Salowmaleýkim. Armaň. Hiç ýagşy, watandaşlar. Daşarda priýatny howa bar, birazjyk şemal, birazajyk ýagyş. Asuda asman. Gowumysyňyz watandaşlar, janyňyz sagmy? Armaň. Janyňyz sagmy ildeşler. Neme bu Hallyşa ýaman neme Hallyş diýýän Kerim Halla konkretno wideo çekipdirler aý gördüňizmi aý erkim Kerim Hally asla-da ol bir Degerlikli bir adam dälelaý şol kim şol Hemraly production da Hemra Rejepowyň arkasy bilen şolaň finansirowniýasy bilen hawa toýa zada çykan bolup zat eden bolup özüni adam saýyp ýören hondan bäri saýyp halkam ony ýerine oturtdy. Hawa. Şatlyk Şah daýyny oň tarapyny çalan bolýar. O telewizorda çykdy. Telewizorda tanaýas diýip. Indi telewizorda Jemal Saparowa da çykdy, Gözel Şagulyýewa da bar. Hawa, indi ony halamalymy biz, söýmelimi biz telewizora çykdy diýip. Hä? Telewizorda näme bar onsoňam? Hökümediň isleýän zady bar telewizorda. Hökümediň islemeýän zady ýok. O taýda-da diňe ştanga, sport, agyr atletika bar. Hawa, agyr atletikanyň çempionlary bar o taýda-da. Onuň indi e, sosial mediada tanalyp, e, telewideniýä çykmadyk bolsa, näme ol sungata goşant goşmaýanlygy bolýarmy? Gaýtam häzir men size aýdaýyn, türkmenler internetde diňe. Действительно internetde. Adamlar hem bu internete öwrenişdi. Dawa. Berdimuhamedowlar hem bu interneti gysjak bolýar. Onam nädip etjeginem bilenok. Olam häzir özüne ýigrenç döretjek zatlaň biri. Aý bumerang da karoçi näme etse özüne ters bolup gelýär-de. Eee Allajana şükürler bolsun 21-nji asyrda näme-de bolsa Android telefonlar çykdy, internet diýip bir zat çykdy. Gurbanguly Berdimuhamedowlar size galsa daýyn türkmen halky Şol seň telewideniýaňa, şol seň ýalan gazet-žurnalyňa mejbur galar-da wara. Intägem bir internet diýip bir zat çykaýdy-ow Allajan, dadymyza ýetişäýdi-ow wara. Ozalam içgysgynç bolan durmuşymyzy hasam beter içgysgynç edip goýardyň sen wara. Näme-de bolsa bir internet diýip bir zat çykdy. Allajana şükürler bolsun ýa. Häzir şu wagt iki müňünji ýyllar bolsak, Ýok internet watandaşlar iki müňünji ýyllarda internet ýok. Telefonyň özi şo wagtlar çykyp ugrady meň ýadyma düşýä 99-njy ýylda Türkiýä okamaga gidemde Türkiýede käbir adamlarda bardy. Olam telefon goçak telefonlarla ullakan şu knopkaly Motorola diýdi ýene diýdi. Ýaňy çykyp başlapdy. Internet-a wapşe ýokdy o wagtlar. Telefonda. Nemelerde bardy. Internet kafelere zatlara gitmelidi, kompýuterde bardy. Soň telefona geçip ugrady, telefonda hemme zat edip bolýança boldy. Ýagny Allajana şükürler bolsun o internet diýip bir zat döräýipdir o intägem bar. Gowumysyňyz, janyňyz sagmy watandaşlar? Nähili ýagdaýlaryňyz? Näme täzelik, näme könelik? Telewizorda senzura bar, internetde nahuý senzura. Kalbasa iýýäni gördüňmi diýýär. Hawa gördüm. E ony göni ikä bölüp agzyna dykaýda ýa menem haýran galdym. Aý indi reklama etmek üçin her hili zat etmeli-la. Hawa, her kim bir zat edip reklama ýasamaly we zadyny satjak bolmaly. Näme üçin diýseň müşderi ýok. Hawa, azajyk müşderi bar. Çünki azajyk halk bar o taýda. Azajyk adamlar bar. Onuň olara bir zat edip satmaly bir zat. Şoň üçin diýilýär-de, Türkmenistanyň Konstitusiýasynyň birinji maddasynda diýilýär şo, iň gymmatly hazyna adamdyr diýilýär watandaşlar. Ýagny Türkmenistanyň Konstitusiýasynda-da bardyr. Bir döwletiň iň gymmatly hazynasy adamdyr watandaşlar. Adam bolmasa bazardaky söwdalar bolmaýar, restorandaky müşderiler bolmasa olaň söwdasy bolmaýar. Kime satjak, kim alsyn, adam ýok. Adam bolmaly ilki bilen bir ýurtda. Adamlar welin ýok, köçeler boşap galan, her kim bir ýerik gidýär, giden yzyna gelesi gelenok. Şulaň hemmesiniň günäkäri Berdimuhamedowlar. Gynansagam watandaşlar. Şulaň hemmesiniň binagäri, sebäpkäri Berdimuhamedowlar öz şahsy bähbidini halkyňkydan, watanyňkydan öňe goýanlygy üçin şu zatlar. Öňe geçirdi. Halkdanam Halky alada etmeli ýerine özüni alada edip başlady. Watany alada etmeli ýerine özüni alada edip başlady. Gorkusyndan gysyp başlady, kontrol edip başlady. Bolmasa näme üçin telewideniýany kontrol etsinler adamlar? Özüňiz aýdyň hany. Ýani näme üçin telewideniýe kontrol edilsin? Ýani eger seniň edýäniň dogry bolsa, Aýdýanyň dogry bolsa, utanara zadyň ýok bolsa, näme üçin telewideniýäni, interneti kontrol etjekler? A? Diýmek, watandaşlar gorkýar we senzura girizýär. Ýaşaýyş-durmuş tarapdan 197 döwletden 100 56-njymy, 66-njy ýerde dur. Yzlarda dur. Dünýäniň dördünji baý döwleti. Gazda, nebitde. Biz aslynda şu Katar, araplar, şeýhler ýaly ýaşamaly halk watandaşlar men size aýdaýyn. Beýdip sürünip ýörmeli halk däl biz. Ýöne gynansagam başymyzdaky ogry Hemmämiziň hakymyzy iýip otyr. Nura gowmy salowmaleýkim. Waleýkessalam Arman gowmysyňyz. Sagdan ýagşymy saman işläp ýörüň öý içeriler saglykmy hemmesi. Aý şükür Hudaýa özüňiz nähili ýagşymy taplar. Oňat oňat Allaha döneýin. Şul Nury aga Türkmenistandaky türk konsullykdaky işleýän men ony aýdyp geçdim-ä. Gunça Batyr Muhammet diýip. Hawa, hawa. Bul Gunçanyň bolsa içinde işleýän e, bir ýokary wezipeli bar, onuň adyny bilmedik. Ýöne Gunça şoň bilen gezýär. Batyr bilen Gunça maşgala iki sany çagasy bar. Gunça ýöne ýokary bilen gezýär. Şolaryň üstündenem ene şul e, Türkiýede Türkiýä gaýtmak bolýan, gaýtjak bolýan adamlar bar ene şu wiza tabşyryp ýa priglasheniýe alyp bärden. Hawa. 2,5 müň dollar pul soraýar bilýäňizmi? Şolar-a Gunça bilen Batyr ikisi är-aýal. Ikisem bile konsulçylykda işleýär, ýöne aýaly Diýýärler, ýöne ýokarda biri bilenem gezýär diýýäň-dä. Gezýär. Ana şu gezýäniň adyny tapyp bilmedik. Näme diýýär, 2,5 müň dollar ber, hiç zada kelläňi agyrtma, diňe zagran pasport, türkmen pasport, bir-de attestat, e, bilem nemeler-de, e, surat, 2,5 müň dollaryňam berýäň, iki aýdanam üç aýlyk wizaňy alýaň. Bizler-ä tanaňok, bizlerem seni tanamzok diýýär. Soň muňa bärden pul beren adama jaň edýärler. Iki aý geçenden soň pasportyňyzy alyp gidiň diýip jaň edýärler, barýarlar wiza ýok. Bu Gunça beren, Gunçanyň özi alanok, ýöne Gunça biriniň üstünden pul alýar. Şoňa jaň edýärler, ony men bilemok, men Gunça jaň et diýýär. Gunçanyňam nomerini berenoklar. Ol pul alan adamam Gunça jaň edýär. Gunça şeýle şeýle çykmandyr şunuň wizasy puluny ber o biriniň diýse, bizler bilemzok, bizler wiza tabşyrdyk çykmaly ol diýýär. Soňam Gunça bilen ýüz ýüz edýärler. Bar nirik barsaň baraý prokurora bar, komitete bar. Ine biz, ine-de sen etjek işi bolsa aýdaý pul ýok ýöne diýip aýtýar diýýär. E şuňa nähili düşünmeli Nura, birä bile otaýda bar-ara 2,5 müň dollar, 250 million bolýar-da. Bir mugallymyň 15 million aýlyk alanda 9 aýky aýlygy bolýar-da. Ýok, 9 aýdan kän bolýar how 250 millionyň seň 15 milliondan. On aý işleseň 150 million bolýar. Indi şu taýda bir adam prosent alýar ýa malyny satar ýa maşynymy, motorynymy. E, şeýdip bir 2,5 dollar şu çyksa razy ýok şul Türkmenistandan bar çyk gaýtsa. Şonam edenoklar dara wiza berenoklar. Maňa jaň edýärler şuny kömek edäý jigim şuny ýaly tanşyň bar bolsa diýip. Aý menem zordan çyk gaýtma şo taýda men nädip kömek edeýin diýdim. Indi şu taýda siz bir öz pikiriňizi aýtsaňyz şo taýdaky işleýän iýenler şo taýda Muhammed-ä şo taýda işleýär oba wiza neme rugsat alyp berip şo taýda dokument köwsöw bar getir tur otyr-da şo taýda. Batyr bilenem şol gunça ikisi är-heleý içinde özem tekeler şo taýda işleýärler. Adamlardan pul alybam wizaň çykýa diýibem wizasynam berenoklar ahyrynda ýokaryň asman aşagyň ýer ana prokurora bar komitete bar ýöne şo pul ýok saňa diýerler göni ýüzüne. Hä, ine görýäňiz dämi adamlar eşitýäňiz dämi bolýan zatlary ýagny hakykatdanam men ynanýan şular ýaly zatlar bolýandyr çünki bu şu wagt bara Konkretno göz ýumdular-ow şu wagt. Hemme maşenstwalara, parahorluga konkretno göz ýumulyp dur şu wagt bar-a. Ýagny bunuň soňy nähilek bolup gutarar men size aýdaýyn, meň pikirimçe jenaýatlar bilen gutarar ýagny. Bir wagtky Jenaýat. Nur akga bir minut şu taýda diňläň aýdyp geçen sözüňem böldüm welin bagyşla. Şul Mary bilen Lebap aýaga galsa gapdalyna Balkan bilen Daşoguzam goşulýar şuňa. Ahyr gan döküşikli gan bererler şolar ahyrynda. Köşk pöşk hemme zadyny ýyrtarlar entek. Şu bir Mary aýaga galyp gymyldasa Lebabam goşulýar gapdalyna. Daşoguzda Balkan awtomatiçki gelýärler. Şul derejä baryp otyrlar ol derejede nesip bolsa indi az galdy halkyň şunýana bir janyna degdiler. Priýatny ýagyş ýagyp dur şu wagt bar watandaşlar bärde-de. Bagyň aşagynda otyryn welin gelenok entek. Adamlar görşüňiz ýaly ynha ýurduň gelen derejesi. Men öň şu zatlary 2 ýyl, 3 ýyl öň aýtdym. Geliň goşulyň, gidiş gowy gidiş däl, gowa baranok. Şu hökümedi ýurdumyzy düzedeliň, işlemek meseläni gyra goýuň, ilki watanymyzy düzedeliň. Işlemäne, ekmek etmäne wagt bolar her wagtam diýdim. Ýöne diňlemediňiz. Gowudyra. Salam gowmy oňatmy Tupak näli? Jan sagmy? Hudaý. Gowudyra. Hı? Ine aýdylýan, aýdylýan, eşidilýän gürrüňler. Menem siz bilen bile diňläp otyryn şu wagt Selim hanyň aýdýanyny, bile nämeler bolup bolup ýörenini. Eminim köpüňiz bileňzok. Sizem meň bilen bile eşitdiňiz şu wagt şu zatlary. Ýagny bu zatlary başyndan geçiren bilýär, puluny ýitiren bilýär. Daşary ýurda çykjak bolup şu wagt 2,5 müň dollar Onymy görüp, muny görüp, olaram iň soňunda ha, eliňden gelse asmany çek diýipdir ýany. Ýok şo pul diýipdir. Nur aga, bu ýany bu oturan oglan kim aý bu? Aýsy. Tanyşmy? Ýany meň ýanymdaky oturan. Ýok, tanyş däl, watandaşlar gelýär, derdini aýdýarlar. Ine, ýaňy aýdyp otyr ine, seret, Daşoguz eýle-beýle goşulýar diýip-de, men ine gaharym gelýär-de şu wagt Nur aga-da. Olar bar-a, ölse hem goşulmaýar olar. Ara, goşulanok olar bara. Zawastowka bolsa hem bara. Men göni şoň ýüzüne aýdýan-da men. Kim Erkek ýaly. goşulmaýar? Ine ýaňy aýdyp otyr-a bu ýanymdaky oturan ora kim ady näme? Mary bilen Lebap galsa Daşoguz bilen Balkan goşular diýipdi. Ine, Hawa. Daş Seret ine men Daşoguz özüm goşulmaýar diýýär. men özüm ahally bara. Ahaldan bolanda bara men zawastowka çykanda bara. Ýanymyzdaky bara Duşak goşulmady duşak bara duşak. Diňe Ahal Ahal çykdy kaka çykdy diňe bara. Seret Haçan ol Hitrowkadaky nememi o Türkmenbaşyň döwründäkä diýýäňmi? Ýogo ine Türkmenbaşy men gullukda gezip ýörenkä öldä dogry dämi 2006 öldä ol. Dogry dämi? Men şo 2005-de gulluga gitdim 2006 2007-de geldim. Seret men 2007-de gelende bara zabastowka boldy şo häzirki bara Çörekçi bar häzirki prezidentiň kakasy bar. Şol prezident barka biz zawostowka çykdyk seret. Eý, Duşak bar bar 15 kilometrde seret. E, olar goşulmady. Men şoňa gaharym gelýär. Bu gapdal kaka Indi seret indi men indi onyňa seret şeýle düşündiriş düşündiriş bereýin. 2005, 2007 o wagtlar jemgyýetem ýok, o wagtlar häzirki ýaly internetem ýok. Häzirki ýaly agzybirlik intäk türkmen taryhynda hijem bolmady men size aýdaýyn-da, häzirki ýalak. Şoň üçin häzirki döwri o wagtky döwür bilen deňeşdirsek ýalňyşarys. Çünki o wagt destvitelno adamlaryň kän bir syýasat bilen hem işi ýok, ýene bilen hem aň-düşünje-de pes. Özümiz ine men men 2005, 2006 diýýän welin men näçinji 23, 24 ýaşyndaky oglanjyk men şo wagt bar-a. Meňem mysal üçin kän bir syýasat bilen işimiň bolmaýan döwürleri. Ýöne o wagtlar doly meni ýaşamazsam däldi-laý, ýöne häzir o tapsym boldy-how. Dollar iň galanda, iň galanda 25 müň manat boldy-da. Olam Türkmenbaşyň döwründe 25 müň manat zatdy. Ýagny 5 manat watandaşlar öwürseň. E häzir 20 manat bolup gitdi-how. 20 manat bolup gitdi-how. Şo şo 25 käde adamlar bolý meni ýaşaýardy, gowy ýaşaýardylar ýagny. Zatlar munýalak ýagny toý etmek, öýlenmek olar ýaly problema däldi watandaşlar. Nur aga, men saňa bir zat aýdaýyn-da. Häzir öýlenip bilenoklar, toý edip bilenoklar köp ýaşlar. Hawa, bilýän. Nur aga, häzir men Türkmenistana gitjek-de, ertir birigünde. Men aňryk baryp zabastowka neme etjek. Meň yzymda durýan adam barmy ýokmy? Ýok seni hiç kim tananok-a, seň yzyňda hiç kim Seret durmaz. meni hiç kim Seni hiç kim tananok, tananok. dogry. Tanaýan adamlar çyksa etmegi Seret, mümkin ýöne men näme tanamaýan üçin adamlar barýan o ýere? etmezler. Men aňryk näme üçin barýan? Men doglan ýerim Türkmenistan, aňyrda okadym, gulluk etdim. Seret, потому что там у меня есть родных. Gulluklaşym bar, klasdaşym bar, men şoň üçin barjak. Dogrudanam, men şoň üçin men türkmen Bor, meni bar-a on bäş, bir on ýyla türme basar, bassyn. Diňe zataboý mine yzymda durýan adam gereg-ä men, dogrudanam. Nury aga, seret, men seni tanaýan, ony tanaýan, buny çatdygy tanaýan men. Sizler erkek oglanlar, seret bir Türkmenistan diýip-de neme edýäňiz. Menem şoňa gaharym gelýär darow. Men aňyrda Men aňyrda ýaşamok, men Gazagystanda ýaşaýan şu matda. Men потому что aňyrda doguldym. Men aňyrda çöregini iýdim, suwuny içdim. Men şoň üçin barjakda. Seret, men aňyrda klasdaşlarym şu mat bar-a, ýüz dollara ýetenok diýýär pulumyz, o aýlygym bir aýa ýüz dollara ýetenok. Biziň puly Gazagystan puly puluň üstüne neme edende 45 müň manat bolýar-ow. 40 45 müň teňňe bolýar. 45 müň teňňeni bar-a men bar-a bir ýarym sagatda men o 45 müň meniň elimde ýok-da. Dogrymy aýdaýynda. Men потому что seret, men Türkmenistan это moýa rodnyhda, men aňyrda türkmen bolsun, özbek bolsun, kyrgyz bolsun da, türk bolsun, azer, потому что они все musulmane. Men bazar jokda men. Ya держусь. Men oňa öňem aýtdym-da, geliň Gazagystana geliň, Türkmenistana tamožnýa geçireýin men. Menem baraýyn yzyň bilen, menem barjak diýdim-de. Seret. Bir Soň minut gaharym men gelýär gireýin. dara. Nur aga. Ýagyş gowy guýup başlady daşarda. Ele alalyň Nur aga. Türkmenistan bara. Ertir şeýdip gitse bara Türkmenistan memleket wapşe ýok bolýa. Bir ýartysy Gazagystan bolýa, ýartysy Türkmenistan, ýartysy neme bolýa. Hytaý, Rossiýa bolýa. Almaly, ele almaly, ele. Prezident, prezidentden gorkmaly däl-ä, olam adam-a sen ýaly. Ýüzüne aýtmaly, sikdir aňryk git bar diýip-de. Boşat. Eliňden gelmedimi, boşat şony diýmeli. Ýok, ylalaşýan, ylalaşýan. Başga gürlejekler barmy? Aýdyň hany ulan. Şoňa gaharym gelýär-dä Nury aga-da. Sen ine seret erkek oglanda sen erkek men seni günde görýän. Wideo zadyny posmotr hemmesini seredýän mende. Ty mujik da dla menya mujik. Essalowmaleýkim ilki bilen Nury aga. Gowmy ýagdaýlaň? Waleýkim assalam nädýäňiz gowmy? Gowy Hudaýa şükür Allaha goraýyn. Sen nätýäň Nury aga gowmy işler taplar güýçler? Şükür Hudaýa şükür gowy özüňiz nähili? Gowy Hudaýa şükür menem boş wagtym bir girdim-de. Gir gir dost gir. Gepleş ortalyk neme. Hawa. Ah efire gelip bilemokda işlemeň ýogyn geçýärde o nädeýin. Ine seredýän men bir biraz neme edeýin-de. Все Türkmenistany Gazagystanyň bar. Hemmesi açyk. Gel. Lýuboý wremýa gelip boldy. Men nomerimi taşlaýyn zadyny edeýin geliň Gazagystana geliň. Wah eje öz ýurduňyz barka Gazagystanda näme işlärler o Türkmenistany bir oňargaly bir o. Aý bir oňargaly bir o. Aý seret Aňryk gidip işlemene bolýamy? Bärde pul ýetenok, aýlygy şoňňaly, ýüz dollara ýetenok. Men şoňa gaharym gelýärdi, seret. Men özüm türkmenistanly. Men özüm Türkmenistanda doguldym. Aňyrda gulluk etdim, okadym men aňyrda. Guşguda gulluk etdim. Menem türkmenistanly, menem türkmenistanly. Menem şu topraklar üçin gulluk etdim, okadymam. Seret, seret sen türkmen, dogry dälmi sen türkmen dälmi? Dogry dälmi? Hawa Gazak. türkmen. Hawa. Men Dogry. gazak. Gazak, men gazak. Seret. Gazagystan, gazak bilen türkmeniň ara Все musulmany. Men şoňa neme edýän-de. Seret aňyrdakylar bar-a, aýyna 100 dollar tapanok men şoňa gaharym gelýär-de. Bratok sen meni gowy düşün. Men özüm kakalyk. Kakadyk. Ahaldan men. Şo gaharym gelýär daru. Ine seret Gazagystanda şumat bar men saňa bratok men saňa dogrymy aýdaýyn. Gazagystanda biz tarapda işläp ýören gyzlar oglanlar türkmen oglanlary kän. 100 dollary bar. Sen gara. Hawa dogry aýtýaň. Bagyşla meniň gepiňi bölýän welin sen Gazagystanda arkaýyn ýaşap ýören arkaýyn Hudaýa şükür. Bilýäň o. Hudaýa Biz şükür. Welaýat, Lebap welaýat, Ahal, Balkan, Daşoguz Aşgabada girip bilenok oňa näme diýýäň sen o milletparazçylyk bar şatyr şatyr matyr diýýär oňa näme diýýäň o. Seret doganjan näme üçin girip bileň patom şto eta waşa strana že sen hakyň bar oňa Aşgabada girmene seniň hakyň bara dogry dälmi Meň öz paýtagtym dälmi o meň öz paýtagtym dälmi men näme üçin arkaýyn girip bilemok öz paýtagtyma o. Sen girmeli-ä, spokoýno girmeli sen. Owa, menem şuny aýtýan-da, şo tarapdan men düşünemok-da, sen nähili düşünýäň şu Ine, tarapdan? seret biz tarapda, şumat Gazagystana, Astana, dogry dälmi? Men-ä Astana baryp, poýuzda ili samolýoda bilet alyp baryn, men spokoýno girýän oňa-da. Hawa, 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 dogry Näme aýtýaň. üçin şoň girip, girip bileňizok? Ine, seret, men häzir bar-a, seň gaharyňa degjek. Seret, aňyrdaky Türkmenistanda şumat ýaşap ýörenler bar-a, hemmesi gorkak-ow işiň, gorkak. Dogrymy aýdýan, gorkak. Eý, prezidentiň elini ogşandan bar-a, eý, men aýdana gaharym, ejeň elini ogşasana. Prezidentiňki däl, eliň, ejeň elini ogşa, ine şo gowy bolýar-da. Seret. Elini ogşap ýör o prezident. O prezident kim oňa bar-a? Pygamber ýaly görýärler-ä o, göreňokmy sen? Ine seret bizde bara bratok Nazarbaýew boldy Nazarbaýew aýdyk idi nahuý da Nazarbaýew indi Tokaýew geldi şuňa Tokaýewem iýip başlapdy bil men Tokaýewe indi meň wideomy seretseňiz hemmesem bardyr şu Ine Gazagystan Bratok şundan urat diňe 250 TL Zora dep Dawut girdiňä efire habaryň ýok öýdýän. Aýdyber agam. Kim aýanky? Ine seret gaharyň gelýände bratok sen Aşgabada näme üçin girip bileňok ow. Sen eta waşe eta strana dogry dämi seň memleketiň seniň Aşgabada girjekmi Balkana girjekmi. Ara 4 ýyl bäri aýtdy. Şu taýda neme Gazagystan dostum sen iň soňky gezek Türkmenistanda näçenji ýylda çykyp gaýtdyň? Bile men dogrymy aýdaýyn wara men 2008-iň wara aýagynda geldim men 2007 Seret 2008 bolsa 2018 gidýär bir 26 ýyl da bolupdyr da 16 ýyl dagy. 16 ýyl. Men patamu şto men 18 10 Hawa seret men saňa dost men saňa aýdaýyn. 17 ýyl bolupdyr. Şu wagt sen bar kör şu taý Türkmenistana. Aha. Puşman neresiň baranyňa bara. Men men şumat barybilemok meň kakam aňyrda ýatyr öldi meň kakam öli haty bar men düýnä poselýoga äkitdim men men aňyrdaky imoda men gün günde gepleşýän klasdaşlar bilen gullukdaşlar bilen günde bäri Gazagystandan geljek işlejek diýip e men aýdýan e diňe pul sorap ýatyr e men işiň men aýdýan bagyşlaň boýunda e 20 dollar 30 dollar, 50 dollar, e men men kakamyň başyna barjagym men o aýat neme etjek mende. Seret men daže meň elimde bar kakamyň ejem bilen kakamyň öli haty bar. Ene ene meň öli hatym. Daže men türkmenistanskiý bar pasport aldym posýolokdan da. Ene türkmenistanskiýde pasportym hemmesini akitdim. Goýberenok meni, goýberenok. Näme üçin goýberenok? Indi men şoňa gaharym gelýär. Näme bolup işleýän Gazagystanda? Ha? Alo, düşünmedim näme diýýäň? Näme bolup işleýäň sen goýbermezýänok öz ýurduňa? Bile men bar. Näme bolup işleýäň Gazagystanda öz ýurduňa goýbermezýän? Demir ýolda iş men men saňa aýdaýyn demir ýolda işleýän teplowoz seredýän. O teplowoz bar men günde bizde neme açyldy bärde bar Türkmenistan tamožnyýynda bir oba açyldy. Seret Türkmenistanyň teplowozyny men gelýär men şony seredýände aňyrda bärde bärde tam bärde tamožny däl mesele diýip dursuň ana şu wagt men Türkmenistana geçilemok diýýäň bärde Gazagystanda sen birine öýlenip aňarynyň graždany bolduň ýa sen Türkmenistana näme üçin geçirenok şondan soradym. Geçirenok maňa aňyrdan priglaşeniýe gerek diýýär e men aňyrda aýdýanam men aňyrda garyndaşym ýok ile doganym ýok zatym ýok. Priglaşeniýe bolsa Priglaşeniýe bolsa sen ata watana geçip bilýänsiň eliňde türkmen pasportyň bolsa ýa graždan pasportyň ýa belki zagran pasportyň bardyr. Bärde bir Gazagystanda birine öýlenip o taýynyň graždanlygyna geçen bolsaň dogry saňa bä aňardan Türkmenistandan Gazagystana saňa priglaşeniýe gerek. Seret men aňyrda hiç kime öýlenemok Hudaýa şükür aňyrda hiç kime öýlenmedim men diňe baram men kakamyň kellesine barasym gelýädä öle haty bar. Ýok şo barmaň üçin seni näme üçin Türkmenistana salanoklar sen wizaly gaýtdyňmy ýa prosto şuny ýa çyk gaýtdyň Türkmenistana Men Gazagystana. aňyrdan çykyp göçüp bärik geldim men men aňyrdan göçüp Geldiň bärik geldim. Ot indi näme üçin sen yzyňa geçip bileňok. Seret geçirenok şony. Men bardym ejem bilen bardym ejemem aýtdy maňa men barasym gelýär diýdi ärimiň ýanyna bir nemesi bir mal sadaka berjek diýdi bor men dawaý menem puly zady ýygnadym e dogrymy aýdaýyn e bir är üçin ine seret Bulaň geçip bilmeýän sebäbi bar preselenç bilen bara gazak gazak milleti gazak bolanlary Gazagystan ýaşamaga watandaşlyk zat berip aldy. Aldyk biz. Olar taýda uje watany asly gazak bolansoň Gazagystan kabul edip aldy yzyna. Şoň üçinem indi bular o taýynyň watandaşy bolansoň Türkmenistanyň konstitusiýasy iki raýatlyga rugsat bermäni üçin geçip bilenok şu wagt şular. Hawa, dogry aýdýaň ony. Ha, men şon şony düşünmän otyrdym da. Uje aňar Türkmenistandan çykyp gazagyň raýaty bolansoň aňary geçirene ol dogry wiza bolmasa geçirme. Edil şon ýaly Edil şon ýaly durmuşa çykyp öýlenen türke Rossiýa olara-da rugsat berenok. Amerika gidenler, o taýynyň watandaşyny alanlar olara-da rugsat berenok. Asly türkmen, Türkmenistanda doglan hemmesine tapawudy ýok. Seniň başga ýurduň raýatlygy bar diýip konstitusiýada ýatyryldy. Türkiýede welin mysal üçin Germaniýada näçe sany 5 million sany türk bar. Diňe Germaniýada. Şolaryň hemmesi iki raýatlyk we arkaýyn girip çykyp ýörler. Ýagny bu bir madda meselesi-dä, konstitusion madda. Ýatyryp Hawa. öňüni açaýmaly. Halkyňy, watanyňy söýýän bolsaň-laý, öňüni açaýmaly welin edenok. Edenok ine şu suratdaky gargamyz. Suradaýam Edenok. goýupsyň Nur aga. Hawa, şuň bar beýleki suraty bar, hany şony goýaýyn-da men. Eee. Türkmenistan bara Nur baý aga. halk gowy baý baý halk. Nejis ýüzüne serediň nejis. Nur aga seret şu taýda bir zat belläp geçeli öňki Saparmyrat Türkmenbaşy bar wagty bara Türkiýäniň adamlaryny getirip 18 müň 28 müň adam 30 müň adam getirip Aşgabatda işleýärdi prezident. Ýa şu wagt zamana gutarandan soň Türkmenistan halky gelip Türkiýede işleýär. Hawa. Şu wagt gaty kän, meň bilýänim Türkiýäň özünde 11 müň sanak nikaly we ýagny türkmen oglan türk gyz alany bar, türkmen gyz türke äre barany bar. Şeýdip 11 müň sanak nikaly ýaşap ýören bar. Türkiýede. Nuran şu taýda Ses gepiňem böldüm welin Türkmen gyzlarymyz türklere durmuşa çykýan gaty kändir. Ýöne Türkiýeden işläp ýörüs türkmen oglan türk gyzy öýlen diýip entek eşdemok hiç hili eşdemok. Seret dost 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 seret men saňa aýdaýyn türk türkmen gyzlary bara gazaga çykýanam bar. Ýok gyzlar polozn çykýarlar e bärde Türkmenistandan Durmuşa çykanok diýip hatyny getirip, bärde durmuş gurup Türkmenistana alyp gitýänlerem bar bir aýlyk gezelenje. Ýöne bärde hiç hili türkmen oglan türk gyzy öýlenip bilenok. Ýagdaý ýetenoklar-eý, wapşe bular bar-a, öýlenmek diýip gelenok-da, maşgala bakaýyn, çaga bakaýyn, ejem kakamlara seredýin diýip gelýär. Öýlenmek bärde hiç hili bularyň pikirinde ýok. Hawa, ýaş çagalaryň pikirini ogurladylar-ow propaganda bilen. Şu wagt çagalara sora nirä gitjek ulananda arzuwyň näme diýip sorasaň, türke gitjek işlejek diýýär-ow. Bu nä gyz? Diňe türk diýerler. Utanç dälmi bul-ow? Şol zagran pasportym doldy, martda çalyşmana gitdim Türkmenistana. Aý, bir halk şunýalyk ezilipdir-dä, dos oglanlar, adamlar, erkek göbekle kän ýok. Köp oglanlar. Barşyk giden ýurduň daşynda kimi soraýaň, ony soraýaň, Orsýetde muny soraýaň, aý Polşada muny soraýaň, türkde diňe türkde, türkde redki studentler Orsýetde bolaýmasa diňe türkde galany. Eý wapşe bar utanjow gelinler şuny maşgala bakybilmän namysyny satyp ýörler aýal maşgalalar çagalar agşam çagalaryny ýatyryp gidýärler. Toba estagfurullah diýip gaýtdym menä başga hiç hili diýere sözüm ýok. Masgaraçylyk o, masgaraçylyk o. Ýurduň Durşuna ýarysy daşary, masgaraçylyk. ýurduň ýarysy Neme daşary ýurtda sergezdan bolup ýör o. Keýpine bir ýörmüş olara ýaşuly maşgalasyny bilen eklejek bolup. Gürle gürle o dost. bir ýaşuly bilen gürrüňdeş boldum dostjan bir minut bir zat aýyp geçeýin şu taýda daýhan Aýt aýt. ýaşuly bilen 18 gektar pagta ýerim bar diýýär. Şonuňam bir ýyl bugdaý ekilse, dört ýyl pagta ekilýär diýýär-de. Suw ýok hiç hili kategoriçeskiý. Derýada ýaryp akyp dur, ýöne obalara suw berenok. Soň bular hojalygymyz diýip dört sany pompa suw çykarýan pompadan 18 gektaram indi agzy aňsat bolansoň göze aňsat däldir seretmek oňa. Dört ýerden pompa urup suw goýberýärler. Şoňa kärendeçe suw içdi diýip näme nakladnoýa gol çekdirjek bolýarlar. Olaram gol çekmese baryp melisä aýtýarlar diýýär. Melisä getirip zordan gol çekdirjek bolýar. Ýyrtyp taşladym diýdi ýaňky ýaşuly. Nirde haýsy maňa suw berdiň? Men öz jübimden pompa aldym, öz jübimden benzin aldym. Şeýdip pagtany suwa ýakýan diýip. Ýaňky ýaşulyň elinden pagtasyny alypdyrlar miliseler, prokurorlar. Şu adalat mindi Türkmenistanda. Şu taýda 777 bir zat ýazyp dur, türkmen erkekler adam bolsa, gyzlar başga ýurtlara barmaz diýip. Heh. Gyzlar näme üçin başga ýurda barýar bilýäňmi şony? Asudaçylyk, parahat. Adalat bar, şoň üçin barýa. Aýal maşgalaň geninde maşgala gurmak bar adamlar. Ýagny maşgala gurmak, çaga ulaltmak oň geninde bar. Onsoň olar eger ykbalyny görmeseler-de Türkmenistanda şo özüniň geljegini, buduşysyny görmeseler, aý birine Garaşyp näme edeýin diýýädänim, daşary ýurda çykanda özüne amatly pursat dörände elbetde. Çünki gyz maşgalaň ýaşy geçip gidenden soň durmuşa çykmagy kyn bolýar. Onsoň olar Türkiýede-de koneşno türkler Bizden birazajyk neme-de seredýärler, ýagny gyz gyz maşgala. Käbir gyzlary gördük-dä, ine türk Türkiýede zatda diýýärdiler. Ýagny özümiň diýýär, aýallygymy şu taýda duýdum diýýär-de. Ýagny olara gül alyp berýärler, restorana äkidip iýdirýärler. Türk türkler birazajyk bolýa jentlmen, biziň erkeklerimiz grubrak. Ýagny toý toý edýänçäk biz olara söýgi görkezýäs. Toý edemizden soň ony bar-a gullukdaş ýaly görüp başlaýas derrew. Olara bir romantika ýaşadamzok, zat edemzok. Onuň o taraplaram bar, sosial tarapam bar ýagny. Onuň ýagny içinde koneşno duşýan oglanda bagly. Ana düýn oň şo bir jenaýat meselesinde duşan adamsy gabanjaňlyk eden bolmaly-la, bir zat bolan bolmaly bilemzok, ýöne öldüripdir dany. Bulaň ýöne şonýalak häsiýetem bar türkleň. Bir bir ýapyşsa Ýa meň bilen diýýär, ýa-da mazara çenli diýýär-dä göni. Tak şto biziň türkmen oglanlaryň şo tarapy erbedem däl, ýagny oňuşmasalar öldürenoklar iň bolmanda. Bular onýaly edip goýberýärler. Öldürenoklar, ýöne güldürenoklaram agam. Güldürenoklaram da ýöne ol erkekleň günäsi däl-laý oňa erkeklere gazanmaga şert bermeýän hökümetde günä bar. Ýagny bir hökümet öz halkyna esasanam erkeklere gazanç çeşmesi döretmese, normalny bir gazanar ýalak etmese erkekler nädip gazansynaý? Her kim halal gazanasy gelýär. Ýagny her kim parahor, korrupsioner bolasy gelenok, biriniň gargyşyny alasy gelenok. Her kim bir halal zähmet bilen ekläsi gelýär. O halal zähmet bilen hem Türkmenistanda gazanç ýok. Destvitelno halal adama ýol ýok şu wagt. Onsoň erkekler hem daşary ýurtlara iş iş gözlegine çykýar. Ýagny men meniň tanaýanym näçe sany hususy kärhanasy bolan oglanlar bar, näçe sany özüm ýaly men hem telekeçi bolan. Men-ä 250 milliona ýakyn salgyt tölän bolsam, milliard salgyt tölän oglanlar bar, daşary ýurtda häzir kireý edip, zat edip ýörler we şolar diýýä, agam diýýä, şu taýda kireý edeniň gowy diýýä, Türkmenistanda telekeçi bolup diýýä, salgyt töläp ýöreňden. Çünki diýýä, puluňy alyp bolanok diýýä, bir zatda, bir obýekt etseň ýa ýene etseň, puluňy alyp bileňok, oňa barsaň ýalbarmaly, muňa barsaň bermeli. O bank hakykatdan hem öz puluňy özüňe berenok-a şu wagt. Ýagny öz puluňy özüňe berenok. Onuň e, o ýurtda sen nädip dowam etjek? Bankroda düşen oglanlar gaty kän. Ýagny telekeçilikden patendi bolup bankroda düşen oglanlar kän. Muny ýörite hökümet etdi, ýörite garyplaşdyrmak syýasatyny alyp bardy. Näme üçin? Çünki e, baýasalar özüne garşy duşman köpeler diýip. etdi ony. Ýagny özüni görýäňmi ýene özüni halkyň we watanyň bähbidinden öňe sürdi. Ýagny bolmasa näme Amerikalarda, Ýewropalarda, Hytaýda, Rossiýada ýagny millionlyk biznesmenler ýokmy? Bar-a, näme üçin bizde bolmaly däl ol? Bizde näme üçin bolmaly däl million dollarlyk biznes? Türkmenler. Näme üçin bolmaly däl? Ýadyma düşýär 2012-de, 13-de million toý edip başladylar bilýäňizmi? Million dollary, puly, puly million dollara ýeten oglanlar million toý edip başladylar. Soňam ýeke-ýeke komitet şolary spisege alyp talap başlady, çökerdip başlady. Barynyň bizneslerine pal turup. Özlerini eden nemeleriniň üstünde tapyşdyryp, häzirem edip otyr ABHS. Mysal üçin, telekeçiler häzir nädip köseýärler? Aý diýýär, sen diýýär, bilýäňiz, girdeji salgydy bar, on prosent girdeji salgyt tölemeli-ä sen. Indi girdejiňi gizleseň welin, jenaýat hasaplanýar. Çünki sen girdejiňi näçe az görkezseň, şonça-da az salgyt töleýäň. Şu girdeji salgydyny gizleýäň diýip, telekeçilere azar berip, on müň dollardan para soraýarlar. Içeri işleriniň ABHS gullugy, maliýe nemesine degişli. Bular nädip edýärler? Dollar iki sany kursy bar. Biri 3 manat 50, birem 20 manat. 3 manat 50 resmi kurs. Bular resmi kursdan kontrakt edýärler. Resmi kursdan e, harydy getirýärler. Indi resmi kursdan hem salgydy töleýärler. Welin e, ABHS so aýdýar, "Ahow sen diýýär, o bahadan bazarda zat Ýoga diýýär, hawa resmi kursdan hasaplaýaň ony üç manat ellä köpeltýäň welin azajyk pul bolýada. Ýagny bir dollar alan zadyň bir dollar 20 20 sende satdym edip sen salgyt töleýäň. 20 prosente çenli saňa pribul görkezmäge hakyň bar. Indi sen bir dollar 20 sende 3 manat 50 alan zadyňy 3 manat 90 teňňä satdym diýýäň on. Aslyna seretseň ol bir dollara alanda 20 manada o zat. Bazarda welin 23, 25 manat satylýar o zat. A sen welin 25 manat diýip görkezeňokda, 4 manat diýip görkezýäň. Onuň gelýär-de ABHS soraýar. Eý sen niýe 4 manatdan satdym edip görkezip salgyt görkezýäň welin diýýär 4 manatdan o haryt ýog-a-ow diýýär. Bazarda 25 manat-a o zat diýýär. Sen näme üçin salgydyňy gizleýäň diýýär. Girdejiňi gizleýäň diýýär. Görýäňmi nirden tutýarlar? Näme onsoň o telekeçi günäkärmi iki sany kursuň barlygyna? Iki sany kursuň barlygyna telekeçi günäkär däl-ä. Ýöne bular telekeçiň üstüne Korrupsiýa dälmi soň? Korrupsiýa olar şol olar şo hä şu taýdan-a bir gorkuzyp bilýäs, şu taýdan-a pul alyp bilýäs diýip olaram bilýärler. Günä onda däldiginem bilýärler. Akyllaram ýetip dur. Pituh doganyň seniň adamlary. Hökümediň işgärleri. Git. Bilip bilip gözüne basyp edýärler nuraka bular bara. Hawa diýýä men sen basjakdan oturýarlar özlerem. Basylýaň 100% ine. Onnoňam salgytda ýene bir kanun bar şon ýaly. Gizlän salgydyň. Osnownoýy, osnownoýy 25 müň manatdanmy, 30 müň manatdan geçse türme bar o taýda. Düşýäňmi? Şo taýdan tutýarlar. Seret diýýär, seň häzir osnownoýyň diýýär, salgyt gizlän osnownoýyň 300 müň manat, 200 müň manada barýar diýýär. Sen 100% türmä gidýäň diýýär. Türmä gitmejek bolsaň 10 müň dollar getir diýýär. Ol adam görgülem getirýär. Ýa tanşy bar bolsa tanşy bilen çözjek bolýar. Ýöne Türkmenistanda lýuboý türmä gidilýän işler 10 müň dollara ýapylýar şu wagt. Lýuboý türmä gidýäniň, ýagny iň pesi On müň dollar sen wzýatka beräýmeli. Müň dollaryňa, üç müňüňe, bäş müňüňe bara göwünlerem ýetenok o boluşlaryna. Onsoň olar üçin koneçno ýurt gül ýaly, olaryň hawa näme aýda birki sany adamyny şeýdip düşürseler bir ýylky gazanjagyny gazanýarlar. Bular oturanoklar-aý men gazandym-aý ýetdi-aý maňa şu diýip. Bular intägem dowam edýärler, bäh muny beýdip alyp Bolýan eken diýip, onsoň ýene birine düşýärler. Telekeçem az däl ýurduň içinde. Onuň bular şo nägilek bilýäňmi? Ol towuk ketege giren tilki ýaly, şagal ýaly talap ýörler. Towuk ketegiň içindäki sanamaljak towugy talap ýörler şu wagt ýurduň içinde. Ýagny biznesmenleri towuk diýip hasaplasaň, ýaňky barlagçylaram Şagal tilki diýip hasaplasaň, şu wagt şagala, möjege, tilkä şam boldy biziň biznesmenlerimiz, obşi halal dürüst gazanjak bolýanlar we şolaryň köpüsem bankrot bolup, öýüni ýurduny satyp daşary ýurda gidýänleri bar indi. Indi bu watana dönüklik dälmi bi? Watana dönüklik koneçno. Öýüni ýurduny satyp gider ýaly derejä getirýärem-dä sen. Sen çünki o telekeçem aňsatlyk bilen gazananok o puly. Giden azap edýär, kelle döwýär, gije ýatanok ýeri gelende. Eýdip-beýdip düşürenje puluny, belki bir ýyllyk azabyny bular bir günde alyp gidýärler elinden. Onuň sen şo ýurtda iş edesiň gelermi-aý bir ýylky eden azabyňy alyp otursalar, daže minusa düşürseler, bir ýyldan öňkä öňki ýagdaýa getirip goýsalar, seň şo ýurtda biznes edesiň gelermi ýa ýaşasyň gelermi? Ine watan dönükligi nirde? Watanyňa, halkyňa zyýan berip oturan şagallar ýa tamožny özleriçe neme galtaman olaram. Meň hakym ber diýýär. Sen söwdagärmiň hawa, daşary ýurda zat satjak bolýaňmy hawa. Maňa bildirenogow diýýär ol diýýär Türkmenistanyň ykdysadyýetine goşant goşýaňmy, peýda getirýäňmi, maňa bildirenok-how ol diýýär. Maňa meniň meniň paýym gyzykly diýýär olar. Bolmasa şu tamožnigiň tamožnigi gyzyklandyrmaly ol Türkmenistanyň içine girdeji daşary ýurda eksport edýän bolsa Türkmenistan Sany dollar gelýär diýmek. Ol ýurduň ykdysadyýetine goşant, ýöne bular ne ne salgyt gullugy, ne tamožny bularyň piňine-de däl. Paýyny alsalar alýar, almasalaram gol çekenok. Birža bar anha Aşgabatda birža, biržaň nemelerinde bolup ýören wakalar bar. Arada maňa bir oglan ýüz tutdy şo barada. Biržadaky başlyk bilen orunbasar ikisi puluny bermeseň Şertnamalara gol çekmeli-a olar. Peçat urmaly. Onsoň sen daşary ýurda eksport edibilýäň. Peçat uranok diýýä agam pul bermeseň. Näme üçin bermeli agam men berjek ýa halal işlejek. Halal zähmetim bilen gazanjak diýýä welin ýok paýymy bermeseň çykaraňok. Çykaranok. Onuň prokuratura arz edipdir. By, aý hormatly prezidentimiziň ine şuny ýaly şuny ýaly kararam bar telekeçileri gollamak barada diýip maddalar bilen barypdyr özem aý. Aý prokuraturaň işgärem diýe Köpetdag getirip prokuratura ýaňky neme jaň eden bolup birža gygyran bolup diýe sögen bolup Hawa, kanuna tutan boldy ony begendim diýýär, çözereý şula diýip bolunýar. Aý bir hepde on gün geçdi, hiç bir habar tutýan ýok, zat ýok. Barsam diýýär, eý şo arzaňa men tapamok-eý diýip dur diýýär. O ikisi ylalaşaýypdyr prokuror bilen o biržaň başlygynyň, başlygy bilen orunbasary. Ýok. Ine ine ýurduň gelen ýagdaýy. Organ işgärler öz arasynda ylalaşyp halky halky sikip otyrlar bagyşlaň welin bara organ işgärler bilen ikisi öz arasynda biri milli howpsuzlyk biri prokuratura biri polisiýa ylalaşýarlarda halky kösäp otyrlar onuň sen şo ýurtda. 2 ýarym däl, 5 ýarymam berersiň, onam berersiň-de ýurdy terk edersiň wara. Ýurdy terk edersiň. Onsoň şol adamlar bir daşary ýurtda ornaşansoňam yzyna barmaýar. Ornaşansoňam yzyna barmaýar. Ana, ýurduň, ýurt şeýdip dagaýar. Adamlar o raketa-da gerek däl, bomba-da gerek däl, başga bir döwlediň biziň üstümize çozmagam gerek däl. Şoň özem ýeterlik ýurduň dagamagy üçin. Bilimli, akly, huşy ýerinde, adekwatny adamlar ýurdy terk edip gitse, ýurt nähili ýagdaýa geler? Olam on ýyllap, 20 ýyllap şeýdip dursa. Göz öňüňize getiriň, on ýylyň dowamynda ýaňky ýaly maly kiçi, kiçi we orta ölçegli telekeçiler ýurdy terk edip dursalar, Gidip dursalar, ýaş bilimli oglan-gyzlar gidip ýurdy terk edip dursalar, ýurt nähili ýagdaýa geler? Gözüňize getiriň, on ýylyň, 20 ýylyň dowamynda. Bularyňam wlastda oturanyna on näçe ýyl, 18 ýyl boldy. Ýok, ne 18, 2007-den bäri, ýa 18 ýyl-da, 27-de 20 ýyl bolýar. 18 ýylyň dowamynda ýurdy terk eden adamlaryň sany-sajagy ýok. Şolaryň hemmesem öňüni açsaň, ýol berseň, kiçiräk biznes gurup biljek adamlar we iş orunlaryny döredip, ykdysadyýete goşant goşup, salgyt töläp biljek adamlar gitdi. Ökde wraç, doktorlar, mollumlar gidip otyr. Hawa. Nur aga, şu taýda bir zat aýdyp geçeýin, gepiňi bölseňem bagyşla welin, şul doktorlar diýýäň-ä, Şul direktor, doktor, molymlar bary işlerini taşlap gaýdyp durlar şu wagt. Hakyky, hakyky. Ne, ne meniň tanýan şu taýda diş doktory bar, professor oglan. Ýaşajy oglan o 94-iň oglany. Türkde işläp öwrenkiden okap, 5 ýyl okap, Türkmenistanda bar, bir ýyl işledim diýip wapşe diýýär. Komitet, prokuror adamlary getirip goýup otyrlar-da meň adamym, meň adamym, meň adamym diýýär. O halk bolsa daşarda ýaşyň aşany garyşyp dur. Meň adam diýip prokuror getirýär-de, meň adam diýip komitet getirýär-de. Aý, bolmajagyny bildim diýýär, zyňk gaýtdym diýýär. Ene bärde hususy klinika açan, iki etažly. Özem türk işledip ýör şol oglan bar-a, Nur aga. Elinde-de Aý, şony türk görüp işledýär. begendim bäri. Şu elinde iki sany gyz, bir sany oglan. Özi şu taýa gelip şu klinikany açdy Kerkiden özi geldi şu taýada açdy Mejdiköýde üç sany gyz bir sany oglanam klinika işledipdi hususy diş klinika Magdanlyňam professorlaram işläp ýör şu taýlarda doktorlar uly uly professorlaram ura Indi sen, döwkenji indi oňada sen maňa gelip Indi sen maňa aýt, ýaňky wraç, doktor, professor diýýän adamlaň näçe ýylda doktor bolýar, wraç bolýar? Şolar minimum 30-40 ýaşyndadyr, şeýlemi şol adamlar? Ýani 30 ýyl gerek, 40 ýyl gerek şol zatlaryň şol şol agajyň miwe bermegine garaşjak bolsaň, ýaňky mollumyň, wrajyň miwe berip başlapdyr da indi klinika açyp adamlara hyzmat edip başlapdyr. Şol häzir Türkmenistanda gadagan klinika rugsat berlenok bizde. Klinika açýanlaram 2012-de, 13-de açyp başladylaram welin ýapdylar. Derrew ataka etdiler olaň üstüne. Ýa bular bar-a öz öz watanyň watanyna duşman adamlar, şu wagt wezipede oturan adamlar. Bilemok öz kellesi bilen edýärmi ýa bilmän edýärlermi, eger bilmeýän bolsa o wezipelerde näme üçin otyrlar? Ýöne şular ýaly klinikalara rugsat berlenok. Hususy klinikalaryň birine-de rugsat berlenok. Diş diýdi, ýene diýdi. Hawa. Ýa mysal üçin psihologiýany, sosiologiýany gutaryp gelenler şolar ýaly psihologlar bardyr daşary ýurtlarda öz ofisini açyp bilýärler. Olaryň hiç birine ýol ýok. Indi sen göz öňüňe getir, 30 ýyl, 40 ýyl garaşmaly eger biz geleý s nulýa şu Türkmenistanda täzeden şu mollumlary, wraçlary gazanaly diýjek bolsak, 30 ýyl 40 ýyl garaşmaly biz. 30 ýyl 40 ýyl garaşmaly şoňa. Ýagny şolar ýaly garaşylan zady başga döwletler alýar. Başga döwletler taýynjak kadr, taýynjak ýetişen eleman bulary başga döwletler alýar. Ana, ol adamlar nirä gitse-de öz gününi görýärler. Amerika gitsin, Ýewropa gitsin. Olar işinde näme Uje ökdeleşen bir professiýasy bar. Institut gutaran adamlar. Gynandyrýan ýerem şol adamlaryň ýurdy terk etýänliginde. Ýagny şolar ýaly adamlar ýurdy terk etýär. Meniň tanaýan näçe sany mollumlarym bar daşary ýurtlarda. Iňlis dili mollum, ýok matematika mollum, ýok biologiýa mollum, Türkiýede zatda işläp ýörenler bar. Göz öňüňize getirew, türkem bir on ýaly bir alyp barýan ýurdam däl, bir hany bir Ýewropa gaýdan bolsa ýa Amerika gaýdan bolsa oňa ylalaşsa boljak-da on. Türke gaýdypdyr ýany. Şol adamlary biz ýitirip otyrys. Şu türke gaýdyp bilýän bolsa znaçit ýurt çöküşde häzir. Çöküşde. Çünki Türkiýededem gowulyk ýok. Türkiýäňem ykdysadyýeti öwerlik däl. Türkiýäň halkam ine meniň şu ýaşap ýören Gollandiýamda gezip ýörler köpüsi. Wraçlary ýeneleri gaýtdylar şolaňam şo taýdan. Indi göz öňüňize getiriň ýany şolar ýaly gaty bir ösmedik ýurda gaýdyp gaýdyp ýurdy terk edýän bolsak biz nähili ýagdaýda durus şu wagt Türkmenistan nähili ýagdaýda. We köpüňiz onsoň bir kesel bilen ýa ýalňyş diagnostika bilen wrajyň ýalňyş analizi bilen ýalňyş derman berlip öl ölse hudaýdan görüp otyrsyňyz bara. Hudaýdan görmäňä ony. Ýalňyş doktordan görüň, hökümediň ýalňyş politikasyndan görüň. Oý ýöne näme üçin ine şu taýlarda garrylar öýi bar 90 100 ýaşyndaky adamlardan doly garrylar öýi. Adamlar nädip 90 100 ýaşabilýär bularda danym bizde Altmyşa ýetýär welin waheý pahyr bolaýypdyr. Ýa sagdyn girýär, tabyt bilen çykýar. On ýaly adamlaram gördük, on ýaly situasiýalaram eşitdik. Çünki doktor ökde däl. Galan doktorlar ökde däl, parahorluga öwrenişen. Hawa, doktorlaram şol pul alyp zady egzaminden geçirýär-dä hemmesem. A türkde okakor, seň puluňa seredenoklar. Wzýatka berjek ol. Doktoryň ökdeligi nirde adam bilýäňmi? Doktoryň doktoryň ökdeligi gelen bolnoýyň keseliniň nämedigini bilmekde. Ana şoňa ökde diýilýär. Eger sen şoň keseliniň nämedigini bilseň, onuň liçeniýasy kitaplarda ýazylgy dur. Ony etmek hemme doktora-da başartýar. Ýöne esasy şo doktoryň kelläm agyrýar diýip gelýän adamynyň şu kellesiniň agyrýanynyň nämedendigini bilmeli oň. Nämedendigini bilmän ýalňyş derman berip otursaň, ol başga keselini gozgaýar. To ýest ökde doktor, ökde wraç diagnostikany dogry goýup bilýändiginde, näme üçin Ýewropalarda, Amerikalarda, ösen döwletlerde, çünki bularyň wraçlary distwitno diagnostika ökde, keseliňi anyklap bilýärler. Bir hassany tanaýan tomsuň günem üşeýär. Tomsuň güni üşeýär. Paltoly, kurtkaly gezip ýör. Keseliniň nämedigini bilenoklar. Näme diýdiler-aý şoňa? Neme diýdiler? Baş bir keselä diýdiler. Daşary ýurda gitdi. Bir iç e, garnynyň bir ýerinden kesägeden şo taýdan bir sanak e, içegesini nemesinden kesip şo taýda bir operasiýa etdiler. Düzelip gitdi. E, türkmenler welin oňa başga kesel goýdular. Näme mal, mal keseli bar-a, näme diýerler şoňa? Mal kesel. E, medisinski ady bar. Şon ýalak diýdiler oňa. To ýest bilmese, bilmese doktor bilmese sen şonuň beren dermanyny içip ýörýäň. Dogrumyka diýip. Ine şoň üçin hem biziň e, ýurdumyzda ýaş ölümler kän, medisinaň elinde ölýän kän. Tagam hassalar-a doktorlaryň elinde ölýär. Hawa, ökde inžener däl bolsa, sähel jaýyransa gurluşyklaryň aşagynda galyp ölýär. Ýöne şeýdip bir ýurduň bilimi çökse, ýurduň özi dagaýar. Oňa atomly bomba-da gerek däl, raketa-da gerek däl, daşky duşmanam gerek däl, watandaşlar. Ýagny göz öňüňize getiriň, şonuň ýaly zatlary näme üçin telewideniýelerde şular ýaly gürrüňler edilenok, näme üçin Hakykatlar gürrüň edilenokda, diňe samsygyň şol bir däliň belläni enesiniň nämesi diýen ýaly şol ýurdumyz ösýär, ýurdumyz hormatly Arkadagymyzyň parasatly syýasatynda, pa nämesi parasatly oň? Nämesi parasatly oň? Tupoý! O parasat nirde bolsun? Dönük halk duşmany, watan dönügi ynha. Eger sen Watanyňy, halkyňy söýseň şu ýagdaýa getirmersiň. Seniň getiren rezultadyň ortadaka sen nädip utanman halkyň öňüne çykýaň wapşe? Nädip öňüne çykýaň? Men haýran galýan nädip adamlar bu dereje binamys bolup bilýär? Bu dereje nädip binamys bolup bilýär? Ana şu düýnmi neme bir wideo goýdum men. Şatlyk Şyhyýewa 19 ýaşly bir gyza wagtynda zorlajak bolan adam. Özem şolam arkadagçy. Şolam arkadag diýýä. Utanman ýene nädip haýsy ýüzüne-de şo gyz ýüzüne durandan soňam nädip ýene halkyň öňüne çykybilýär şol adamlar. Şolar ýalak zaýa adamlar ýurduň başynda otyr watandaşlar. Zaýa bolmasa-da azajyk namys ederdi-ow, utanardy-ow, aglardy-ow. Ýüzi gyzarardy. Ýüzlerem gyzaranok iň bärkisi. Özi 43 ýaşyna gelipdir, 19 ýaşly gyzy gije üçde jaň edip massaža çagyryp bilýän zaýa adamlar utanman ýene-de ýene-de utanman ýene halkyň öňüne çykyp efir edip gürrüň edip bilýä. Biz şol adamlary utandyrmaly aslyna seretseň. Biziň halkymyzda-da bar günä. Ýene-de baryp şony düý şonuň ýaly samsyk zaýa adamlary goldaýarlar. Meň gözümde şol adamlaram zaýa. Şol diýen adamlar. Şolaram zaýa. Bu tutup nädip edibilýär, nädip ýene utanman gezibilýärler? Ýa halkyň puluny iýip, şu ýurdy şu ýagdaýa getirip, ýene utanman halkyň öňüne nädip çykybilýär şol adamlar? Bir utanç bolmazmy adamda bir azajyk bir utanarsyň, haýa bolar-a ýa iň bolmanda. Ýok, olam ýok bularda. Utanç, haýa-da ýok ýany hakykatdan hem. Özüm-ä utanyp ölerdim bar-a şular ýaly bir zatda Ýagny bir eden aýbyňy orta çykaryp görkezseler utanyp ölerdim men-ä. Näme üçin bular utananok? Utanmaly birazajyk özlerem ullakan adamlar-ow. Kakam ýaşyndaky adamlar utananoklaram bar-a. Halky şu güne getirdik diýip boýnam alanoklar. O barada agyzam açanoklar, gürlänoklaram. Hamana bolmadyk ýaly syrtarşyp ýörler o bolşuna-da ýene-de o nakys gülküsini edip. Syrtarşyp ýörler halkyň öňüne düşüp. Utançsyz bir topar. Nädip size ene-ata terbiýe beripdir? Men haýran galýan wara şu Berdimuhamedowlar nädip eneň-ataňyz çagakaňyz bir terbiýe bermedimi azajyk bir utanjaňlyk duýgusy ýokmy şolar ýaly bihaýa bolduňyzmy? Ýurduň gelen ýagdaýy ortada, korrupsiýa ortada, Parahorluk, eden-etdilik ortada, siz nädip utanman ýene halkyň öňüne tebigy çykybilýäňiz-ow? Hü? Olaryň Utanarsyň-a how bir baştutan bolup bar-a şular ýaly zatlar edýäňiz. Giden o eşegiň ýüzündenem beter olar bizler. Bize haýran o adamlar bar-a. Bize haýran. Hakyky. Hakyky dogry aýtýaň. Nura ýene bir zat aýtjak men. Akmak sürer Men döwrany özüm akyllynyň Ýewropada haýrany. ýörün. Hakykatdan. Menem özüm Ýewropada ýörün. Şu Ýewropaň doktorlary bar-a, ýüzüňe seredenden, ýüzüňe garandan seniň keselliňi, seniň problemaňy aýdyp bilýär özüňe. Ýüzüňe garandan. Ýöne bizde-de bar şuň ýaly doktorlar. Ýöne daşary ýurtda. Bizde-de bar. Ýör olar. Bizde-de bar, ýöne daşary ýurtda ýör. Puluň görüp soň aýdýarlar olar. Puluň görüp soň aýdýarlar. Allah Tagala hemme milletede bara akyly zehini deň paýlaýar how Allajan ýagny türkmenleriň talantlary gaty talantly men özüm lişni telpek goýýan şon ýaly oglanly gyzlaryň bardygyny görüp bara ýagny o Rossiýada bir ýaryşda ýaryşmada ana matematikada san san goşmak boýunça Bir gyzjagaş özüni görkezdi, tanatdy. Ýa Amerikalarda ýaş alymlar guramasy diýip oturyp edýän gürrüňleri bar ýutubda diňläp görüň, tüweleme akylly gürrüňler edýärler. Köpüsem medik. Hawa. Ýöne şolar şolara Türkmenistana barsa ýol ýok how şolara. Şolara ýol ýok. Onuň biziň etmeli zadymyz, biziň etmeli zadymyz serediň. Şolara ýol açyp bermek bolmaly. Şolara ýol açyp bersek, ýaşlar tüýürläp alyp gidýär, ýöne şolara ýol ýok. Olara-da düşünse bolýar. Ýöne Şu taýda ýaşlar diýen ol indi ura şu ekzamene barýarlar ýylda uniwersitetde, institutda synanyşyp. Ylymly, bilimli bir ýaryp duran bir ýaş studentleri alanoklar, nirdeki tekeleriň çagalary Pul berip otyrlar-da gomporşup. Haý şo haramzadalar biri birini çekýä ony Türkmenbaşy aýdyp gitdä. Men diýdi kän aýtdym diýdi. Garamaýagyň çagalaryny zehinli çagalaryny alyň ýokary okuw jaýlaryna diýsem diýýä. Ýene prokurorlar diýýä öz çagalaryny ýokary okuw jaýlaryna salyp diýýä. Bar oka prokuror bolarsyň diýip diýýä. Soňam prokuror bolansoňam aý prokuror prokuroryň çagasyny basmaz. Prokuror prokuroryň çagasyna degmez-le diýip diýýär, bular parahorlugy ylalaşyp edip otyrlar. Edip otyrlar. Şu zatlary Serdaram görüp otyr, Gurbangulam görüp otyr. Bar sen goşulmaýan bolsaň, sen aýdaly sen etmeýän bolsaň. Prýamy Aşagyny açyşan düzet. Prýamy Düzet açyşan aşagyny. Nuraka. Sebäbi diňläň bir muşdaýda açyk geçeýin, aýt geçeýin. Şol Gunça diýen serdary prýamoý swýazyk etmese, ýokaryň asman, aşagyň ýer ýüpüni nirden aýlasaň aýla diýe. Bar komitetiňe bar, prokuroryňa bar. Men şol pul iki ýarym dollar saňa beremok diýip aýdýar göni. Znaçit o taýda serdaram Bar. otyr dolýada, içeri işlerem otyr, komitetem otyr dolýada. Indi onuň wizasy çykanok bar serdardan pul sorasyn bu heleý. Sorabilenok. Arkasyny ýaslaýan biri ba diýmek. Şondan arkaýyn gürleýär Ýöne ol. şol içeri işler komitet prokuror götünde oturmasa ol Gunça diýen baryp şu taýda nämedi Şol sözleri aýyp bilmeýär. Aý şo meň özüm bolsam-a bar-a, meň özüm bolsam-a şeýdip üç 2500 dollarymy alardan bolsam, lişni wideony çekerdim bar-a. Hawa, Türkmenistanyň prezidentini Ýüzlenýän hormatly Prezidentimiz hawa sylag-hormaty ýitirmeli däl, diplomatiýa bu. Netijede Prezidente ýüzlenýäň we işiň bitirilmegini isleýäň. Hormatly Prezidentimiz Serdar Berdimuhamedow size bir korrupsiýaň üstüni açmak isleýän. Men şeýle-şeýle işler etdim. Meniň şeýle etmegime sebäp bolan zadam. Şol, eger şeýle bolmadyk bolsa, menem kanundan çykman hereket etjekdim, ýöne men ýolumy, hakymy gözledim, bolmady. Netijede, meniň pulumy pylan edaraň işgäri pylany we pylany aldy we berenok. Hawa, çäre görmegiňizi haýyşt edýärin. Boldy. Edibermeli. Ýa näme üçin edenok şuny adamlar? Etmeli watandaşlar herimiz her ýerden ýapyşmaly bara. Indi özüňede çäre görseler görsünler. Näme etjek? Ýöne zato ýurdy düzeder şeýdip bara. Yz yzymyzdan gelen nesle gowy zat goýarys. Bolmasada sen dymsaň o dymsa biz olara kömek edýäs-ä dymmak bilen. Aýbyny gizleýäs. Onnoň ol adamlar Näme, ýylanyň işi çakmak bolşy ýaly, bu gün seni çakdy, ertir başgasyny çakýa, soň ýene birini çakýa. O ýylany ir-güýç aramyzdan aýyrmasak bolanok-a, adamlar. O aramyzda gezip ýör-ä o ýylanlar. Hawa. Meni çakandan soň zyýany ýok. Men meni çakandan soň men bir aýdaýyn diýersiň-dä iň bolmanda. Hakyky, hakyky. Türkmenistan bar-a her ýyl, her ýyl 5 ýyl yza gitýär-dä o. Her ýyl yza gitýär eje, öňe gitmege derek. Ýyl, ýyl, ýyl goý dost, aýda gidip durandyr 10 ýyl, 15 ýyl yza. Aý men Ene şul Türkiýe gelýän, Türkiýe gelýän samolýotlar bar-a, Türkiýe gelýän samolýotlar diňe kargo äkidýär, yzyna adam äkidenok. Hmm. Hawa. Men şul martda Türkmenistana gitdim. Aý bir hojalyk bolup stollarda ýatyp gitseňem bolýar, hiç hili adam ýok samolýotda. Hmm. Aý adamlar bar-a şu şu ýurduň derejesi bar-a katastrofa o aslynda katastrofa bu. Ýagny bolýan tragediýalar ýurduň gelen ýagdaýy Katastrofa aslyna seretseň. Katastrofa diýmek watandaşlar bir näme bir ullakan samolýot ýere gaçmak ýaly bir massowy ölümler bolýar-a. Şuňa katastrofa diýilýär, massowy ölüm bolsa. Bizde-de şu wagt distwitine gelen ýagdaýymyz massowy gaçyş, ýurtdan terk ediş bar, gaçyş bar, massowy ölýän hadysalaram bar. Ýagny korrupsiýadan ejir çekýänlerem massowy. Ana wiza wiza sentrdan 200 dollaryny alybilmän bir gelneje wideo çekdi welin oň wideosyny aýyrtdylar ýöne men goýdum 10 müň adam laýk basypdyr 2 müňden gowrak kommentariýa bar okap çykdyň çykyň şu tiktok kanalymda ýapylmaka bular ataka edýärler watandaşlar görüň kommentariýalary meňkinem aldy-da bermedi meňem 350 dollarym gitdi 200 dollarym gitdi haram bolsun ýagny birgiden On müň adamam laýk basan. On müň adam diýmek şu şu on müň adamyň başyndan geçdi diýmek. O taýp on müň Owa adamyň menem okap başyndan geçendirem o kän adam bar ýa o taýp bara. Owa menem okap çykdym-la ýöne dogry aýtýaňda dogry aýtýaňyz. Owa meňkinem aldy. Şol bara şol Nurakka serediň. Şol 200 dollar wiza tabşyrýaň, wizany çykman şo 200 dollary yzyna bermeli gerek. Bermeli koneşno. Bermeli Bermeli yzyna koneşno o bolup. taýda 50 Olar 50 50 60 mi? dollar berýärler-de, 140 dollaryny alyp galyp. 60 dollar. Hawa, 60 dollar aslyna seretseň, e, olaň tutmaly puly. Ýani olam çünki Türkiýäniň hyzmaty we garşylygynda ýitirilýän pul 60 dollar. Ýani 140 dollaryny yzyna gaýtaryp bermeli şolar. Ýöne şonam berenoklar. Paşol diýdiler. 140 dollaryň üstüne ýatdylar halkyň gözüniň öňünde. Eý, bize bara dernek açdyk welin bara götüňizi açdyňyz-ow, arkadagçylar. Ana, Nury halkyň puluny aldy, gaçyp gitdi diýip, eý, çortlar, nirde indi siz? Ha, boluň gürläň-ä muňa-da, muňa-da gürläň-ä. Siziňkä töhmetdi üstesine. Ýekeje adam çykyp maňa diýibem bilmeýär, nä men prezidentmi ýa meniň woýennym barmy ýa polisiýalarym barmy, menden çekinýärmi halk? Ýok, men häzir ýalňyş Göreýin maňa wideo arkaýynam çekýärler. Çekdilerem, çekýärlerem öz pikirlerini aýdyp. Siz näme üçin bular ýalak massowy ogurlykdan ne dymýaňyz? Hany siz hakykatyň tarapdarydyňyz, halkyň puluny gorýardyňyz, hä? Halkyň ýanyndadyňyz, göt berenler. A Visa Centerdaky mesele üçin çekiň-ä wideo. Maňa gezek gelende çekýärdiňiz bara mundan üç ýyl öň. Üstesine-de töhmet. Birinem görmersiňiz indi adamlaň bulam. Çünki şakal olar, şakal. Hakykaty gollaýan ýerleri ýok. Olar diňe bize garşy göreşdiler. Halk görgüli öz derdini aýtmaga gorkar ýagdaýda. Boluň gaýratly bolsaňyz indi. Wiza sentr üçinem wiza çekiň-dä. O o görgüli aýalyň-a çeken wideosy üçin bar-a, ony çagyrypdyrlar polisiýa. Aýyrdypdyrlar. Soňam maňa ýazdy, menden soraşman näme üçin paýlaşýaň diýip. Menem aýtdym. Menem aýtdym aýyrjak däl diýdim. Näme üçin aýyraýyn diýdim. Žalob edýärler o şu adam. Ogrançeniýa geldi şu wagt. Näme üçin geldi ogrançeniýa? Nura, liçkaňa bir zat ýazdym-la men şony okaýda bir boş wagtyň. Ýigrenç döredýäňiz diýýä. Neme TikTok diýýä. Ýigrenç döredýäňiz diýýä. Näme edeli söýgi döredelmi TikTok. Näme edeli Gurbangulyny söýelimi ýany şundan soňam. Hü? Ýigrenç döredýäňiz diýýä. Ol bul adamyň özi ýigrenjä. Ony biz nädeli ýigrenji bolsa ýigrenç dörär-dä. Ýigrenji adamyny söýüp bolmaz-a, TikTok. Bolmaz-a, TikTok. Nura, eşitýäň meni? Hmm. Ine şul Türkmenistandaky daýhanlar mysal üçin şaly ekýärler-ä, bürünç iýilýän palowyň bürünjini. Hawa. Şul tohum sepilenden tä orum döwrüne gelýänçä eger-eger organ işgärini göräýmersiň. Onuň Hakyky suwuny diňe tutmaly, hasylda suwuny gelýär. çalyşmaly, suwuň içinde ýöräp döküp bermeli. Hawa. Ow, bul şaly Diňe ornuma, o bir şey orna. kompýuter, dur munuň gapysynda, prokuroram dur gapysynda, milisiýasam dur, uçastkowaýam dur. Ow, bular Näme daýhan köp sözem hyzmat bar edip otaýda, miwe ýetişdirýär, olar bilen organlar gelýärler. Ýok, şon ýaly bir Ana, ekende ýok, kinde ýok, nämede? Oraňda näme iki paýly ýaly diýýämi? Ekeňde ýok, dikeňde ýok bular hakykatdanam. Oraňda bar ýöne. Bugdaýda, şalyda. Aý, Ynan agam bara haýran galdym-ow. Şu dos oglan şaly ekdi däle bir 5 gektar ýa mundan bir ýyl öň. Soradym nätdi hasyl oňat boldumy diýdi. Aý prokurorlar komitet milisiýa üçüsi paýlaşyp gitdiler. Maňa hiç zadam galmady diýýär. Hatda şu beren dökünim bilen tutan suwumy zordan ýetirdim diýýär. Özümiň pribylymdan Geçdim diýýär, şoňa ýetse boldy diýýär. O taýda işi tutup işledýäň, işleýän naharyny berýäň. O 5 gektaram bir kiçi zat däl-de, işledýän bir on-on iki sany oglan işledýäň o taýda. Hany başga gelenler Furkan 0983 aýtjak zadyňyz ýokmy siziň? Nura eşitdiňmi meň aýdanymy ýaňy? Sen hiç kaňa zat ýazdym-aý men. Şony okaýa bir ara. Indi indi seret Selim han, sen nähili pikir edýäň? Eee, şol ýaňky konsulstwaň işgärleri e, Batyr, Muhammet, birem Gunça şeýle dämi? Gunça emjekleriň şunça diýer. Beýleki Gunça Çaryýewna goýupdyr gedaý halkymam bar-a, menem bar-a gülüp öldüm, oň aşagyndanam biri ýazypdyr. Hukuk goraýjy edaralar, hawa, herekete geçmegiňizi haýyşt edýän diýip ýazypdyr welin, oňa-da biri jogap ýazypdyr. Näme, kanun barmy Türkmenistanda diýip. Hawa, öz başlary derde girse, öz başlary derde girse derrew kanuna ýapyşyp urýaňyz. Näme boldy? Özüňize bir zat bolsa kanuna ýapyşyp başlaýançy bolduňyz, hä? Kanun ýok Türkmenistanda. Deňlik şu wagt hemme kişä. Özlerine bir oskorbleniýe bolsara derrew kanun diýip başlaýarlar. A halka gezek gelende kanun diýýäniňiz ýok, a? Intäk siz bu basgylan adalatyňyz Intäk siz gündiz eliňiz fanarly gözlärsiňiz o adalaty. Özüňiz adalaty basgyladyňyz, soňam şu adalatam intäk talap edersiňiz. Men size bilýän-ä. Talap edersiňiz. Sizden sizem intäk şu adalata basgylan adalatyňyza mätäç borsuňyz enşalla. Indi ýaňky şol ogurlyk edenleriň Çäre görler diýip pikir edýäňmi? Çünki meň efirim organ işgärleri, ýokary wezipeliler diňläp otyr. Türkmenistanyň şu wagt iň çür depesi diňläp otyr şul efiri. 100%. Indi şu Istanbul konsullykdaky ýaňky işgärlere çäre görerler öýdýäňizmi? Görülmeýär, sebäbi bar-a Nurakga bulaň bary dolýada otyrda. O kanun çäre kanun çäre bilen zady ýok onuň. Öz almaly jübüsini aldymy boldy. Bu ýok et gümünçe kokoýber. Firawna hiç zat eline gelenok onuň diýýär. Indi ikinji katastrofa Halkyň häzirki hökümede ynamy galmady. Görýäňizmi, ýagny menem sen ýaly pikir edýän we men ýaly pikir edýänem sany kändir. Hökümet öz içindäki wiruslary arassalamaly. Eger halka hyzmat etjek bolsaň. Birinji bilen içiňdäki ogry, kezzap, maşenstwo edýänleri arassalamaly. Bular welin Ynha, dek düýn şaýat bolduk, mundan iki ýyl öň Mary welaýat häkimi Annaberdiýewi aýrylan, düýpli kemçilik diýlip aýrylan, düýpli kemçilik diýmegiň rasşirowkasy parahorluk ýa-da bir jenaýat etdi diýmek, türmä gitýär diýmek şo. Prezident birini düýpli kemçilik diýip aýyrsa, türmä gidýär şol. Şony soň görýän ýok. Ýa-da başga işe geçmegi sebäpli diýip aýyrýar, ýene diýip aýyrýar. Ýöne düýpli kemçilik diýdigi şonuň bir eden jenaýaty bar, ugalownyý kodekse, ýagny jenaýat kodeksine gabat gelýän bir maddany edipdir, şonuň üçin aýyrdym diýdigi şo. Indi jenaýat kodeksine gabat gelip aýrylan adamsyny düýn-öňňun yzyna getirdi. Indi halkda nädip şunýalak prezidente we şunýalak Hökümede ynamy ynamy bolsun. Nädip bolsun? Jenaýat eden adam, türmä gitmeli adam türmeden bir galypdyr, yzyna ýene häkim bolup otyr. Munam ýene Serdaryň öz wideosy bilen goýuldy. Serdaryň özi aýyrýaram, iki ýyldan soň Serdaryň özi ýene getirýärem. Halkda nädip ynam bolsun indi şu şu hökümede. Hökümet diýýänim prezident, ministrler kabineti. Owa, Ynam ýok. ministrler. Şonuň üçin seret e, bir tanýan dost oglanym bardy, şol e, mekdepde direktor seli. Şol bärde günlükde işläp ýör-ow. Arada gabat geldim. Şonuň edip ýören işini görüp özüm utanyp gitdim. Direktor adamam, näme üçin gaýtdyň, näme üçin sen direktor dälsiňmi diýsem, aý dos diýýär, näme bakybilemok diýýär, maşgalam şu alýan aýlygym ýetenok diýýär. Direktor hä? Direktor zyňkaýdanok işi o direktor. Nur akga, hüýýet etdim o ara özüm utanjak Halal ýok. işlän bolmaly Bir o adam direktor. Halal 40 ýaş işlese, halal direktor halal işlemese direktora pul bar Türkmenistanda. Ýöne ol halal ýoly saýlan bolmaly. Halal ýoly saýlasaňam näme diňe aýlyga ýaşamaly bolýar. Olam elbetde seniň öýlendirsem, durmuşa çykarsam, jaý edinsem diýen ýaly aladalaryňy çözenok. Biraz gürrüňçilik etdik-de, durup şu taýda işläp duran wagty gör. Gün oldy gabat geldim şuna gürrüňçi ýat gede. Ýöne şolaryň hem çagalary bar diýe, maşgalasy bar diýe. Ýöne şolaryň iýdirjek çagalarynyň çöregini men nädip aňa haýsy wyždan bilen alaýyn diýýär. Sebäbi men bärde edenimi edip diýýär, aňa baryp ýöne şoňa jogap bermeli diýýär. Şonuň üçin diýýär, men öz islegim boýunça arza berip kanikul döwründe çykdym gaýtdym diýýär. Ine bizleriň direktorlarymyz, diş dogtorlarymyz, dogtorlarymyz, professorlarymyz bar taşlap gaýtdylar Türkmenistany. Ine şonuň ýüzde segsenem şu taýda Türkiýede. Ine Özel altynjy hassanalar, otdelden şu diýýär. kiçi klinikalar. Altynjy otdelden pensiýa çykan adam işläp ýör Belarussiýada diýýär, namazly diýýär. Direktora hiç diýýär. Eý halal adamlar bar-ow biziň ýurdumyzda, organda, onda munda işläp ýören, işläp çykan. Gynansagam bar-a bary şolaram bizem hemmämiz bile kösenýäs. Bir kösenmeýän bar-a. Ogry, kezzap, parahor, halkyň hakyna girip ýören, gargynç alyp ýören, ana şolar kösenenok. Distwitno bir ýek-tük ulurak biznes edip ýörenler belki kösenýän däldir. Ana Täze aý diýdi, elin, gatyk diýdi. Hawa, bir Kolbasa öndürýänler zatlar belki olaryňam bilemok ýöne şu tiktokerlara gün düşüpdir ýöne reklama etmeseler harydy geçenok znaçit olaňam kän güni öwerlik däl bolmalyda. Şu bärde bir dos oglanym motorda işleýär motorda awariýa bolup nämä bardykda bir özel hassana şonda bir türkmen dugtor Kerkiniň uly bolnisada işleýär eken, bärik gelip işläpmi. Özleri şu taýda bir kiçiräk klinika açypdyrlar, ketaşka. Şo taýda döwük genji oňarýarlar. Men diýýär, Türkmenistanda bäş aýda işlejek pulumy diýýär, bärde men bir aýda alyp durun diýýär. E, bäş ýylda işlejek pulumy diýýär, men bärde aýlap alyp durun diýýär. Indi soň özüňiz düşüniň şony bara. Hem şu taýda işgärleri bar, hem şolara seredýär, hem özi şuň içinde işleýär. Döwük genjik aýagy çykan aýagyny saldyrmana bardy. Essalawmaleýkim hemmäňiz. Waleýkesselam. Waleýkimessalam hoş geldiňiz. Eý men nara kän durjakka Bir agyz bir iki agyz aýdyp geçjek zatlam bar şol Kerkiniň telekomy waýfaýlar işlänok internet işlänok adamlar boşuna diýýär pul töläp otyr diýýär şo taýda diýýär äý ekran zapisi metde goýsana şuny Nur akga äý türk Kerkiniň nemesi telekomyň başlygy seň ogluň daşary ýurtda habaryň barmy eýýäm şu ýerki ýetirdiler ýa normal internet işledýäň ýa-da-da gaty görüşmäli agam bolýamy aýtjagymy aýtdym agam habarlaşarys hemmäňe sag boluň. Bolýa bolýa sag boluň. Adamlar indi her hile edip Açaşam aýdyň bulara. Hawa indi sen köseseň menem seni kösärine geçip. Habaryň barmy seniň ogluňam daşary ýurtda. Hawa. Aý-ow bir Действительно bu internet meselesine düşünemok. Hem-ä pul alýaňyz Hemem aýyň ony zady geliberýär welin kesip urýaňyz. Onda oň puluny aldyňyz-a siz o bezlimitni internetiň puluny aldyňyz-a. Oňa olara internet bermejek bolsaň o karam dämaý o oýnuňyz? Hä? Karam dämaý olaň oýny beýdip siz 3 300 manat 400 manada aýlyk bezlimitni internet berjek diýip alýaňyz. Soňundanam olaň internetini kesip ýüzlenme çykyp durar ýaly edýäňiz. Karam-a siziň o alýan puluňyz-ow. O nähili bolýar-aý, men men size bir hyzmat berjek diýip puluny alýan we onuň ýarty aýyny interneti işletmän geçirýän. Onuň o sen 15 günlük alypsyň-da onda aýlyk däl-de. Onda näme üçin halky aldaýaň o bir aýlyk diýip. 15 günden soňam kesjek bolsaň. Jaň edip sorasaňam bar. Işlänok wapşe. Aşgabat. Aşgabatdan. Türkmenistandan gürleşjek bolýaň jakyrt-jukurt jakyrt-jukurt. Gijäniň bir wagty gürleşme olarla iki üç sany vpn goşýarlar tölegli. O Wi-Fi-iň daşyndan VPN-em alýarlar. Ýok, meni meni mene liçni Türkmenistanda kam şeýdip kesýärdiler, oňa baryp diýýärdim ýara. Eý siz maňa 30 günlük internet hyzmatyny berjek diýip pul aldyňyzmy ýa 15 günlük, 10 günlük diýip aldyňyzmy diýip bir soraýardym ýany. Men çünki VPN-e kän girýärdim. VPN-siz tagam hiç zat açanok how Türkmenistanda. VPN-siz bir TMSL-iň saýdy açylýan bolmagy mümkin. Maňa gerekmi ol? Maňa gerek bu tmcell-iň saýdy. O peýdasy näme onda men ýagny VPN hem ulanmajak bolsam, internetden peýdalanmajak bolsam, o näme üçin onda men o bir aýlyk diýip pul töleýän aýoňa men? VPN wapşe ulanmaly däl. Aslyna seretseň sen sen blok etmeli däl sen. Seň blok etmegiň gady ýalňyş. Sen blok edeniň üçin halk vpn ulanýar. Bolmasa häzir tiktok, youtube hemme döwletde diýen ýaly açyk. Normalny özüni sylaýan döwletlerde, demokratik döwletlerde açyk. Hany sen konstitusiýaň maddasynda goýupsyň-a Türkmenistan demokratik dünýewi döwletdir diýip birinji madda goýupsyň. Konstitusiýany gödek pozup oturan sen näme? Berdimuhamedow, seniň tmcell hyzmat nemeleň dämi Altyn asyryň dämi? Interneti gysyp zat edip otyrsyňyz. Men demokratik döwlet diýdiňä sen, demokratik döwlet bolsaň, demokratik döwletlerde ýaňky sanan platformalaryň hemmesem açyk, TikTogam açyk, YouTubeam açyk, Telegram, WhatsApp, messenjerlerem açyk. O dil interes Bir aýdymy Imodan başga gözletdim. işleýän zat tapaýmarsyň Nurakga Türkmenistanda. Ýok, Diňe imo ýok. işleýär. Ýok, dil interes bir aýdymmy bir zada gözletdim meň ýadyma düşýär Türkmenistandakam bir aýdymmy bir zada gözletdim welin ors ýa-da daşary ýurt aýdymmy e şony fleşka alaýyn-da maşynda diňläýin diýip welin e şo saýda çenli blok edip çykaýypdyrlar o köp saýtlara çenli. Ohow jan dogan aw aýdyma aýdym diňlejek saýtlanma. Indi horjun diýip bir bela döredipsiňiz. Oňa-da siziň özüňiziň isleýän zadyňyzy goýupsyňyz içine. O taýda diňe ol Arkadagymyzyň jany sag bolsun, pylan bolsun, pyspidän bolsun. Kime gerek seň o boş mahabatlaryň? Kime gerek? Halk näme telewizordan ýaşaýarmy, telewizordan produkt alýarmy? Hı? Produktdan telewizordan alanok-a, gül ýalakda gül ýalak. Gidýär markede barýar, markede baranda aýdýar, sen gül ýalakmy, dälmi? Bahalar aýdýar ony. Allap oturmak gerek däl o seň ýalan töhmediňe ynanjak halk ýok o taýda. Adamlar markede baranda, bazara gidende Bilýär o seň gül ýalakmy ýa dälmi? Zatlaň gymmatlygyndan bilýär adamlar. Gül ýalakmy dälmi? Garaz, ir ýa giç toçka goýulýar şu meselä-laý. Ir ýa giç bir ýerde nokat goýulýar. Şu halk bilen hökümediň urşy ir ýa giç bir ýerde ýakynlaşýaram, bir ýerde nokat goýulýaram şu meselä. Özem halkyň bähbidine goýulýar enşalla. Şol diýýän-ä Nurakga, ine şu Mary sähel gymyldasa, Lebap göni goşulýar. Lebap bilen Mary goşuldymy Daşoguzdan Balkan özi awtomatik gelýärler. Ýa şo taýda özlerine bilip ýa şol näme Suriýanyň prezidenti ýanak taşlap gaçarlar ýa-da inim şu gan döküşikli bolar şo taýda. Iki ýol bar biri taşlap gaçarlar biri gan döküşikli teslim bolarlar. Aý bizä şoň bara ikisinem göz öňüne aldyk ýany. Gan döküşikli isleýäňmi bolýa isleýän zadyňy görersiň da. Ore. Nury. How. Nury. How aýdyberiň. Nury. Söýýärin gyzartyp durasyň o. Nura halk mümkinçilik bolsa Türkmenistana gidýärler diýýär. Hä? Wah mümkinçilik bolsa olar Türkmenistana çykmak maksat. Boldy edindi zaýbal etdiň. Kim aýby? Internediňi oňar sen ilki internediňi. Halk Arkadagyň gadagan eden internedini gadagan eden VPN-i bilen gelip Arkadagyň tarapyny çalmady. Nury pomoý. Zaýbal etdiň ogluny ýöne lag lag edip. Nury bok. Nury mosor. Nury Organ tuwalet. işgärleri näme boldy? Buýrugyňyza basdykmy? Näme boldy? Organ işgärleri. Hä? Kimiň kellesi boldy? Seni nädip organ işe aldylar eý sen bular ýaly edep terbiýäň bilen. Assalamualaikum oňat bagam gowy Sen mädara nädip halka gowy hyzmat Nury edebilýäň sen bular ýaly tertipsiz edepsiz aň düşünjäň pesligi bilen. Sykdyrsynaý Senden seň nähili bilen senden agzyň nähili göwün degýänlerem bolar özüň ýaz. Düşmeli bu halk. Gowumy Nä Nury senden aga öwreneýin oňat edil bok. mädeleňiz. Senden öwreneýin me edebe pamoý. Aý iň bolmanda men medeniýetli gürleşmegi başarýan siz şonam başaraňyzok. Tikiň isini bilýäňmi sen ow. Medeniýetiň nämedigini bilýäňmi bok. Medeniýetlilerem şolarmyka? Hawa indi medeniýetli şular. Oňatmy Nury aga gowy mädeleňiz. Hudaýa şükür şükür özüňiz näle arma. Ha şüküram gowumy aýdaýaňyzmy çagajyklar onýaly musurlar how. Ahyrym ýakalaryndan tutarsam nesip bolsa. Bu wagt sap bolaňky bolyn. Neýden paşalar geçdi-ow bular näme gorkaklar how. Özüniň döşüni urup, döşüni urup, goşunyň özüniň döşüni urup goşunyň öňünden süren paşalar geçip gitdi bunýaly gorkaklar how. Şu wagt wlast bularda. Gürleýäniňem aglabasy bilýäňiz agam şu Aşgabatlara. Ba beýleki welaýatlardanam. Häli gündiz ýatyp turdum welin bara gündiz düýş görüpdirin-ow. Halk bolup aýaga galyp köşke ýörýäsmikak diýýän-ow. Emiň indi düýşümem hemme zadymam şo boldy bara. Agam-a öňden bäri görýän men munýaly düýşleri welin. Dek dek şu gün gündiz häli ýatypdyryn şonda Halk bolup köşke ýörýäsmikak diýýän-ow hemmämiz bar-a. Am Nury edil aga, men neme şuda sorajakda sizden gara serediň şu Gahryman Arkadaga şöhrat diýýär bul Gahryman bolanda bu näme etdikäre Türkmenistan idä bir çetini tutup. Biziň nebitimiz nirde biziň gazymyz nirde Bugdaýymyz, pagtamyz daşary ýurda ekspert bolýar. Ýatan ýeri ýagty bolsun Beýik Saparmyrat Türkmenbaşy wagty raýporlarda unlar mitelä äkidýärdi bilýän bolsaňyzlar. Ýaglar başoklar bilen durýardy daýhanlar. Daýhanlar diýýärdi bize gerek däl biz iki ýylymyza ýetýär şu alan ýagymyz diýip. Ho bir ýarym ton iki tonna ýag berýärdi pagtanyň ýagyndan. Nirde şu ýaglarymyz? Şu wagt maşynda un gelse raýpo adamlar çykyp raýpoň eýesinden öň alyp çykýarlar unlaryny. Öňler mitele äkidýärdi. Köçeme köçe aýlyk. Bir mundam şu wagtyna ösdük eýle beýle diýýärler ene biziňkiler. Bilýäňmi watan atjaň. Günde mysal üçin geçen ýyl 100 100% tabşyrdylar mysal üçin. Şu ýyl geçýär, 115 prosent tabşyrdylar. Geçen ýylkydan 20 prosent, 15 prosent daýy. Poham ýok. 91-den bäri şu ösdük diýenlerine indi 35 ýyl da ösdük diýenlerine bäri ol ýaşulularyň biri aýtýardy, ejem bular diýýär, how unly meseläni çözdü. Bu 35 ýylyň içinde diýýär, galan meseläni çözer ýaly. Ine, ine düýp 35 ýylyň içinde bir unly meseläni çözüp bilenoklar. Intägem gazagyň, orsuň uny bar ýa. Onam bolýa barsyn, nemelik ýok-da ýöne onam-a hökümet ertip bilenok. Telekeçiler ertýär, intägem şolaň jany sag bolsun. Olaram-a iýdiler, iýdiler. Daşyna gaçyp barýar olaňam köpüsi. Ol Türkmeniň taryhynda-da bugdaý, un problema bolan we 2025-de bir şu zatlardan geçmeli-la. 2025-de Şu wagt ine Röwşen Röwşen aýakgabyna şu wagt çaşyny un zawody açdy. Ine belki gowy bolmagy mümkin gazakdan eýleden beýlden un ertýä eýtde beýt neme bugdaý ertýä eýtde beýtýä indi gowy bolmagy mümkin azajygam bolsa Mardaky Röwşen aýaklap un zawody açdymy? Hawa çaşyny aýak neme un zawody açdy şu açyp dur şu wagt. Ýol oňaryp dur näme-de bolsa köp obalarda ýol oňarýarlar ol kim bilýär tölemedik nalog üçinmi aňsat hökümedem-ä bir o bir bir şäherde boldum indi daşary ýurtda kiçjik şäherde eý köpri bolup ýatyrda o a bilýäň-ä Maryň ýagdaýyny. Şo taýda metjidiň ýanynda ýekeje köprüni ikilini edip bilenoklar-ow, men haýran galýan. Näme-ow şol taýda-ow bäş milliard pul çykarsaň-ow köprüdir-da-ow. Onam-a bolýa nadýožnamy edenoklar-how. Bolýa Arasul diýseň bar hökümediň ýagdaýy o on metrlik derýa ra ýaw a ol o derýa dönüp adäň kanal o ýöne ol adamyň gazan ösdük diýýäler o nirsine ösen bar o zatlar o zatlar geçende ýöne ine ýaňy diňläp otyryn ine wifi töleg diýýäňiz-ä hasaplap gör agam iň pesi 750 müň manat. 42 dollar pul bolýar-ow. Giden 42 hojalyklardan dollar. alyp Hiç, oturdylar. hiç ýurtda ýok o pul. 42 dollar aýda Wi-Fi tölegi hiç ýurtda ýok. Hakyky. Ine men meniň şu taýda 7 10 dollar ýewro diýip. 35 gigabaýt Ýok. berýär, 10 ýewro. Sim Ha. kartada. 10 ýewro Onda 35 gigabaýt. Ýo, erkek bolsalar aýtsynlar-da, ýedi dollar neme, ýedi dollar bäş sent diýip aýtsynlar. Bolýa. Aýtmasyn, käbir nemeler bar-da bilýäň, şu patyşalar döwründe edibilmedik patyşalar bar eken, indi taryhda geçip giden. Bilýäň, indi öňki zaýalap gitýär, ýurdy çökerýär, dyndyrýar, bilýäň. Her kim alýar, gaçýar, gitýär garyndaş. Soň şolar näme etýär? Halka çykyp ýa-da halka ýagdaýyny aýtdy, boldy. Şondan soň düzeýär şo ýurt. Ohow, ýagdaýyňy bir aýda. Götüň çatanok. Ýagdaý orta çyk. 130 manada-ow, ol dawno çatanlar bar. Ýok, ýok, 230 diýýär. 230 manat. Hawa. Ýok, men aýdanym pesi, pesi 150 manat. Olam zordan işleýär. Pesi Hawa, olam pes tizlikde. Seret, 200, 230 manat bolsa-da, hä. Ýagny 1000 manat, 1000, 1200 manat aýlyk alýan adam üçin üçden biri aýlyk. Aýlygynyň üçden birini internete bermeli bolýar. Şeýlemi? Intäk ýene VPN-e tölemeli bolar. VPN-em ýene şunçarak bahasy bar diýip eşitdim. 150 manat, 200 manat. Onuň, Indi onuň mana Nury akga şu taýda aýdaýyn, Daşary ýurtdaky işläp ýören indi şul oglanlarymyz, gyzlarymyz, gelnejelerimiz bar, ýaşulular bar. Şolar gürleşjek bolup Wi-Fi açdyrýarlar. Şonda-da normal gürleşip bolanok daraý Türkmenistan bilen gara. Jart-jurt olaryň aýdan sözi ýarym sagatdan soň gelýär. Biziň aýdan sözümiz 15 minutdan soň barýar oňa. Hawa. Aý ana gel. Eý, hoş geldiň brat. Salam aleyküm, hoş gördük. Gowmy ýagdaýlar? Gowmy ýagdaýlar? Näli? Gowmy ýagdaýlar? Şükür, şükür Allah. Siz näli? Gowmysyňyz? Janyňyz sagmy? Oňat, oňat şükür abi. Talyp senem Amerikada aýlygyň ýarsyny internete berýäňmi? Iki telefona 100 130 dollar töleýän iki sany telefona. 130 dollar. Ýöne aýlyk 3000 dollar zato. 2000 dollar, 2500 dollar. Aý. 30-dan birini töleýär. 4-5 müň dollar da ortaça aýlyk Nur aga. Ýo, o taýda bomž bolsaň 7000 töleýärler dämi? Bomž bolsaň gününe 200 dollar Köçede zatda ýygnasaň bolýa, bomžlar. Aw, şu al 6-7 diýip eşitdim. Ýöne menem menem 35 gigabaýda 10 ýewro töleýän hä. Onsoň şu 10 ýewro näme pes aýlyk 1800 ýewro Gollandiýada iň pes aýlyk. 1800 ýewroň 10 dollarjygyny internete töleýäň. Göz öňüňize getiriň aýlyga görä çykdajyny göz öňüňe getiriň. Türkmenistanda aýlyga görä internetiň bahasyny göz öňüňize getiriň. Agam şo taýda bara at i do polny bir näme edil meň pikirim bilemok ýalňyş bolmagy mümkin türkmen agaň akyly gözünde da agam. Şo ne diýýäňiz bilemok meňki ýalňyş bolmagy mümkin ýöne edil meň ýurda bolan garaýşym. Haçanda adamyň gözi gorkmasa Gurbanguly geçende-de meň pikirim ol ýöne Gurbanguly aýrylanda-da yzyndaky başlyklar iýmäni öwrenen bilýäň edil meň düşünjäm ol belki meňki ýalňyşdyr ýöne şol şolar gidensoňam adam öz gözi gorkmasa Ýene şol herekedini eder. Iru-giç ýene şol prosesi Agzybirlik aýlanyp bilen bar-a edermika? hereket etmesek bolanok agzybirlik bilen. Ine, edil men ine Ýok. sizem gören bolmagyňyz mümkin instagramda orslaň zatlaň neme gepleşikler bar. Näme şo öňki Gerododyň döwründe sud bolýan ekende. Şol sud kreslosy bir kožadan tikilen diýip eşitdiňizmi şony? Şo kožada oturanda şol sud indikile wzýatka almana gorkýan eken. Sorag da bu şo. Şo näme näme koža diýýär şo. Şonda Krokodil diýrek-de. krokodil Şo kožamy ko näme? Ýok. Şo koža öňki suduň hamy eken. Soýup soýup kožasyndan neme Hawa, ýasapdyrlar indi. indikile Senem şon ýaly hawa, gorkman indikile indi. öz hamy şol nemede kresloda bolmazlyk üçin indiki gorkýan eken. Ana hakyky adalat. Nur aga. Hawa. Nädäýersiň Aha. indikile tutuş Türkmenistan sandyrap dursa bir bir manat artyk berjek diýsede wzýatka almana. Şolam wzýatka bolaýmasyn-da diýip. Ol Arkadag şäherindäki ýaşaýjylaram çykaryp otyrlar jaýlaryndan. Sudýalara, prokurora çenli bar ýaşap ýören şolar jaýyndan çykarýarlar bikanun ýaşaýaňyz diýip. Biraz jaý berýärler soňam jaýdan çykarýarlar. O nähili bolýar? Eý, sudýa prokurorlaryňam abraýy ýok Türkmenistanda. Nätdiňaý? Hiç ýerde görenoklar-ow. Görüň-ä kime hyzmat edip ýörsüňiz-ow, kazylar, prokurorlar. Bidalaga bolupsyňyz-a-ow. Eý, men-ä siziň ýeriňizde bar-a bolsam, aý siziň ýeriňizde bolmadymam şükür-ow. Hakyky geň göräýmeli. Bular telewizorda düýn gün Arkadag şäherinde ýaşaýyş jaýlaryny paýlamagy zady aýdyp ýördi telewizorda. Diýmek telewizordakyň tersini edýärler-dä. Hawa. Agam şu sadagasy boldugymyz köpüsiniň dagy salynýan jaýlary görseňiz olar ýaşarmykarow diýdirýärow. Bir test-a hökmançylygy ýok o taýda bar-a hiç hili ýagdaýda test prorab bir näme okuwda inip gullukdan gelen prorab bolup ýörda-ow. Nika çykymy jaýlar diňe wzýatka bilen ýapyp goýberilýär bar neme edilýän zatlar. Ýok oglanlar siz çykalga bara nämeden çykalga çykalga eger biz bara birimiz aý meň işim işlemeli eklenç etmeli diýsek birimiz ene atam goşulma diýip diýsek birimiz dogan garyndaşymyz organda işleýär ýa-da ýokary wezipede işleýär diýip goşulmasak A Bular edil men dogrymy aýdaýyn, biri-birini meň kösäp öz ýörenler. tanaýandan bir munt sözüňem bölýän. Edil meň tanaýan oglanlam bar birazajyk edil kän-ä diýmäýin. Ýöne şu Türkmenistanda bir zat bolsa-da daşary ýurtda gezip ýörler olar. Ýöne şu Türkmenistanda bir jyt bolsa göni barýarlar şol taýda. Edil reýs ýapylmasa ýöne. Belki häzir o ýagdaýam bar-da, ýöne şu mümkinçilik bolsa barýarlar şolar. Şu bir şyt bolsun, şolaň maşgalalaram bar, zadam bar. Ýöne doýdular. Bolmasa pulam ýok-da şolaň baranlarynda-da. Ýöne Düýn her kimiň Düýn watandaşlar tawakgäli boldy-da daşary ýurtda. Gaty erbet ses gelýär senden gara eşit sesiň erbet gelýär. Haýal gelýär ýa. Düýn watandaşlar Nýu Ýorkda Empire State Building bar bilýänsiňizler şony görýärsiňiz Donald Trampyň zdaniýasy olam dünýäniň iň gymmat bir zdaniýaň biri hasaplanýar. Şo taýda Human Rights Watch-yň ofisi bar we şol ofisde Reýçel Denber diýip bir aýal bar şo taýda işleýär adam hukuklary goraýjy edaralaryň Aziýa we Ýewropa suna jogap berýän aýal şol. Şoň bilen baryp görüşdim Abdylla bilen Alişweriň ýagdaýyny. Inşallah çykarlar diýdi, Allanyň izni bilen. Dileg ediň köpräk. Elinden geleni edip otyr ol aýalam. Tüweleme. Enşalla. Enşalla. Allajan şyka görsünler o. Abi şu Alişeriň bara bir sözüne aşyk garaýby. Siz meň arkadagym diýara. Şoja sözüne bir aşyk o bara şol oglanyň men. Hawa, Nýu-Ýork. Täç geýdireliň serdara, baş egeliň serdara, nirden tapýalar bolgusyz. O Hemraly, Hemraly prodakşynyň o näme Begmuhammetmi o ikisi, Kerim Hally ikisi o çykaryp ortalygy bulaşdyryp ýörler ana görşüňiz ýaly bir giden. Göwni ýetmän adamy seret iki gün tanaldy özem. Şolam tiktokda tanalan adam. Iki gün tanaldy danym üçülenji gün depeden seredip başlady. Şu bara şu hökümetde bir zada barow talyp. Şu wezipä geçen ýa tanalan arkadagyňkyny göterýän özüni bir bara piliň gulagynda saýyp başlaýarlarow derrew. Ýagny şu Türkmenistanyň şu problemasyny çözmeli watandaşlar. Distwitilno sosial mediaň barlygyna şükür. Bu alagadan galçylladyp oturtdylar ýerine watandaşlar bolup. Sosial mediaň barlygyna şükür Allajana. Eý şu şeýle bir Şolara ýeňdik. adamlar Ýeňdik Nury aga şolara sosialnyý mediada. Ýeňdik hawa ýeňdik. Şu käbir a oglanlar bar-ow şu hiç hili neme edip bilenok-da hereket gymyldy ýok ömrüne. Şu nämedendiginem bilýä ýurtda. Näme üçin şu hereket bolmaýandygyny welin ýene şu arkadag diýişip ýapyşyp ýatyrlar näme o iläkileşdirip barýalar-a ony. Montaž edip bilýän barmaý? Watandaşlar araňyzda montaž edip bilýän barmy wideony? Men iňlis dilinde ýutubda çykyş edip başlajak we şoňa-da sebäp bolýan ýene-de Gurbangulynyň nökerleri. Akkaundymy ýapjak bolýarlar. Gaýtam maňa motiwasiýa boldy bara. Maňa-da köp adam aýtdy iňlis dilinde çek diýdi. Iň birinji çekjek wideomam inşallah şol Saparmyrat Türkmenbaşynyň ölümi barada. Gör bütin dünýä eşitsin-dä. Äý Gurbanguly öň diňe türkmen dilinde edýädim. Indi seni bütin dünýäge tanytdyrjak. Hawa. Başga wariant galmady watandaşlar. Şular bara ýa eýläk ýa beýläk etmeli başga wariant ýok. Talyp gowmy ýagdaýlar? Gowy gowy Allaha şükür özüňiz gowmy? Oňat Hudaýa şükür menden ulumy kiçimi bilemok welin ýöne gara şu hepde on günlerde neme boldy Türkmenistanyň Türkiýe konsullygyndan bir gelnejemiz 2,5 müň dollar berip nemäni alybilmedi wizasyny. Ondan 2,5 müň dollardan daşary-da neme boldy 200 dollaram wizanyň tölegini töledi wizasy çykmandyr Şonuňam 140 dollaryny alyp, 60 dollarynam yzyna berenler. Onuň içindäki rol oýnaýanam Gunça, Myrat, eý, Batyr, Muhammet üçüsi. Olar kim agam o zatmy? Näme şoň ady? Wiza oňaryp berýänçilermi? Hawa, türkmen halydamy näme haly nur näme haly diýýärler şo taý bir halydakylar. Görýäňmi Menä Nur dost. aga? Wideo-da Nur çek, halymy näme? wideo-da çekdiň Nuruz ýogsam. haly. Wideo-da çekdiň ýogsam. Görýäň dämi bular olaň syrtlaryny ýapýarlar. Bu diýmek näme hökümedem işiň içinde. Hökümetdenem para alýandyrlar. Hökümet Ýok, tal diňle aýdaýyn men e, nähili hemmesem doýlady oty. Bul komitete aryp barjak, prokurora barjak, arz etjek diýä. Bar aýdaý diýä, serdara aýtjak diýä. Bar aýt gorkamok diýä birindenem. Bar al kel şu taýa diýä, bar gel beremok şu pul diýä. Znaçit şolar komitet, prokuror, serdar üçüsem doýlady otyr. Oturmadyk bolsa ol Gunça onýan edip aýdyp bilmeýä. Nemeleý şul nomeri barmy şolaryň jaň edip göreli. Wah nomerleri ýok daraý maňa baran nom imosam bir näme üýtgeşik bir imodan geldi maňa. Şonda Gunça diýýäniň aýdyn bu Gunça däldir-dä. Gunça diýýäniň şu Gunça däldir-dä. Eý Nury akga bilem. Arkadaga dowam. Gunça emjeklerim şunça Bu Gunça ýok ýok ony tanamok ýöne dogrymy aýtsam. Gunça gel ýana. Arkadaga dowam. Şolam şol Gunçanyň ýüzünden şony çykarandyrlarda. Şo wizýatkaň içinde işleýärler şolam näme näme wiza sentrine türk konsullygynyň. Essalawmaleýkum watandaşlar. Ýa. Hal, Arasynda Adem gülşelim. watandaşlar, ýurdumyz ne hala geldi? Eden-etdilik, kanun bozujular arkaýyn pul pidat edýär, illeşdirmek prosent pul alyp, karz alyp, başga ýurtlara işlemäne çykjak bolýarlar, bular bolsa adam äsgermän, sylaman moşenniçestwo edýärler, arkaýyn hiç zatdan bir ýere gidelenoklar bular bara haramzadalar. Bular çyksa kaýyl-ow pul bermeli bolsa berjek, bu şu maşyn satybam bolsa berjek, şu çyksalar kaýyl, Çykaranoklar dary eline barja pulunam alýalar. Idi nahuý diýibem puluňam beremok. Barana komitet beýläňem prokuror ýokaryňdady serdar. Üçüsine-de arzyňy aýtsaň aýda. Gorkamok diýýä. Şu gorkamok diýeniň manysam üçüsem doýlada otyrda şolaryň. Eger doýlada oturmadyk bolsa şolaryň üçüsine arz etjek diýse hökman suratyna garaş dogan bir emelläp saňa razy ederin puluňy yzyna gaýtarjak diýmeli. O taýda oň ýa diýjek söz ýok dogan. Hajymyrat Kürt kimaý? Hajymyrat Kürt. Prezidentiň iş dolandyryjysy Hojagulyň ýerine gelen. Jaň etdim-ä efirde almada. Hä, seret, ine, şu wagt arkasynda bardyr diýdiň-ä şu wagt. Ýene bir sanak mysal biri ýazypdyr, men tanam, dogrymy aýtsam, siz bilen okajak. Bir ýyldan az işleseň, büýük, buýuk, buýuk, buýuk türkmenmi, bar-a Aşgabatda buýuk kompaniýa. Bir ýyldan az işleseň, buýuk tarapdan mugt berilýän eşikden 900 manat pul tutýa, günortanlyk nahar bermeýä. Bir biziň taşeron raşotnam berenok diýýä, raşotnam berenok, trudowoýam ýöredenok haramzadalar diýýä. Garaz, buýuk türkmen firmaň taşerony eziz mähribanym işgärliň hakyny iýýä, firmaň başlygyň ady Eziz Hajymyrat Kürdüň adamsy diýýä. Ine. Maňa ýazýarlar, indi sen diýdiň-ä şu wagt neme diýip, arkasynda biri bardyr diýip. Men Hajymyrat Kürdüň arkasynda durýan bir firma eken. Hiç işgärleň trudowoýyny ýöredenok, işgärleň puluny, rasçotnysyny berenok. Sen rasçotyny bermeli-ow, näme üçin bereňok sen? Üç aý işlet, alty aý işlet, bermeli-ä rasçotyny. Trudowoý näme üçin ýöredeňok? Bular ýaly zady nädip Aşgabatda edibilýäň? Agam. Maral Dezio diýip biri bar bir ýallakylaý ol çopan markediň bu zadyň gyzy-da başlygyň gyzy. Çopanyň çopanyňkylar ine. Nazar Çüriň dostuň gyzy seret instagramyna paýlaşypdyr şu taýda zat diýipdir. Meniň arkadagym diýýär. Hä, biziň arkadagymyz diýýär. Živite ne prosto dolgo, a oçin dolgo diýýär. Ýagny kän ýaşaň diýýär, köp ýaşaň diýýär. Siz bize gerek diýýär. Dagam gerek bolar-da o. Kakaň näme ol? Žir edip Nazar Çüriň goltugynda ýaşap ýörseňiz, siz ýalaklar inşallah bar-a, nesip bolsa ýurtdan kowarys biz bar-a, siz haram ýallakylary. Maraldezio. Seň kakaň nähili adamdygyny men nesip bolsa inşallah aýdaryn. Sen we maşgalaň barada gowja wideo çekerin. Bigaýrat binamys bular. Bigaýrat binamyslar watandaşlar. Ýallaka edip bara dilleri bagyşlaň welin götlerinde gezip ýör-ow. Utançsyzlar bara. Haladyňmy Öz gyzynyň eljagazyndan tutan bolup, Eý, halkyň elinden tut, Gurbanguly, olar ýaly tutasyň gelýän bolsa. Nur aga, bir zat aýtjak agam. Watan telewideniýe, Watan telewideniýede Gurbangulynyň ýüzüni zadyny görýänsiň a? Surata serediň watandaşlar. Nädip kraska fotoşop edýäler o ýüzüne serediň hakyky ýüzi şul watandaşlar. Görýäňmi ýüzüni bir gramam ne adamkärçilik, ne nur. Hiç hili hiç zat ýok owo şeýtan o hakyky bara. Hawa. Ýok indi paýlaşdyk. Ine. Ine. Wagt mende ýöne kesmeli bolýan ekeni. Gowy bolýar. Hakykatdanam türkmen telewideniýesinde montažlap zat edip çykarýan ekenler da. Oho, konkretno montaž edýär. Bu samsyk Gurbanguly bar-a, ol surata zada düşse fotograflara näme ol? Getiren göreýinem suratymy. Beh, bolanok, täzelenok. Şeýdip. Häzir ýene okap berjek inşallah. Ýöne şu telewizorda diýýärler-dä Talypjan, näme Arkadagly gahrymana diýýär-dä, şu gahryman diýende bir näme watan söweşi boldumyka bul, uruş boldumyka Ýewropa, Orta Aziýalar bilen. Şoňa düşünemok-da, gaharym gelýär-dä. Gahryman diýen näme gahrymançylyk görkezýär? Atda ýykylyp balasyny gyşartdy. A şu wagt ölmedi-dä, ölen bolsa ýaman gowy boljakdy-da şul. Aý ölse näme ölüp näme agam ölmesin ýaşasyn inşallah Allah tagala şoň ýaşaýaka şoň kürsüsini gitmegini bize görkezsin wara nädip şoň kürsüsiniň aýagyny aşagyny ýakdyk inşallah wara Allanyň izni bilen şol günlerem geler inşallah. Seret sen bir zat diýýäňdä bul wara. Hem men Azerbaýjanyň prezidenti bar-a, Aliýewiň gyzy Leýla Aliýewa. Fonduň orunbasary-da. Heýdar Aliýewiň fonduny bilýäňmi? Bulam näme etdi? Alyp gyzyny getirip, şol Aliýewiň gyzy ýalak prezidentiň fonduň orunbasary etdi. Daže bar-a Gurbanguly ekonomika plany bardy, şony bir gezek Aliýewiňkini alyp, çalşyp birazjyk üýtgedip okap berdi. Pohodu bar-a bul Aliýewden ogurlap bar edäýdýän-ä. Bizem näme, telewizorda zatda görmänsoň, bilmänsoň. Boldy, boldy oglanlar. Aýdyşyň ýaly etjek. Şol Talypjan bir jan ýaýyn çekip wideo çekip şol Gunça bar Batyr Muhammet üçüsini bir pozorlaýdaraý şol wiza sentrde işleýänleri. Ne tolko ol gelnejemiz bara o taýda agzaka aýdýan gaty kän-aý bara. Bolýa bolýa aýdaly ony hökman aýdaly. Tagam aýtjana inşallah men indi bara nesip bolsa indiki çekjek wideom häzir Arkadag şäheri barada soňam ýene konwertasiýa meselesine geljek. Minzdrawda saglygy goraýyş ministrliginde işleýän Bozaganow bar. Şol bar, soň beýleki hassahanalarda konwertasiýa edýän dogtorlar bar. Islendik adama berýärler, puluny berseň, puluny bermeseň etdirenoklar. Ondan soň, aý karoçe kän we aýtmaly zatlar, ýaman kän inşallah. Wideo çekeris watandaşlar. Gowja wideolar boljakdyr. Bul akkauntym bilemok. Ýapyljaga meňzäp dur, uwidomleniýe geldi. Inşallah ýapylmaz. Ýöne ýapylsa-da Diktator režimiň iň gowy başa oňarýan zady gürleýän adamyň sesini dymdyrmakdyr. Ýöne meniň sesimi asla dymdyryp bilmersiňiz. Men şu durmuşdakam, dirikäm, Allatagala janymy sag etsin, men siziň başyňyza şeýle bir bela bolaryn, wara. Intäk siz kän görersiňiz meni. How! Iyi yayınlar abim. Hä, salam aleýkum, gowmy ýagdaýlaryňyz, Arçyn dogan? Hoş geldiňiz, gowumysyňyz? Amin diýdim, Arma. başga bir şey diýemok. Näle oňatma? Şükür, şükür, siz Ýaýynlar. gowmy, näle? Akkauntym bar watandaşlar, iki sany akkauntym bar. Hawa, oňat. Menem aýda. Aýt, aýdyp, aýtdym-a, näme? Ýene aýdaýynmy? Watandaşlar, ine, Laçyn doganymyz ýene-de ýurtdan çykyp bilenok, ýene diktaturanyň bir Zulmüne maruz kalan bir kişi diýer-ä. Şu şu gyz dämi sen şu nemede. Teşekkür ederim çok sag ol. Waleýkim. Şu gyz dämi? Owa owa agam. E owa. Biz siziň men geň gördüm eliňizde aile cüzdanyňyza çenlem bar. Internet işleýär. Akenay şonda-da saklaýarlarmy gyzyňyzam Türkiýede. Laçyn. Alo. Eşidemok internet internet işlänok agam. Ýene bir Seniň gezek aile aýdaý. cüzdanyňa Interneti pes anten. Hawa. Ýanyňda diýen aile cüzdanyňa çenli Anten bar ýok. eken diýen şonda-da görenoklarmy. Beh bu haramzadalar internetini gysýarlar-a. Ina Türkmenistan interneti şu Laçyn Türkmenistandan girýär watandaşlar şu wagt aramyza. Ine Türkmenistan interneti diňe Ýa şonda bar. agam üç üç sany sözüňi diňlesem dördünjini eşidemok internet işlenok. Aile cüzdanyňyza çenli bar eken diýýän ýanyňyzda sudnamaňyz hemme zadyňyz bar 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 hawa hawa hemme zadym bar wizamam bar. Neme Näme diýýärler Laçyn dogan migrasiýa sen näme. ýoldaşyňa ýoldaşyňa aýt neme çyksyn bärde ýerli neme wekiller bar şoňa çykyp telewizora polny içi işler bakanlygyna zadyna türkmen konsullygyna barsyn. Aýt hawa hawa birinji gün etjek şonlary nesip bolsa. Türk konsolslygyna da goýberdi. Bisat edenoklara. Telewideniýä çyk telewideniýä çyksyn, TRT habarlaryna çyksyn, bäriň nemesine, türkmen konsullygyna Aha. ýüzlensin, türkmen konsullygyna barsyn. Aý arada birini gördüm Ýüzlendi, neme, bir ýüzlendi ýyllap türkmen. Laçyn dogan. bir ýyllap Seret. gördük bärde aeroportda. Saňa bir zat aýdaýynmy? Agam türk konsul türk konsoloslygyna ýüzlendi. Hawa, türk konsoloslygyna ýüzlendi. Türk konsoloslygy şeý diýdi, Türkmen migrasiýa ýüz. ýüzlenjek. Onlardan näme habar gelse şony aýtjak diýdi. Onlar-da olumsuz habar berdiler. Ýok, bärdäki 55 Türkiýedäki günde türkmen diýende habar geldi olumsuz. Ha ýok ýok Türkmenistandakide. Şoňada baryp görsün ätiýaçdan. Meret dogan men saňa gowy bir zat aýdaýyn. Inşallah birinji nesip bolsa. Sen maňa türk dilinde bir wideo çeksene. Ýöne şol Aýdaýaň. wideoňy Show Habere ugratjak bolýamy? Bolýa. Türk diline wideo çek. Geçen men Boldy soradym boldy. Muratdan. Näme näme Aile diýdi? cüzdanyna çenli bar eken o. Hawa. Evet. Aile cüzdan hemme zady görkez, düşündir ýagdaýy. Näme men bilemokdy geçen zatdan soradym da. Nämedi şol abiň ady Türk abi bar-da. Aha. Nämedi Nurana şoň ady? Sebamy Sefa Sebe. abi, Sefa Sefa abi. abi. Sefa abiden soradym ondan Maşgalasy aýtdy. Sefa abi. Şon aeroportda. Hawa nädip etmeliligini Türkiýede arkaýyn zat ederis. Türkiýe Hawa, hawa, telewideniýesiniň garaşsyzlygy gowy Bolýar, zat bolýar. Nuraga. Arkaýyn telewideniýä çykaryp bolýar bilýäň, zat edip bolýar. Ýani şonsam gowy zat arkadaşlar. Bilýäni edip bilmeýärler-dä bular bilýäňizmi? Hmm. Aý Allajan bara sabyr bersin aý bular näme maşgalalara Hawa. duşmanmaý seret to talyp. Inşallah. Eee neme dinimizde şeýtanyň esasy işi maşgalany hiç arasyna diýä är aýalyň arasyna girip uruşdyryp dagatmak diýä da şeýtanyň işi bolyn şeýtanyň işini görewini wezipesini Öz üstüňize borç aldyňyzmy? Migrasiýa gullugy näme edip ýör siz Şeýtana uýmak diýe bir şey ýok ýa abi. Ýa bulaň Abi maşgalalary şolara Şeýtana uýmaly diýe bir şey ýok ýa abi. Abi şolaň edýän zady bar Maşgalany ana bozmak diýe otyrlar zat ýok bärde. migrasiýada. Birleşdirmeli. Migrasiýada otyrlar bilýäň bir iki ýyl suragy barda essil pul berip geçýäler. Hemme kişem bilýä şoň näçe pul berip geçýänini. Ilkä girmek üçin migrasiýa bir onluja oklaýaň, soňam ýene normal ýerik geçmek üçin essilje wagt garaşmaly oňada. Iki ýylam srogy. Her smenda ondan işläp ýetişse işläp ýetişýä başlyk bolmasa, nalog kän bolmasa, nalog bassa nalogyny çöpläp ýetişse kaýyl. Ýok çöpläp ýetişmedimi Boldy öz jübüsinden. Indiki smendaky görjek peýdasyndan goýýalar, geçirmeli. Olaňam günä zat däl ýöne şu gelenem gelenem soý gelenem soýýalarda bilip 10 mün dollar berdiň yzyna almaly indi bir Agam ýerden. bolanok. Ýene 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 Ýok halkyň jübüsine bäşinji elin elini urýalar. Haram zykgym bolsun şo gazanýan pulluňyz migrasiýa gullugy. Aeroportyň işgärleri şeýdip Seret. gazanýan puluňyz haram bolsun size wara. Nur aga. Inşallah siz beýläňizden on esse bolup çyksyn wara. Düýn wara, düýn aýlanmana çykdym daýy şähere zada görsem 70-80 ýaşly ýaşulular zatlar baryp soraýan-da. Ýaşyňyz näçe bagyşlaň bir birazjyk ýalňyş düşünmäň diýdim ony. Aý biri 84 ýaşynda diýdi. Eý oturdym pikirlendim welin biziň wara 50-60 ýaşdaky adamlarymyzdan ýaş görünýärler agam. Äý durmuş Begenip gaty garaltýar ýaşaýarlar o begenip begenip ýaşaýarlar. Bilýäňmi näle? Nastroýeniýalar gowy, gezýärler özleri üçin, aýlanýarlar, görýärler. Biziň adamlarymyz görgüliler bar-a. Nädip eklenmeli, nädip çagalarymy öýermeli, ertir näme iýerkäm, Ah menem gitsem begenip ýaşajak agam. Bizler do begenýärler nädip çyksak şu Türkiýe nädip geçsek diýip begenýärler. Samolýoda münäýsek Nädip Şoňa geçäýseler şoňa wiza gidip bilsem begenip nädip ýaşajak. nädip gul bol Özem bolýa. Ýo indi gördük, ýurt gördük. Ol hemme ýurtda-da bar daşary ýurda gidip işleýän. Ýöne bir zat bar. Diňe pes ýurtlar baryp gulçulyga kaýyl. Gulçulyga. Ol käbir döwletler ho baryp o taýda o efire gelip diýýärler, nä başga ýurtlarda ýokmy eýle beýle diýip. Olar baryp o diplomatdylça oňa muňa iş buýurýarlar o nirde olar baryp garamaýak işleýär o gelip dostawka o kurýer taksi o betonşik şpaklýoşik kime gerek o daşary ýurda özem bolýa. Pasportyň bir güýji bar bolsa, o pasportyňam güýji ýog-a hiç ýurda. Bar ýurda wiza gerek. Bir Gruziýa bolýardy indi olam alanok bizi. Seret 2020-de 2020-de Dubaýa gitdim-de iş iş maksatly gidemde biziň bolýan öýümizde on bäşe ýakyn oglan bir uly kwartirada aý bir bäş komnatly kwartirada ýaşaýadykda. On bäşe ýakyn oglan bilen. Aý menem başgalary bilmämsoň başga ýokdur zat diýip ýördüm soň biri pandemiýa wagty o wagt ýol ýapykdy sadaka berdi bilemok Türkmenistanda bir ýakyn hossary ýogaldymy näme etdimi şoňa palow zat edip welin eý gitdik welin o taýdada 20 oglan bir ýerde ýaşaýan eken ýene bir on bäş 20 oglan başga bir ýerde hemmesi bir öýde işlemäne gelenler. Eý, şo wagt diýdim, eý, nähili döwür bolupdyr-aý diýdim, eý, şunça otyrys-a pulýonkaň başynda, bir elli-altmyş sany oglan otyrys welin, eý, şudan adamlar hojalyklaryny, hemmesem ullakan-ullakan oglanlar-ow, hojalyklaryny zat gelipdirler, eý, şunça wagt alty aý, sekiz aý, bir ýyl maşgalasyny görenoklar, eý, bu maşgala dagar-aý beýtseler diýip, şo wagtky neme edýärdim. Ondan soň bir ýyldan soň açdy. Şondanam bir ýyldan soň açdylar ýoly. Iki ýyllap açmadylar. Men aýdýan, ina türkmeniň gelen ýeri. Häzirem şo biziň efirimizi diňläp oturanyň içinde bardyr. Hawa Ermenistanda 15 sany bolup bir öýde ýaşap ýa Türkiýede bir alty bolup ýaşaýan bardyr. Hawa, hawa. Gaty kän. Hawa. Heriňiz bir hojalyk. Diňläňem şu taýda bir zat aýdyp geçeýin. Pandemiýaň ýatanyna uje bäş ýyl bolda. Türkmenistana barýaň bolýaň burnuňa bir zat sokup alýarlar, oňa-da pul töledýärler. Pandemiýa ýatyp gitdi, pandemiýa ýatdan çykardy adamlary. Bular intägem pandemiýa bilen gezip ýörer aeroportda. Biznes agam biznes gidip dur o taýda. Meňki ýaly salaklar bolsa 12 dollar dese 18 dollar berip. Hawa, beýleki manadyň bolmasa dollar bermeli on ýedi altydan, böken ýaljak. Ýok ýok manat On ýedi altydan. 60 manat diýdiler menä birinji gezek. 60 manat da şol On dollaryň bir kursyndan on bir alýarlar ýyldan bäri diýýär. soň geldim 60 manat. Men 20 20 dollar dollar alýan berdim üstüniň bozugyny bermedi. Bermedi üstüniň bozugyny. Watandaşlar şo taý barmaň wara Keşke çopan şo wagt markede. ýanymda ýogam manat. Çopan market diýdi, Kämil market. Tanaýan bilýänleriňizem bar bolsa Geçmeden aýdyň şo taýda. Allanmaň. sokmadan geçirmiyorlar. Allanylmaň skidkalaryna zatlaryna, rasprodaža diýdi zat diýdi. Olaya zatlara allanylmaň haýyş edýän. Barmaň şolar ýala. Dawaý watandaşlar dogrudanam bara güýjümizi göreliňle adamlar dawaý güýjümizi Boýkot etmeli görkezeliňle. şolary bara. Boýkot edeliň şu hökümede Gurbanguly ýakyn. ömür diläp ýör-ow, Gurbangulyň bigaýratlar biznesinden bar-a. haryt almaly däl watandaşlar boýkot edeliň şony bara. Hawa. Şolaň spisagyny bara ýörite bir gün wideo çekip adamlara şular ýalak wideo çekip aýdalyla talyp. Ýani Aýtmaly şu şu aýtmaly agam marketleri aýtmaly diýip şolaň inşallah. marketlerini şolaň nirde biznesi bar bolsa şolara halk barmaz ýalak ýörite Boýkot edeliň adamlar, disbitinle. Şulardan almaly. Kim şo taýdan aýtmaly. Kim şo taýdan baryp haryt alsa, bütin halkyň çekýän çilesi göwnüňden gelsin diýip aýtmaly şony bilýäňmi? Aşakdanam alynmaly ýürek sözlerini ýazsyn şo taýdan. Bar, bar agam nalokda otyra olaňam o köpüsi bara. O nemedäkini görmediňizmi mana Mardaky Galkynyş bazary, Hasanyň bazaryny. Sähelçe graşy aldylar-a. Maral Deziýaň kakasy Nazar bar ol. Çüri. Nazar Çüriň doglan güni oturan. Krisa ýalak otyr şeýdip bar-a ol. Krisa-da hakyky bilýäňmi? Öý şeýdip bir gör-ä suratda zatda, wideoda bilýäňmi o Nazar Çüriň doglan gününi. Krisa ýalak bar. Haý. Oňurgasyz adamlar ýaşaýar-aý bar-a. Adam görýäňmi nähili? Sögselerem Unijadam etýär, kemsidýärler, agzyndan gelen diýýär, ýöne şonda-da binamys adamlar bar-ow. Aý, olar ýaly binamyslaryňam şeýle gyzlary, çagalary bolýardy, özünden beter bäş esse binamys. Ýok. Aý, bu halkyň gargynjy ýokarlaý bir ýerde bolmasa bir ýerde, çagalaryndan çykar welin. Inşallah. Her gijäniň bir umydy bardyr bara. Edil Nura edil gör görýänsiňizemle şu wagt nemede tiktokda näme. Aýdyňlyk reň ber diýip bir dinduk döredi. Mary Sakarçäge kese ýapdy. Indi Hajy aga bolup otyrda indi ikisem. Seret dostum men şoňa men öz pikirimi aýdaýynda. Şolar ýaly adamlaryň pikir aýtma hukugy bar. Goý aýtsyn goýsun. Netijede gowy zat aýtýan bolsa halk gowy görer. Erbet zat aýdýan bolsa halk ýigrener. Indi gazanan abraýam özüne, zyýanam özüne. Ýagny goý zato etse näme eder eder her kim özüne eder. Oň üçin Ýok indi men mysal üçin ony bir neme gyzyly edýän tokga gyzyly palçyga zyňsaňam Gömseňem şu gyzyl gymmaty gaçanok. To ýest adamlaram şeýle. Ýagny maňa nähilek wideolar çekdiler, maňa nähilek zatlar diýdiler. Diýseler diýip geçsinler. Men bilýän dogrymdan ýöredim, ýöremäge dowam etdim. Içiňizde gaty köpüňiz belki şu ýoly geçibem bilmeýärdiňiz çünki üstüňize şeýdip töhmet atyp wideo çekip dursalar. Aý nägilek bollaý diýip çekinerdiňiz. Ýöne men bilýän şto syýasat pikirli ýoly ulanjaklaryny bilýän we men özüm psihologik taýynladym şoňa. To ýest maňa şoň üçin abraýym gaçdymy ýa oň üçin abraýym döküldimi? Ýok. Watan dönügi diýdiler. Men dönük boldum oň üçin? Ýok. Bildirenom, gylymam, ruhumam gymyldanok oň üçin. Ýa baýdak basamda-da diýdiler. Maňa bildirýän zady ýok. Men çünki bilýän dogrymy edýän. Olam ol şon ýaly. Olam özüçe dogry diýip hasaplaýarmy hawa. Ony halkyň özi gollasa gollar, gollamasa-da gollamaz. Ýagny biziň birini fiziki taýdan güýji ulanyp, biri ugroza edip wideo çekipdir, näme edeliň-aý ony şun ýaly diýip, olam onam gördüm. Ýene bir zat bar. Demokratiýa gurmak isleýär adamlar. Ýene ýene bir zat bar. Siz hakykaty Allah Tagala näme diýýär Kurany Kerimde? Hak geldi batyl gitdi diýýär. Ol adam näme hakykaty garaltjak bolsa garaldyp bilermi bir adam? Garaldyp bilmez. Ýewilas istina zgila lož diýýär. Ýagny ol garaldyp bilmeýär. Şonuň üçin siz hiç haçan hakykaty hakykat bilen göreşýän adamlardan zar etmäň. Hakykat bar bolsa we hakykat Hiç kim ol zat edip bilmez ýaly. Gizläbem bilmez, Ýok indi men diňläbem bilmez. meň aýtjak bolýan neme-de, indi ikisem indi gidip geldi, haja gidip geldi. Indi öz ady bar-da. Musulmanmy? Znaçit sen diňletmeli-de. Sen bizde näme kimiň sözi diňlenýär? Näme üçin şol adamlar görenoklar, bilenoklar? Häzir öz hakykatdan eden zatlar bolsa, we ak ýürekden haja gidip gelenligi eden bolsa, indi şo zatlara seretmeli aslynda. O Kurany ýakar diýip otyr, zat diýip otyr. O zat hiç ýurtda bir näme diýilýär, bir normalnyý musulman ýurdunda Edil zapretmika diýýän menä. Sebäbi Amerikada daže edip bilmeýän şolary. Dinimiziň zady ony ýakar neýderin beýderin diýip otyrda. Wah. Amerika neme diýdi? Agam döwür döwür eden etdilik bolan bolsa gözüm gyrpman çapardym ol adamy bara. Hudaý kessin. Ýok demokratiýa däl o biriniň hormat goýýan mysal üçin men musulman hawa hristian däl diýip men Hristianlaryň kitabyna hormat goýmazlyk etmeli däl. Ýa buddistleriň bir zadyna hormat goýmazlyk etmeli däl. Ýa-da sygra çokunýanlar bar bolsa gidip şo sygra şolaň gözüniň öňünde sygra bir hili uniženiýe ýalak zatlar etmeli däl. Bir şolaň hormat Şol ana meň meň dawam. Allah Tagala daže aýdýar. Meň dawam şoda. Allah Tagala aýdýar Kurany Kerimde. Olaryň hudaýyna zat diýmäň diýýär. Çünki olaram gelip siziň hudaýyňyza zat diýer diýip. Aýatda geçýär ol zat. Berekella. Şonuň üçin hiç kimiň zat etmeli däl ol. Esasy zat her kim öz uýan dinine uýsun. Isleýän isleýän ýaşaýşyna görä ýaşasyn. Näme päsgelçilik ýok, zat ýok. Ýöne şol adamlar seret, görýäňmi nähili? Eger-de biz meselem ýurtdaky problemalar barada näçe wagtdan bäri çykyşlar edip gelýäs. Ýöne bir adam çykdy-da, Aý, esasanam şol adam şol näme şoň ady Jelal Kary diýdi beýleki zatlara kän adama wideo çekip başlady. Şoňa garşy göni wideolar çekip başladylar. Bu diýmek näme? Ýagny hemme zat bilen keşke şeýle adalatly bolsadylar, hä? Keşke diňe Jelal Karyň ýalak däl-de başga bir adamlarymyzy ýurtdaky içindäki durmuş üçin göreşip ýören adamlar, ýaşaýyş üçin göreşip ýören adamlaryň hak-hukugyny şeýle gorasadylar, onda biziň ýurdumyzam, jemgyýetimiz hem has gowy bolardy, hä? Hawa. Dünýä ýaşamak üçin gowy ýer Beýleki zuluma-da ses çykarsadylar şeýdip. Hawa, käşgä. Ýöne edenoklar-da, gorkýarlar. Wah başga zulum hiç zaýam özüne edilen zulumy bir gepläp bilseler daraw. Özüne, goňşusyna däl, özüne edilenini bir geplese daraw adam. Hawa hawa. Men nemäň käbäň ol käbäni ýykjak bolup gelýär-ä istoriýada Abdulmuttalybyň bir sözüni halaýan. Käbäň ymamymy şo ýykmana gelende neme diýýär-de düýelerini alypdyr-da bu ýykmana gelen zalym han. O wagt güýçli patyşa eken ol. Düýe piller bilen zatlar bilen çozmana gelipdir welin. Maňa düýelerimi ber diýse, ýaňky men diýipdir, seň käbäňi ýykmana geldim, sen düýe soraýaňmy diýipdir-de, düýäňi soraýaňmy diýipdir. Men diýipdir, düýeler, men düýeleriň eýesi diýipdir. Men düýeleriň eýesi. Käbäň eýesi Alladyr, Allaň özem gorar diýipdir. Näme soň pilleri ýöredibilmedi, ebabil guşlar gelip, gyzgyn palçyklar zyňyp, dagady urdy, seli Şoň üçin bar-a watandaşlar, ýagny Gurhany ýakjak diýýäne-de, Käbäni ýumurjak diýýäne-de, Gurhanam Allaň özi gorar, neme-de, onuň ýaly radikalnyý nemeler bolmak gerek däl o adamlar. Alla-da görüp dur. Ana, men, men ynha şu Wowa, Wowa näme bar-a, Wawa, Wowamy bu, ýok, Waha, Waha diýip biri ors. Meň, meň, meň atam Ýüzlük dollardyr diýip ýören. Näme boldy anha? Alla göz görkezdi. Hemme kişem ýazypdyrlar aşagyna Alla göz görkezdi diýip. Çünki Allaň üstünden izdiwatsa etdi. Alla tagalaň ondan gorkamok diýip gezdi. Ýadyňyza düşýärmi şo wideo? Gördüňizmi şony? Ine men görkezeýin. Şu wideo watandaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Elem tera keyfe ale rabbuke bi ashabil fil elem yecil keydahum fi tadlim ve ersele aleyhim tayran ababil. Termihim bi hijaretin min sijil fejalehum ke asfin mekul. Fil suresi şol. Agam aslynda şolar ýalylar bara men molla diýýänler jogap bermeli. Mollasyrap aýlyk alyp ýörenler bara. Olar olaram şu ýyl näme etdiler diý haja spisek çykanlary haja ugratmajak boldular indi sen o hökümediň din neme etýänlerinden-ä garaşmaýyň. Ol işgär ol. Işgär olaň köpüsi. Olar o görgülileň dogry köpüsiniň elinde erkem ýok. Hiç hili erk ýok olarda. Şo näme aňyrdakylar et diýse şony etýär o görgüliler. Olaram Allatagalanyň aýatyny, aýatyny ýadyna düşürýändirler-dä. Haçanda Allatagala diýýär, ýerde zülüm geljek bolsa diýýär, Özüňizi goraň diýýär-dä şo Kurany Kerimde. Ýagny bularam indi şony ulanýarlar ýöne olar öz bähbitleri köp onuň üçin. Ýöne käwagt jumalar bolýada ine nemelere barýaň welin käsinde Şo taýda-da doga edip galýar-da, gerek däl-la şol adam hiç hili ýagdaýda zalyma doga edip otyr-da. Nemeräk ymamlar çykýar-da arasynda, edil ol ganyna geçen bol bolýar. Sýomka wagta dogry düşünip gül baýramlarda zatda onda böken ýaly etdirerler welin ýok wagtam etýän nemeler bar-da. Kim bilýär gaty gorkuzýandyrlar zatdyrlar. Ýöne ýöne goýanoklar olary. Waha Bruklin diýip eşitdiňmi aý talyp sen şony? Waha Bruklini. Men oňa ýazypdym bir sapar. Mydama bilýäňmi sögüp sögüp yzyndan salamaleýkum diýerdi. Men oňa bir sapar ýazdym. Eger sögseň diýdim, salam aleýkum diýme diýdim, meni blok edip goýberdi. Ine şu. Indi gürläbem bilenok. Bu intäk gowy wagtly. Soň ondan azam erbet boldy bu. Suw guýýarlar dämi şo diňe agzyna şoň. Men mydama Mňa prikol düşýärdi şeýdip. Bene bene. Serdaram şeýdip haçan ýatar gary? Gurbanguly kişi palatada. Meniň dinim diýýärdi, meniň dinim pul diýýärdi. Şeýdip gürlän oglan şol. Hawa. Ilki men, soň Hudaý-a diýýädi ol, diýdi ol. Hawa. Eý şu edil gördüňizmi agam bilemok bu Başir Asyt bar-a Siriýanyňky. Şolam diýen-ä. Men Faraon adamlara eýle beýle. diýdirýärdi. Aýt Hawa. Rabbiň seniň Asat Rabbiň diýip diýdirýärdi adamlara. Hawa. Paçti indi şularam şoňa ýetik gelýä finişe. Başa güwä başladylar özä. Где он? Вот когда он мне был нужен, его со мной не было, брат. А сейчас что, какой бог? Если он даже есть, ему, ему некогда, брат, он занят. Какого бога я верю? Вот мой бог, брат. Вот он. Вот мой бог. Бенджамин. Сейчас его парализовало. Я ни в коем случае не злорадствую. Это не мой путь и не мой метод. Наоборот, каждому из вас я желаю, чтобы Всевышний показал. Näme edipdir ona Nurak urupdyrlarmy näme edenler? Ýok keselledi birden. Birden ýagdaýy erbetleşdi, paralizowat, Sudda paraliç boldy. sudda Aý şul otyrka Serdar nädip keselläpdir-eý? Gurbanguly nädip keselläp gaýdarka? Näme dileg doga etmeli bolsa edeliň-aý şolary. Welikolepnyý şestýorka ýalak bolar agam olar iň soňunda. Iň soňunda taýakly uruşlaryny görýäňmi şony? Şolaryň öý öý hojalygyna bakýanlaryň bir nemeleri ýokmy tanyş bilişleri bir awumy zähermi berip öldürmäne şolary. Hojalygy bilen gyrylyp öler ýaly. Sudda otyrka, aýalynyň sudunda otyrka birden dawleniýasy galdy, ýykyldy. Şonda birden bolan zat. Allatagala aýdýar Kurany Kerimde. Не думай, что Аллах не ведает о том, что творят беззаконники, diýýär. Он лишь дает им отсрочку до того дня, когда закатятся зоры, diýýär. Sanma ki Allah diýýär, zalymlaryň ýapdygyndan haberdar däldir diýýär. Wagt berýär, wagt. Hemme zadyň wagty bar. Atagaraý! Äý, hezil edýäň-aý, Tiger. Her gezek Atagaraýew ýatlaýaň-aý sen. Talyp jan, şol Serdaram kabinet ministrleri bilen maslahaty geçiren wagtda şoňam dawleniýasy galmaz. Eý, bratjan, Sen Serdar biziň bara biziň biz Serdar ýa Gurbanguly däl bir režim ýykylmaly bir Serdar gider başga biri geder geler biziň 5 million halkymyz bar bizi arassalamak gaty aňsat o Rossiýada arassalajak bolsaň Hakyky. ýyllar gerek Türkmenistanda 5 million halky bolan üçin men arada oturdym biri bilen gürleşdim maňa şeýle bir manyly zatlar aýtdy siziň ýurduňyzda diýýär arassalajak bolsaň gaty çalt arassalap bolýar Ilatyňyz kän däl diýýär, az däl Dil diýýär. damagyny. Gün bir hepde agam, gün bir hepde. Gowy bir Aý, çaýkany 5 alsa. milliondan hem köp galan däldir, 2 milliona çykandandyr olar. Gruziýa serediň Gruziýa. Nädip çalt etdiler. Bir günde etdi o hemme zady, bir günde. Eý azajyk ýarag ol bul badara olarda biziňkiler mesele ýok ýöne agam şollara bir tursada oglanlar daş etýä ony gara. Ýöne bir arzuwym bar we şoňa garaşýan şu bir bunt tursada ýurtda birinji bilen Mary welaýatynyň metjidine barjak gara. Şo taýdaky plakady ýyrtyp gaýtjak. Suratymy agam. O on ýaly adamlaň adyny dakyp bolmaýar-a, ol iliň hakyna girip oturan, girilýän permany berýän adama. Iliň hakyna girilýän permany berýän adama on ýaly metjidiň öwülýä, on ýaly at dakyp bolmaýar. Ony daksyn o Gözel Şaguly daksyn, Atageldi Garýagdy daksyn ony. O Nazon Täze heleý goşulan dakyn. Oturmuşlar birlik we dogry ýol Atom baba. Alo. Eý Allajan. Lütfen şu an Türkmenistan halk artisti Jemal Saparowa ýigit bilýän barmy? Dabaşlar resto. Gahryman oglum o. Jemal Saparowa da gahryman. Dabaşlar däl. Daşoguzdaky žensk kolonada ýatyr. Geçirdilermi elitka? Hawa, dawno uçurdylar ony. Äý, uzak oturmaýaram olar. Nemes gaşamany ökdär olar. Biz gürläp başladyk welin göni telewizorda öňki wideolaryny görkezip başladylar. Montaž özlerem durşuna montaž, durşuna montaž nemede-de Gurban Gulyň ýüzüni Azerbaýjanda görenimizde neme ýaly görkezip goýber talyp. Telewizorda görkezýärler ýaşajyk oglan ýaly может dwaýnik bolmagam mümkin o telewizorda görkezýänler muň dwaýnigem bar diýip eşitdimler. Eýne Azerbaýjan-da kiçjik ýurt-da adamdan göwni ýetenok kiçjik ýurt eýle beýle diýip nähili haýbat bilen etýär o prezidentleri görýäňiz a. Azy aňyrda näme salynyp dur neme o Emin nämäýew salýar a bagşy. How sal-da o biziňki gül ýaly salyndy aç-da gelsin turist pullansyn a hemme kişi. Şu at i do hemme kişi pullanýar-da şolar gelip ugrasa. Agzyňa Biziň saglyk abi. ýurdumyzada bir turist gelmese ulanmasaň nahuý gerek o zatlar salmak. Sibriz. Aeroport saldyň dünýäniň iň uly bir ýarym milliard dollar ýok iki milliard 200 million dollarlyk aeroport saldyň oňa derek turist getireňok daşary ýurtdan ine bärde Biledim ýandy, biledim ýandy, üç sany biledim ýandy. Logistikany ulansada negden pul-ow biziň ýurdumyz ola. Logistikany ulanaý gowja etse. Gelene o gelen iki sany samolýot maňa uly samolýot düşdi diýip benzine mugt berip goýberýäler kerosini. Azajyk normalny döwletleň ýurt bahasyndan. Gaýratly. Bir käbir adamlar bir hili garasöýmez bolýar bilýäňmi garasöýmez to ýest myhman gelmeginem islänok bir ganynda bolýara bir garasöýmez aslygy şon ýaly bolýar kän bir adam adam myhmanam halanok может biziň hökümetdäkilerem garasöýmez bolaýmasyn şon şondan bolaýmasyn Gorkagam olar bar asla bir hili adam halamaýan adam göresi gelmeýän myhman söýmeýän adamlar bolýara garasöýmez может şondandyr. Biziň ýurdumyzy öz häsiýetlerine görä dolandyrýandyr. Eý bize bara ýöne bir Ruslanypmy Anton gondy diýip begenişip ýörler-ow gondy diýip-ow alsalar näme etjeklerkä-ow bular-ow satyn alaýyp bir neme edäýse näme etjeklerkä iki sany-ow ak mramorny elitde görkezip aýlanyşyp ýörler. Zat aňryň Owganystan tarabyň ýalaňaç ýatyr ýekeje zat ýok bir ýarag bir narmany dört sany kalaşnik kime gerek ol. Köp ýerem-ä şor bolupdyr-a, ýerlerem-ä şor, şor, şor alypdyr. Gynly, gynly, ekin ýok a, men aýtýan-a şo, her ýyl, häzir ine şu wagt suwatka bolar-a, bugdaý suwatka. Näme? Göni geplärler, on bäş, 20 prosent geçen ýylkydan ösdi diýerler. Özem her ýyl şeý diýýär. Ondan-a göz öňüne getir, mysal üçin, geçen ýyl 100 boldy. Bu ýyl indi 130-my şundan, 30 prosent ösen bolsa, mysal, onda 130 bolýar-da. Indiki ýyl bar şo 130, 150 diýip alýarlar. Indiki ýyl suwatkada ýene 15 prosent ösdi diýýär. Biz-ä Türkmenistanda ýaşaýarys, ýaşadyk. Bugdaý görmedik şo taýdan. Öň bir daýhanlar seretýärkä boldy meni bolýardy. Iki sany telekeçi aldy, pully kagzy şonda aýlaýarmyş indi. A indi o görgülilerem çäresiz alýarlaý o zady welin ýöne. E nädip şuny ýaly telewizorda ýalan ýalan swodkalar berip utanman gürläp soňam ýene halkyň öňüne çykybilýärler-eý şular. Men aýdana 21-nji ýylda ýa-da 22-iň başynda şolar ýalňyşmasam birda nirde potrat görende söwdagär ol. Murgap tarapda şol men obasyna bilemok ýöne lişni bolan zatda bir tanşym dawa edipdir şo Murgapdan suw açýarlar potrada suw saklabilmänem öwülýä sypdyryp goýberýärler. Seret-ä, häzir bir potratçy eden bolsaň şony, et garaňy köwlederdiler. O söwdagäre degbilenoklar. Öwülýä suw açdy-ow, öwülýä suw açdylar. Häzir bir zat göz öňüme gelýär-dä. Oýun-oýundan bir sanjak telewideniýä, elinde kamera, birem mikrofon, žurnalist, bar git. Men size polny rugsat berýän, indi şony Serdar Berdimuhamedow ýedi bilýä-da, hakykaty göreýin diýdi-laý. Aýt, Bar eliňizde aýtmaýarlar. kamera, biram mikrofon, Doly telewideniýäň görülýär. işgärlerini Ýüz bar. prosent zat O hemme zady görülýär. Owgany, Owgany aýlan, bäş welaýata aýlanda halkdan kamera çekdi, Ýok. sorag-jogap etdi anym. Ýüregiňde näme bar bolsa aýt diýibem gürlet şolardanym, getirmeseň görjek diýsin-dä Serdar Berdimuhamedow ýa-da Gurbanguly. Et, Halk şeýle etmeýärler zatlar agam. aýdýarlar-ow. Seret. Etmeýärler, sebäbi kamera almana Şuňa çenli gidýän adam lýuboý gorkar reýtingi şondan. ýarýan neme bolýar şol. Konkretny reýting wideolary bolýar şo taýda. Ýöne oňa rugsat bermeýär. Oňa gaýratyňam çatmaýar Adam Berdimuhamedow. Adamlar üýtgeşik zeýrenmeýärem-le ýara. Şeýdip soraýanda-da begenerler. Üýtgeşik zeýrenmeýärlerem. Üýtgeşik zat talap Gorkusyna hemme edenok. zat gül ýaly gögärden saýar. Bolaýjak zat Aý, agam. mümkin ýöne köpüsi. Ýok watandaşlar size Daşja sorag. käbir. Size sorag. Aşakdan ýazyň. Ynha bir telewideniýaň kamerasy geldi. Ýanynda-da žurnalist mikrofon bilen. Diýdi ki, bize hormatly prezidentimiz watandaşlaryň, halkyň derdini soraň diýdi. Ynha men şony soramaga we şu wideony gönümel prezident görýär. Näme aýtjak zadyňyz bar prezidente diýdi. Kamerada zapis edip dur. Bir sany, iki sany adam geldi. Başgada hiç kim ýok. Näme gözüňize gelýär? Aýdyň hany Bir näme aýdarsyňyz? aýtjak birinji zadymy aýdaýynmam, interneti ulaşdyryp bir toga toga seretselerem bolýar o bir bada. Galansoň stabilnje bolarly. Ýolda suw Agam suw internet soňundan. işlemez soň onýaly bolsa. Ýok, internete goýjaklar, prezident görýär ony. Prezidente ýetirmek üçin gaýtdyk diýse. Aý gaýrat edip şo tok bilen internede seredäýiň bir galanam soň. Amerika. Aý bulara-da diňe haýyşnama bilen aýtmalylar-ow göni aýtsaň-a eje bu näme-ow diýip gyra çekäýerler. Diňe haýyşnama gaýrat ediň bir şu tok bilen Onkologiýa. internede bir. Onkologiýa kesellilere derman ugratýan eken Amerika düýn ony aý birazjyk bilişdirip soraşdyrdym welin dünýäniň köp ýurduna ugradýar diýýär. Işi taýda biziň ýurdumyzada ugratýar welin şo dermanlary halka bermän özi satýarlar bilýäňmi onkologik keseli agyr keselli adamlara. Nähili haramzadalar bar eý bara. Ine şu wagt ine Orsýet iki gezek predlagaýt etdi biziň halkymyz arkaýyn gelsin işlesin diýip. Biziňkiler kabul edenok-a. Kim Talyp bilýär gowmy? ol Bardymy o taýyk iň ýokary gürrüňler ýöne kabul edenoklar bolmasa biziňkilerem geljek arkaýyn işlejek şu ýerde nalog Talyp töläp. gowmy dos. Gowy gowy Allaha şükür özüňiz gowumy? Salowmaleýkim. Ýekeje gola bitýän ýeňillikler da üýtgeşik zat talap edenoklar o biziňkiler Talyp. de. How. Alo. Hiç kimem hiç zat diýip bilmez Alo. diýýär. Diýer, näme üçin diýmesin aý adamlaryň içi Talyp. dolup. How. Diňlejekmi dost? Diňläp otyryn-a brat, sen meni diňläňok. Aý dostum gürle-dä hop Sesi çekläp gitýär oturma. öýtýän o. Ýa internediň gowy dämi? Wah Gidýän gürlejek bolýan internetiň internet rugsat berenok-a Nur akga. Türkmenistanyň internet däldir-dä. Ýaýlym Berdiýew otyr aňarda her bir sözüň birini tutýa gapýa. Islemeýän sözüni tutup gapyp otyr. Talyp Eşdilýä eşdilýämi? eşdilýä. Gürläp geçseň Aý bolýar dost. eşdilýär. Ýazaýmasaň bolýar. Şonuň ynha Türkmenistandan goşuljak bolýanlaryň gürlejek bolýanlaryň internedi ynha sudnama gerek däl-a. Kamera gerek däl-a size. Hakyky Kamera ana internet in çykyp gitdi. internet gitsenok-a. Agam Azerbaýjan prezidentine diktator diýýärler ol şolar ýaly diktator bolsada bolýar iň bolmanda. Sibriz ýaly edip berse bir Awazany açyp Goýawer gelsin dogan turist. goýawer. Gaýrat et goýawer häzir Awaza Awaza ýetmän indi Sibrizam gurarlar bular bar. Aý. Garabagy tüweleme daşy Awazada baryp ýetişenoklar-a, iki sanjak ýagda dur-a. Düýn ine, düýn ine meselem nämäň otel şol, gämi otelde Howpsuzlyk ministrligi gowy informasiýa berjek. Prokuror Begli diýip biri bar, prokuraturada işleýän. Oturyp keýp edýämişin. Gyzlary zatlary çagyryp, olary zastawiýa edip stoluna oturdyp, häzir goltugymy ýalarsyňyz, pylan ýerimi ýalarsyňyz diýip, prokuraturanyň işgärlerine seredäý. Gämi otelde dynç alýar şu wagt. Begli diýip prokuraturanyň işgäri. Görýäňmi prokuraturanyň işgärleri goltugyny ýaladyp fetiş barmy näme fetiş barmy o Begli? Bir ýeriň ýaladasyň gelýän bolsa, al balyk sakla balyga. Ötürme goltugyňy ýaladasyň gelýän. Azaboçnylar o bular o bar aýdýan a. Agam men bardyma prokuratura meni migrasiýa goýberdiler. Bizim işimiz däl o diýip. Hawa, gämide. Gämi oteller Begli. Gämi otelde Begli. Şu wagt dynç alýar. Prokuraturanyň işgäri. Barlaň görüň. Tagara! Aleýkum salam. Da brat, telegram możesz obratиться. Neme diýýär-ä? Pul köpelse adamkärçiligi ters ters tarapa gidýär diýýär-ä, şon ýaly içinde pul köpelip haramdan gazanyp başlaýarlar welin adamkärçiliklerem şonça pese gaçýan eken-dä görýäňmi? Ýagny özlerini alyp baryşlary. Ýagny şoň üçin watandaşlar demokratiýa şart. Ýagny media azatlygy hökman bolaýmaly-ow. Adamlar bar-a utandyryp durmasaň-da bular bar-a edenini edip goýanyny goýýarlar-a men saňa diýeýin. Esasan ýapyk ýurtlarda adam dynç alýarlar. Talyp, men şu arada Türkmenistana git geldim. Aý şu gören zatlarymyň ýüzden birini aýdyp bereýin-de saňa. Şu e, aprelde gitdim-de bugdaýa suw berilýän döwür bilýäňmi bir ýaşulynyň 5 e, bar ýa gürrüň berdim Nurakga. 5 gektar ýerine e, nakladnoýa gol çek diýip oba hyzmadyň işgärleri barýa. O taýda suw ýok-ow hiç hili derýada, kanalda, ýapda. Ol daýhan pompa gurup dört sany pompa bilen bugdaýy suwa ýakyp dur bilýäňmi? Ony şor şoňa suw içdim diýip nakladnoýa gol çek diýýä. O ýaşulam aýdýar, seret diýýär, sen kör bolmasaň diýýär. Bolýa sen kör bol diýýär. Ýöne diýýär, diňle diýýär, şu taýda pompa işläp dur. Maňa nirden suw berdiňiz diýýär. Onam gol çekmeýär ýaşuly nakladnoýa. Gidýär-de muňa organ işgärlerine aýdýar baryp polisiýa, prokuratura aýdýarlar. Şul ýaşuly şuňa gol çekmedi, gol çekdi diýip. A iki-üç sagatda meňki ýaşulyny çagyrýarlar, gel sen şuňa gol çek diýip. Men gol çekjek gel diýse, ýaňky poturany elinden alýarlar. Hany adalat, hany kanun nirde? Aý ýaşuly oňa bugdaýa dökün döküp, oňa suw tutup, öz jübüsinden pompa alyp, ony suwa ýakyp hojalygym diýip, o ýaşulyň eline bäş gektar bugdaýyny alyp goýdular-a. Iň soňky adamlar Entek ýüzden biri. Bar-a, işleýän köpüsi bar-a, iň soňky. Tüýs. Arada oglanlar baram. Ýene şo meselä ýetdi. Din nemede tutuldylar-da. Kurandan ätläp bilýänler bar-da, izwraşenstler şo derejede. Nur aga arkaňdaky rožasy erbet däl-aý a. Näme ýüzünde traktor ýörän ýaly-aý onuň? Altaý traktormy nämemi? Nur aga nemedäki metjidi bilýäňizmi? Bu Salam aleýkum. Tolstoý, Tolstoýyň ugrundaky. Biri ýatyp galypdyr. Nemeleý, meni uly ekrana geçirsene Nur aga, ekran zapis edäýiňde bir zat okap berjek. Watandaşlardan gelen Iban. Watandaşlardan gelen maglumat. Gözel Myradowna, ol Perinatal merkeziniň 2197-nji otagynda işleýär. Wezipesi bejeriş işleri direktoryň orunbasary. Ol daşary ýurda çaga äkitmek üçin konwertasiýa rugsadyny kime bermelidigini ýa-da bermeli däldigini çözýär. Agyr ýagdaýdaky beýnisinde agyr şikesi bolan maýyp maýyplykda ýatan çagalara köplenç konwertasiýa rugsadyny bermeýär we ene-atalara. çagalaryny jaýlamagy ýa-da olaryň ykbalyndan el çekmekligi teklip edýär. Ol çagalary Aşgabatda bejermekligi teklip edip, emma şol ýerde degişli hünärmenler ýok. Gözel Myradownanyň gödek, hormatsyz hereketlerine garamazdan, ene-atalar stres we göz ýaş bilen onuň otagyndan çykýarlar. Maýyp çagalar onuň gözünde peýdasyz ýaly görünýär. Häzirki wagtda onuň öz uýasy Italmazowa Maral Hytaýyň Huoýžou şäherindäki Neurolife halkara reabilitasiýa merkezinde ogly we gyzy bilen reabilitasiýa geçýär. Gözel Myradowna oňa ýylda iki gezek konwertasiýa rugsady berýär. Maralyň oglunda diňe ýeňil görnüşli DÇP bar. Ol özi oturyp, iýip, gürläp diňe ýöremekde azajyk kynçylyk çekýär. Maral Italmazowa häzirki wagtda çagalary bilen deňizde dynç alýar. Onuň dogany ýylda iki gezek jemi 20 müň dollar möçberinde konwertasiýa rugsady berýär. Şol puluň hasabyna ol deňize gidýär we Guançžoudan Türkmenistana konteýner bilen haryt ugradýar. Besdir indi watandaşlar. Görýäňizmi? Siz çagalaryňyzy ýarawsyzka ýurt daşyna äkitjek bolup, ýedi derýadan suw getirýäňiz. Dokumentleri jemlejek bolup, 3000 dollar ýaly konwertasiýa üçin pul berýäňiz. Ýöne bular Bozaganow bilen bile hereket edýän eken. Bozaganowam Saglygy goraýyş ministrligine buhgalter. Geçen saparam şo barada wideo çekdik, ýöne şondan soň ýaman kän adamdan konwertasiýa üçin pul alypdyr. Diňe bedew wada bilen pul ogurlap otyr watandaşlar. Konwertasiýadan, ýarawsyz adamlardan pul iýip haramzada we görşüňiz ýalagam bu režim şuny gollap otyr. Diýmek, arkasynda durýanlary bar. Gözel Myradowna we Bozaganow ýaly haramzadalar Türkmenistanyň raýatlaryna uly zyýan berýärler. Ýarawsyzja çagalaryň liçeniýa almagyna-da uly zyýan berýärler. Talyp häzir bara halkyň bilýän parahorluklaryny agzasak-da, meň pikirimçe intäk bilmeýän zadymyz känmikä diýýän, halkyň bilýän zady ýöne efire berilmedik, aýdylmadyk zady gaty känmikä diýýän. Bu näme diýmek? Ýurt, watandaşlar kontroldan çykdy diýmek bara. Bu kontroldan çykdy diýmek, parahorluklar her bir edarada, her bir ýerde bar. Nury aga. Muny özüňiz bilýäňiz, muny biz biziň aýtmagymyz gerek däl bara. Häzir men bara edil iki minutdan Baş prokuror Begmyrat Muhammedowyň we onuň ýakyndan gatnaşýan ýaranlarynyň parahorlugyny hem-de ol wezipä gelenden soňra para alyp Lebap welaýatynda bolan prokuror işgärleriňki gollap olary öňe sürüp para alyp wezipe bellän gelýändigi barada aýtjak. Baş prokuror barada. Bir munçuk maňa wagt beriňä gelýän. Bolýa. Şunuň Nurakga seret şunuň diýýän zatlary ne talybyň wizýatka diýýärler. Şo wizýatkada Serdaryň özi otyrmy içinde? Otyr. Ýaňky şo Gunça diýeniň içinde Gunça diýer-ä. Bar diýýär Serdaryňa aýt diýer-ä. Ine komitetiň bar, prokuroryň bar Aşgabatda diýýär göni. Bar gaýt diýýär şolar, gorkamogam birinden diýýär, ýokaryň asman, aşagyň ýer diýýär. Znaç şolar şo sözi aýdan bolsa Gunça, komitetiňem, prokuroryňam, serdaryňam üçüsem doýlady otyr. Hawa. Diýmek, diýmek, arkasynda Konkretno durýan adamlar bar ýurtda şolaň näme edip Otyr-da, biljegini şolar bilýän otyr. bolmaly. Oturmadyk bolsa şol Gunça diýen aýal şoňa aýdyp bilmeýär. Bor dogan diýýär, men eýden beýden ondan alan mundan alan sen ýaparyn diýýär. Eger götünden gorky bolsa dara şonuň. Ýöne onuň hiç hili Hawa. götünde gorky ýok, götünde dag dur onuň arkaýyn. Arkaýyn gürläp dur-da şondan. Gunça diýilýäni halka düşündir, täze gelen bardyr. Istanbul konsullygynda işleýän Gunça adamlar. Türkmenistandaky türk konsullygynda, Nowruz Ha, Halda işleýän. ha, pardon, Nowruz Halda işleýär, şeýlemi? Hawa, Nowruz Halda. Işleýärmi ýa bar Ha. getir firma ol Hudaý bilýär. Onam başga biriniň üstünden alýar ol 2000, 2,5 müň dollary. Ol 2,5 müň dollary Ha. alandan soň 200 dollaryny gidip wizanyň puluny berýär o gelneje. Hmm. Ana, Serediň o Gunça adamlar diýilýän. nähili. E, bu Nowruz Halyň işgärleri, Nowruz Halam diýmäliň-de, şoňa bar, oň ady bar, näme şoň ady? Gateway, Gateway International kompaniýaň ady, Gateway. Biz Gateway ýatgaçylaryň International. öýi diýmeli ýa. Hawa. Nowruz Halyň. O haly satýar ýöne şol zdaniýada ýerleşýäni üçin Nowruz haly diýýärler. Tak Gateway International kompaniýa. Hökümediň özüniň guran kompaniýasy özem. Hökümediň kontrollugyndaky kompaniýa edýär şony. Ýa bulara üç sany goýny ynanmaly däl diýýän. Üç sany goýny berseňem-ä şu çopan bar çopançylyk et diýseň-de, şonam başarmaýar şular men saňa aýdaýyn Berdimuhamedowlar. Özüniň açan Gateway International ana wiza kompaniýasynyň edip ýören zatlary el eliňden gelse asmany çek diýip halky kösäp ýörler. Ýene-de utanman halkyň öňüne çykybilýärler bara. Haýsy ýüzüňize halkyň öňüne çykýaňyzow siz? Utançsyzlar. Utançsyzlar. Ol. Oňkiler diýýärem daga, balyk kelleden porsar diýip. Göwre bolmasa bolmaýar-da şoň. Hawa. Düzet, düzetmän geçdiňiz-ow. Ýekeje edaraňyz ýog-ow siziň normalny işleýän. Ýekeje edaraňyz ýog-ow. Haýsy Şuny dogry aýtdyňyz. Ine serediň, doradel ýapdylar, kolhoz ýapdylar, meşalhoz ýapdylar. Etraplara gelip etraplara sokdular. Ine Lebap welaýatynyň Kerkiden Kerkiçä geçilýän ony uje Köýtendag etraby gidýär. Ow, Köýtendaga ýetmek üçin 300 kilometr ýol ýöremeli-ow. Eý, şundanam ýekeje edarany aýdyp beräýiň normalny işleýän edaraň adyny. Tapawudy ýok haýsy edara hökümete degişli. Ýekeje edara näme normalny işleýäraý. Erkek Normalny işleýän ýok. Hiç ýeri işleýän normalny şo hemmesem wzýatka otyr baram. Suw suw edara kanal edara. O çagalara kiçijik çagalara sadige berjek bolsaň 100 dollar pul bermeli o bilimiň başlygyna. 100 dollar pul bermeli. Oňa hojalygyň ýagdaýy ýetýäni bar, ýetmeýäni bar. Prosta kiçijik çagany iki-üç ýaşyndan soň alty ýaşlara çenli sadige berjek bolýaň-a üç ýyl, dört ýyl. Hem olaryň wznosyny töleýäň bakakysyny, hem çagaňy sadige berjek bolsaň bilimiň başlygyna baryp ýüz dollar para bermeli. Iň bärkisi ine sadikde o mekdeb-ä däl, uniwersitet aňarda dursun ýokarda. Kiçijik sadik o kiçijik çagalar üçin. Mellek almak üçin müň manat berdik diýýän aşak diýr. Arçynlyk işlänok. Dom prawleniýe para. 5 manat bermeseň sprawka berenok. Bolnitsalar doktorlar para almasa ýüzüňe seredenok. Eý haýsy edara bar eý normalny işleýän bir ýekeje edara aýdaýyň ow adamlar. Öz biliňe okuwyp bolanok agam. Ýok, ýokary okuw jaýlary ol durşuna para. Mekdepler diýseň mekdeplerde para. Ýokary okuw jaýlary bar-a, hiç hili synanyşam bolanok oňa. Näçe müň dollar Ýokary berseň. okuw däl, orta okuwlaram şolar ýaly, para diňe. Hemme ýer para ýatdy. Eý, bu nähili boldy-aý, bu nähili ýurt boldugaý biz bar-a. Bu nähili bolýaraý-ow, watandaşlar, hemme zat para ýatypdyrlar we utanmanam ýene halkyň öňüne çykybilýärler şul adamlar. Ine şu taýda biri ýazýar Altynaý diýip, biz sadige bermek üçin diýýär 600 manat berdik, tanyş üsti bilen diýýär. Ýok bu kiçijik kiçijikje çagany entek ösüşe bermek üçin şoňa-da pul dolýa bermeli. O gapdaldan sadigiň puluna täk töleýäň aýda. Sadige saljak bolsaň pul bermeli, mekdebe saljak bolsaň pul bermeli. Nähili boldaý bulaw? Hemme ýer para ýatdy. Nähili boldaý Berdimuhamedow serdar saňa sorag şu. Gurbanguly Attestat saňa düzetmek sorag. üçin pul bermeli. A gapdalda aňarda seredip durandyr-a Serdar, neşe çekip oturandyr ýa kalýan gülüp. Diňledi däl Tohum. ýaňy watan, halk. Ynanaý-ow talyp bar-a, Dos jan huýýet etme şo ýaşuly bara bugdaýy suwa tutýa bileňmi pompalap öz jübüsinden pompa alyp benzin getirip ýere şlanga urduryp olam durşuna pula ýere on iki on bäş ýere suw pul çykmaly bu taýdan. Okap berjek maňa ugradylan zat şul. Ýagny bir watandaşlaň biri aýdyp berdi okap beräý diýdi şunam 100% dogry diýýär maňa gelen informasiýa. Baş prokuraturanyň Umumy gözegçilik müdirliginiň orunbasary Ruslan Öwlüýägulyýew, Baş prokuroryň ýakyndan gatnaşýany, baş prokuror şonuň üsti bilen para alýar. Bile Türkiýede okan diýýär, Lebap welaýatynyň Saýat etrabyndan. Baş prokuraturanyň Halkara gatnaşyklar bölüminiň müdiri Guwanç Bazarow, Lebap welaýatynyň Saýat etrabyndan olam diýýär. Baş prokuraturasynyň Harby müdirliginiň müdiriniň wezipesini ýerine ýetiriji Ahmet Kazakow, Baş prokuroryň ýakyndan gatnaşýan adamsy. Baş prokuror şonuň Efir üsti bilen para doňýamy? alýar. Ondan 25 müň dollar para alyp, agzalan wezipä belläp, iş getirýär. Ahal welaýat prokuraturasynyň Baş derňew bölüminiň müdiri Merdan Çaryýew, Türkmenistanyň Baş prokuroryň orunbasary Allanazar Nyýazlyýewiň üsti bilen 50 müň dollary baş prokurora para alyp, agzalan wezipä bellän. Merdan Çaryýewiň baş önüm direktory hususy kärhanasy bolup, ony hem işiniň daşyndan ýöredip gelýär. Ol jenaýat çekilen telekeçi Çary Kulowyň garyndaşy bolup durýar. Tak, soň näme? Nirede işledi? Tak, tak. Lebap welaýatynyň Türkmenabat şäheriniň prokuroryň orunbasary Ylham Soltanow, baş prokuroryň garyndaşy, ýakyndan gatnaşýan adamsy, Lebap welaýatynyň Kerki etrabyndan baş prokuror şonuň üsti bilen para alýar. Ondan agzalan wezipä bellemek üçin 20 müň dollar para alan. Lebap welaýatynyň Türkmenabat şäher prokuraturasynyň derňew bölüminiň müdiri Alişer Ýegenow baş prokuroryň Türkiýede bile okany, ýakyndan gatnaşýan, Lebap welaýatynyň Çärjew etrabyndan baş prokuror şonuň üsti bilen para alyp, ony agzalan wezipä bellemek üçin 20 müň dollar para alan. Lebap welaýatynyň prokuraturasynyň umumy gözegçilik bölümi müdiri Ýusup Meredow wezipä bellemek üçin 50 müň dollar abş dollaryny baş prokuror Begmyrat Muhammetowa Lebap welaýatynyň prokurory Batyr Wekilowyň üsti bilen beren. Baş prokuroryň ýakyndan gatnaşýan garyndaşy, Lebap welaýatynyň Saýat etrabyndan baş prokuror şonuň üsti bilen para alýar. Lebap welaýat prokuraturasynyň baş derňew bölüminiň müdiri Oraz Hojaýew, Türkmenistanyň Prezidentiniň Karary bilen Daşoguz welaýatynyň harby prokuror wezipesinden boşadylan Lebap welaýatynyň Kerki etrabyndan obadaşy Agzalan wezipä baş prokuror Begmyrat Muhammetowyň klasdaşy telekeçilik birleşmesiniň öňki başlygy Döwran Hudaýberdiýewiň üsti bilen 30 müň ABŞ dollaryny baş prokuror Begmyrat Muhammetowa berip agzalap wezipä geçen. Lebap welaýatynyň prokuraturasynyň baş derňew bölüminiň müdiriniň orunbasary Öwez Haýdarow, Lebap welaýatynyň Saýat etrabyndan Lebap welaýat prokuraturasynyň derňew bölümi müdiri Rahman Serdarowyň üsti bilen baş prokuror Begmyrat Muhammetowa 20 müň dollar berip wezipä bellenen. Lebap welaýatynyň prokuraturasynyň baş derňew bölüminiň derňew bölümiň müdiri Rahman Serdarow, öň para alandygy sebäpli prokuratura edaralaryndan işden çykarylan, baş prokuroryň ýakyndan gatnaşýan, öň Adalat ministrliginiň gozgamaýan emläkler bölüminiň müdiri bolup işlän baş prokuror Şonuň üsti bilen para alýar. Rahman Serdarow Awstriýa döwletinde iş saparyna gitjek bolan wagty Lebapbagta edarasynyň ýolbaşçylygyndan pul toplady. Bu ýagdaýy baş prokuror eşidip, barlag gurnadyp, tassygyny taýynlap, tassygyny tapanlygy tassygyny tapanlygy sebäpli, ondan işinde galmak we çäre görmek görmezlik üçin baş prokuror Begmyrat Muhammedow 50 müň dollar para alan. Lebap welaýatynyň Türkmenabat şäheriniň prokurory Nurmämmet Annaberdiýew öň Ministrler Kabinetinde Çary Amanowyň ýanynda işlän, şonuň üsti bilen agzalan wezipä bellenen baş prokuroryň ýakyndan gatnaşýan dosty baş prokuror şonuň üsti bilen para alýar. Mary welaýat prokuraturasynyň orunbasy prokuroryň orunbasary Eziz Myradow, baş prokuroryň garyndaşy, Lebap welaýatynyň Kerki etrabyndan. Kerki etrabynyň prokurory Myrat Haldurdyýew. Onuň bir tarapynyň Kerki etrabynda bolup, mamasy baş prokuroryň garyndaşy bolup durýar. Ol spirtli içgisini köp içýän, ruhy taýdan akly pes, etrabyň häkimiň we Milli howpsuzlyk ministrliginiň Kerki etrap bölüminiň müdirligi urup jenaýat edenligi garamazdan, agzalan wezipä işläp gelýär. Wezipä bellemek üçin 50 müň dollar baş prokurora beren. Lebap welaýatynyň prokurory Batyr Wekilow. Baş prokuroryň Kerki etrabynda ýaşaýan jigisi bilen aragatnaşyk saklap, raýatlardan pul alyp, işleri ýapyp, düzedip gelýärler. Wezipä hem baş prokuror Begmyrat Muhammedowa jigisiniň üsti bilen 300 müň dollar abş 300 müň abş dollaryny para berip, agzalan wezipä bellenen. Aşgabat şäher prokuraturanyň umumy gözegçilik bölüminiň müdiri Şypa Öwezow. Ol öň Balkanabat şäheriniň prokurory wezipesinden prezidentiň karary esasyndan boşadylyp, işden çykarylan, gaýtadan prokuratura işe kabul edilip, agzalan wezipä bellenen. Agzalan wezipä 20 müň dollar para berip geçen. Ogly hem hukuk fakultetiniň talyby bolup okaýar. Aşgabat şäher prokuraturasynyň baş derňew bölümiň müdiri, müdiriniň orunbasary Çary Myradow. Türkmenistanyň Baş prokuroryň orunbasary orunbasary Nyýazlyýewiň üsti bilen Baş prokurora 25 müň dollaryny berip, para berip, agzalan wezipä bellenen. Aşgabat şäher prokuraturasynyň Baş derňew bölüminiň derňew bölümi başlygy, derňew bölümi müdiri Çary Öwekow Türkmenistanyň Baş prokuroryň orunbasary Nyýazlyýewiň üsti bilen Baş prokurora 25 müň dollar berip, agzalan wezipä bellenen. Ahal welaýatynyň prokuraturasynyň Baş derňew bölümi müdiriniň orunbasary Merdan Hojamgulyýewi Türkmenistanyň Baş prokuroryň orunbasary Nyýazlyýewiň üsti bilen Baş prokurora 25 müň dollaryny berip, agzalan wezipä bellenen. Lebap welaýatynyň prokuraturasynyň ulaglarda kanunlara kanunlaryň ýerine ýetirilişine gözegçilik bölüminiň müdiri Aman Nurlyýew ol Balkan welaýatynyň Magtymguly etrabynyň prokurory wezipesinde işläp, prezidentiň karary esasynda işden boşadylan, emma ol para almaga öwrenşendigi sebäpli Lebap welaýat prokurory Batyr Wekilowyň kursdaşy bolup durýandygy sebäpli onuň üsti bilen Baş prokuror Begmyrat Muhammedowa 25 müň dollar para berip agzalan wezipä geçdi. Aman Nuryýew ol Lebap welaýatynyň Saýat etrabynyň Sakyr şäherçesinden bolup durýar. Daşoguz welaýatynyň prokurory Didar Orazow ol öňki Türkmenistanyň Milli howpsuzlyk ministrligi howpsuzlyk ministri, Ministrler Kabinetiniň başlygyň orunbasary bolup işlän Çary Amanowyň ýegeni bolandygy sebäpli onuň üsti bilen wezipä geçip, prokuratura edaralaryň işgärlerine sebäpsiz azar berip, işgärlerini bikanun işden çykaryp gelýär. Ol parahor bolup, alan parasyndan alan 2025-nji ýylda öndürilen hususy Toyota Prado awtoulagyny aýnalaryny garaldyp, şäheriň çäginde çyraçylyk edip, prokuratura gelişmeýän hereketleri edip gelýär. Lebap welaýatynyň prokurory Batyr Wekilow işe gelenden soň, Edara, kärhanalardan umumy gözegçilik bölüminiň öňki başlygy Serdar Hummedowyň üsti bilen pul toplap, gulluk maşyny bolan Mersedesiň we Toyota Pradanyň durkuny täze görnüşde üýtgeden bu işe etmedigi üçin ussa bilen göründeş bolanda ol 20 müň näme düşüner ýaly däl köp zady. Tak häzir. Dollary çykdaýjy bolandygyny aýdan. Awtoulagyň durkuny üýtgetmek kanunmy? Şol puly Wekilow nirden alypdyr? Umumy gözegçilik bölümiň müdiri Serdar Hummedow edaralardan pul toplan. Şeýle-de ol prokuraturanyň myhmanhanasyny edara-kärhanalardan yzygiderli pul toplap, ýagny 85 müň amerikan dollaryny toplap, diýip, düýpli remont edip gelýär. Ol ýerini remont etmek üçin nirden pul alypdyr? Pul Umumy gözegçilik bölüminiň öňki müdiri Serdar Hummedowyň we Umumy gözegçilik bölüminiň häzirki müdiri Ýusup Meredowyň üsti bilen toplanýar. Blin bärde giden zat bar ýadym gitdimaý okap bar. Konkretno diňe özem prokuratura bolup ýatyrlaý ol. E bir ýurtda prokuror para alýan bolsa watandaşlar o ýurtda ýaşaýyş bolmaýar hiç haçanam men size aýdaýyn. Prokuror para alýan bolsa ol ýurtda ýaşaýyş bolmaýar. 100% şu. Adalatam bolmaýar, deňligem bolmaýar. Prokuror para alsa bir giden 20 müň, 25 müň para berip geçipdirler bary. E, Serdar Berdimuhamedow, bileňokmy şu zatlary? Gurbanguly, bilýäňiz, ýaman gowy bilýäňiz özüňizem. Doly Как раз alýarlar. Bilýän urakda hem hemmesem doly otyr bularyň. Oturmasa olar geçen o näet geçsin. Men saňa men saňa geçen Ýa aýtdym-a. Nury aga seň bilen gürleşen wagtymyz. Bir aýda näçe pul alýandygyny men aýtdym-a Serdaryň Gurbangulynyň prezident bolup Ha. näçe para alýandygyny. Hemmesi nalog berýär-ä bularyň. Ýaňam zarýadym öçdi-de bir aýtjak boldum. Tolstoýdaky Nury aga sen bilýän bolmagyň mümkin. Tolstoýda metjit bar-a. Geçen ýyl şony täzeden ulaltdylar-da. Tolstoýda ol polisiýaň arkajygyndamy? Hawa, hawa. Şo Gorajygyň taýda indi gurup puljy oglanlar bir ne pul berjek näme hemme kişem haýyr-sahawat bir metjit salynyp dur pul berjege. Oglanlar pul bermäne gorkýa diýýäňmi? Durşuna remondyny edip berjek oglanlar bar welin pul bermäne gorkýarlar. Gorkar, çünki soňam nirden şolara azar berip başlaýar bular soň. Eýle beýle aý näçe yzygiderli özlerini tanatman oglanlar maşynyny gum eýle beýle gerek ýarak zatlaryny ugradypdyrlar da welin ymamy gyssaýarlar diýýär dawaý şuny ugradany tap diýip. Eý. Umam aýtdy men bilemok-ow geldi-de çykdy boldy men bilemok ony diýýär. Aý eýle beýle ýo bolanok diýýär. Hany seň hudaýyň diýýär diýýär-ow. Hytaýda gürlemeýänler bar bolsa aşak düşäýiňde goşuljak adamlar bar ýer tutýaňyz gaýrat ediň. Gürlemejek bolsaňyz aşak düşäýiň haýyş edýän adam. Sag boluň. Agam Hudaý saklasyn. Barman kaçdym. Hadi görüşürüz. Sag bol Laçyn. Allah kömek etsin doganjygym. Teşekkür ederim iyi akşamlar iyi yayınlar sana. Allah Çok Allah sağ ol. ýardam etsin wara inşallah çykarsyň Amin. maşgalaňa Allah razı duşarsyň olsun diýip. hepinizden de. Zähmet işjeňligi çäkli bolan maşgalalara ýardam bermek, olaryň ýaşaýyş şertlerini gowulandyrmaga gönükdirilen çäreleri amala aşyrmak, ýurdumyzda her bir maşgalanyň gözbaşynda, aýratyn zähmet işjeňligi çäkli bolan maşgalalara ýa. Serediň watandaşlar Serdar Berdimuhamedowyň beren sözleri prezident bolmaka haýsy şu sözlerini ýerine ýetirdi hä watandaşlar serediň. Zähmet işjeňligi çäkli bolan maşgalalara ýardam bermek, olaryň ýaşaýyş şertlerini gowulandyrmaga gönükdirilen çäreleri amala aşyrmak, ýurdumyzda her bir maşgalanyň özbaşyna, aýratyn jaýly bolmagy ugrunda alada etmek esasy maksatlarynyň biridir. Her bir halk dünýäde öz medeniýeti bilen tanalýar. Türkmen halky beýik sungaty, nusgalyk ýörelgeleri, medeni mirasy döredip bilýän halkdyr. Häzirki döwürde-de döwlet syýasatynda medeniýetiň aýratyn uly orny bar. Türkmen medeniýetiniň, milli mirasynyň, onuň ruhy gymmatlyklarynyň hem halkara derejesinde abraýyny artdyrmak baradaky maksatnamalary amala aşyrmagy göz öňünde tutýar. Türkmenistanyň syýahatçylyk mümkinçiligi uludyr. Şoňa görä-de, geljekde içerki hem-de halkara syýahatçylygyny ösdürip, bu pudaga diňe bir sanly Watandaşlar ine men şuny bara konkretno edip material edip ulanyp bilýän. Jaýsyzlara jaý berjek diýip söz berdi. Wow şeýdip geliň-ä o. Sag bolaý Şatlyk kozýol. Sendenem peýda bar ekeni. Bu welaýatlaryň köçeleri oňaryldymy olar? Ýo eý seret näme diýdi jaýsyzlara jaý berjek diýdi. Inwalidler baýnoýlar jaý alyp bilenoklar. Öňki ýykylan jaýlar jaýly adamlar bar şolar jaý alyp bilenoklar. Nähili boldaý watandaşlar? Hany bu berlen sözler? Biz bir zat diýseg-ä gelip aýdýaňyz eýle diýdiň beýle diýdiň diýip. Ine siziň baştutanyňyz söz berdi-ä telewizora çykyp halkyň öňünde utanmanam şu zatlary entägem aý men-ä bilemok gaýtam jaý beren adamlaryň elinden jaýlaryny alyp böldüler Arkadag şäherinde. Segsene golaý diýýär adamlaryň elinden jaýyny alyp böldüler. Ýalňyşlyk bilen hä bikanunçylyk bilen jaý berildi diýýär. Ony diýmek Sistemada bikanunçylyk barda, şo jaý bikanun bolýan bolsa. Bir minut sorag Ýok berip bular ýalan sorag sözläbem berip bara bilýänmi? ýene utanman halkyň öňüne düşübilýärler-ow men şoňa haýran-ow nädip utanman ekrana telewizora çykaryp oturyp ýygnak eden bolup nädip gezibilýäraý şol adamlar halk bilip otyr-a hakykatda Salowmaleýkim bir minut Waleýkim-esselam. Bir sorag berip bilemmi? Waleýkim-esselam. Türkmençe az bilýände Rusça konuşsam bolar, rusça gepleşsem bolarmy? Aý bileniňden gürläber Döwran official türkmençe. Bolýar bolýar. Siziň adyňyz kim ýokarky oturan? Talyp aktiwist. Talyp Nury. Aýdyberiň. Хорошо. С каких вы поняли то, что вы таким стали активистом? С каких пор, с какого года вы поняли, что, что вы активист такой против, э, почти против президента, ну, скажем так? Nury aga sen jogap beräýäň men jogap A berjek что däl. нельзя что ли? Запрещено что ли? Нет, И, я или спрашиваю, я, Ýa, смотри, näçe ýyl sen я şu задаю ýolda Nury aga? вопрос, я задаю вопрос, вы задаете вопрос. Näçe Я ýyla хочу bäri sen şu услышать. ýola çykdyň Nury aga? Sen näme sebäpden çykdyň şony aýdyp goýber ýetik bolýar. Нет, ты сам 5 ýyl, ответь. 5 ýyldan bäri Ты сам ответь. 5 ýyl meňki. Если м, интересно, почему я вошел в этот путь, э, я видео снял специально там внизу, брат, можешь посмотреть. Зачем мне повторять? На, на репите, что ли? Я видео А, снял ты... там, рассказал. Нет, зачем я буду смотреть? Я хочу услышать от тебя. Зачем повторять мне, я же не попугай, одни и те же слова повторять. Eý näme ýok näme smysl w çom i uznal i to şto ine 5 ýyl boldy diýip aýtdym men 5 ýyl boldy i adalatsyzlyklary gördüm eden etdilikleri gördüm ýurduň içinde i men pikir etdim şto şuny biz etmesek Wzýatkalary gördük. Hawa. Şuny men etmesem başgasy etmez diýip özüme jogapkärçilik aldym, şu ýola çykdym. Çünki biz etmesek distwitelno başga edýän ýok şuny. Ýagny oppozisiýa ýok çünki Türkmenistanda oppozisiýa ýok. Ana şoň üçin hem men şuny etmeli diýdim. Üstesine-de men belki goşulmazdym pandemiýa döwründe daşary ýurtda maşgalamyzdan aýyrdy. Aý karoç ölüme terk etdi. Nu mnogo priçin ýest. Haýsy birini sanaýyn? Nä daňa çenli sanabilýän men wara. Daň atyp gider ýöne. Mnogo priçinow. Aw onsoň dalşe. Ýa ne vam wopros zadal. Şul türkmençe Nura şul türkmençe gürläbilemok diýýä türkmençe düşünýämkä şu Dewran diýen. Ýok Şuňa özi türkmençe düşündireli-dä. Ö ýok siz orsça orsça jogap bersin-de. Eşderdi-de ol adam. Ýa adam Döwran özä türkmen adyna goýupdyr, Mişa goýmandyr, Saşa goýmandyr. Daway Bilýän daway ne budem türkmençe daway ne budem daway ne nad imenim ne budem prikalywatsya daway. Daway Nu normalno Döwran razgowariwat. Döwran Tam efir Dawran ne Dawran türkmençe. sen seret sen Döwran seret sen sen uje efir sen uje türkmençe. bir normalny gürlesene normalny Döwran goýmandyr adyna. Men spesialno sorag berip otyryn rusça. Ty ty понял, ты умный человек Döwran в очках, бля, очкарик. Ты умный biziň человек. Я специально задал на русском языке вопрос. E, açkarik diýer. Aý dury. Dälde Açkarik dälde. açkarik diýen açkarik diýende. Ey bile Döwran eşitdiňokmy sözleri hiç haçanam. Döwran Zapadlo auditoriýamyz sözler ana. türkmen. E Biziň daway auditoriýamyz zapadlo sözler ol. Döwran! Döwran! Näme gülýäň? Döwran! Döwran auditoriýa türkmen. Tak şto Bile. Döwran, türkmençe gürleýär. ullakan Salam adam, aleýkum dalbaýop zat watandaşlar, diýip. salam Diňle, aleýkum. diňle, diňle Näme meni. gürrüň etýäň, utanaňokmy ullakan adam bolup sögünýäň, saňa sögünmedik şu taýda, dalbaýop diýip, näme mertebe He, siz berýäň bara, adama? siz siz näçe sapar sögünýäňiz bärde oturan gruppada? Ýalan Daway, sözleme. daway, daway, naçnýom. Sen näçinji ýyl Ýalan özüň? sözleme Sen Döwran. näçinji ýyl özüň? Sen näçinji ýyl özüň? Ýaş akylly akyllydyr. Sen näçinji ýyl Essalom. ýan? Tapawut näme woýenkomissiýada otyrsyň näme ýaşyň näme etjek? Dessin Смотри, goýmam sen aýtdym. sen şu wagt sen şu wagt sen şu wagt Aleýkum. jogap berip bileňok normalny adam. Men saňa normalny gürleşip otyryn şu Sen wagt. sen dalboýop diýdiň bagyşla birinji sora Bolýa. soň men saňa aýdaryn. Siz siz gürleýäňiz oglan. Döwran Başga zat bagyşla sözlerem sora, diýýäňiz. bagyşla Siz Bolýa sora beýleki adamy Döwran. bagyşla baş sora diňle diňle bagyşla diňlesene. sora men saňa soň Diňlesene. gürleşjek normalny. Diňle diňle Döwran men saňa извинение aýdýan. спроси, Diňle. извинение как Daway человек, daway как мужик. daway daway uberem slovo долбоеб, который ты тоже высказывал. Я не Много кому высказывал, я обманывал. много кому ты Сейчас еще высказывал. клеветаешь, Давай ты не сейчас будем, а? клеветаешь меня. Ты сейчас Ты меня клеветаешь, Дауран. не надо. Bolýa daway Ey, geçeli men dursun saňa bir bir minut diňle maňa meni, rugsat diňle. ber. Ты в Maslahat каком ра- bermesin году Döwran. родился? Какая Döwran. разница, в каком Döwran. году, где родился? Че, в военной комиссии Döwran. сидим, что ли? Я еще раз говорю. Sen Ты, türkmen Если в блядь, военной о- комиссии, ты, скажи, блядь, я чтобы сидишь о знал. политике, здесь сидишь, разговариваешь, не можешь назвать свой год Döwran. рождения, что ли, блядь? Döwran, Bolýa özüň прежде geçsin. чем что-то спрашивать, ты о себе расскажи, кто ты являешься вообще. Я Давран. Ну какой разница в ро- Смотри, в возрасте? ты вот, Как- подожди, какой подожди, разница в возрасте? Минуточку, минуточку, минуточку. Ты вот Milletin сидишь, näme Döwran? Откуда ты, Döwran? Nirde, haýsy welaýatda? Näçe milletim adymy ýaşyndan sen? aýtýar, milletim adymy aýtýar o. Näçe ýaşyndan sen? Onda näme Men türkmençe 47 gürläp ýaşymda. bilemok. Ha, Öz ulakan rodnoý adam ýazgyny eken. 47 Ara, Başga näme 47 sorag bar? ýyllap kelläňe panýat almaz. Kim? Ara. Ey, Bäre gelip jugully блядь, я otdan хуей manýat над вами, блядь. Степашки ебаные, блядь. Бля. Putiniň Salam aleýkum, ýalakasyny oglanlar. şolar bar. Смотри. Şol adamlaryň Э, не ýalakasyny. отключай, не отключай, сакал, не отключай. По одному говорите, по одному. Döwran, seret sen daže По одному bara. говорите. Sen Döwran, sen ýaşyň uly menden, menden ýaşymy soraýaň. Sen daže uly bolubam men bilen tertipli bir gürleşip bileňok. Tertip sen gürleşip bilmeýäň. Sen TikTokda otyr, tertip sen özüň gürleşip bilemeýäň. Sen näçe sany Ýa men sen gördüm. gürleşip bilemok, men bir Ты, iki ýyldan ты, bäri çykyş edip gelýän. смотри, смотри, смотри. Ты, sen göwnüň ýaramaýan adam udalять görýäň. Ýalanmy? Saňa sorag berende sen Talyp, udalýat goýýaň. gürleş adekvat. Şu wagtlara menem udalýat, menem udalýat edersiň häzir. Gözläp otur. Menem Döwran, udalýat. Özüň gider ýaly Döwran, diýilmi? daway. Döwran. Ara seret, Adekvatny ara seret, gürleş. seret, ara, Näme ara. maksadyň Daway, bar, daway, näme daway, daway. pikiriň bar, aýt Başla artyk. ýaşy. Потому что Ýo, знаешь, özüň вы слабый, Döwran. слабый, слабый. Döwran, sen Bolýa Döwran. Gyşda, Saňa gyşda ädik geýiň, gyşda ädik geýiň. Gyşda şapka Чтоб geý. холодно не Döwran. было. Döwran baş Şapka baş geý, gylany golaýma. alýas Döwran. Daway Ba gürleşeýin salam normalno. aleýkum. Salam aleýkum Bir Döwran adam agaý. bir adam gürleşsin, Sagmy? bir Boldy adam. men gürleşjek. Men kanalyň moderatory men häzirlikçe men gürlejek. Salam Nury. aleýkum Döwran aga otmyjan. Nurana, waleýkim Sag bol men esselam. gürlejek. E, Nur o sen malades tanamok. türkmençe bilýän Bağışlar da ekeniň. sen tanamok. Normalny Goý men gürleşeli. tanaňok. Ýok, Çeýle ýok. Gurbanguly tanaýar, sen nädip tanaňok a? Gurbanguly tanaýar. Nury, Serdar Nury tanaýar. prikol tutma, adekvatny gürleş, näme pikiri bar, näme nemesi bar, gürleş Nury. Serýozny. Sorajak, Soragyma sorajak. kak položno jogap ber, gürleş. Boldy. Da, da, da. Döwran, O şey diýerler. sen sen Nury, sen sam какого Gurbanguly года рождения? Gurbangulyň Gurbangulyň Berdimuhamedowlaryň Nury, ataly-oglunyň Nury, alyp barýan sam какого года syýasatyny рождения? goldaýaňmy? Nury, sam 81-nji какого ýylmy? года рождения? 81. Ha? 81. Ha, Ester dagan wagty 10 ýaşyňda bunda wagtdyr, ha? Hawa. Ha. Indi sen sen maňa aýt ýaşuly, Türkmenistanyň alyp barýan politikasyny goldaýaňmy? Смотря какую политику. Nu, obşim, obşimde, nälik tereza Ne, salýan. общий Syýasy политика, общий. Tam o bir tarapynda gowy edýän ýerler bar, bir tarapynda может мне не нравится ýerler bar. Haýsy ýerini aýdýaň sen? Ну где хорошее Boldy место, ikisinem скажи, aýdan. пожалуйста. Нет, только хороший скажи, Gowy пожалуйста, ýerinem если aýdan. найдешь. Один человек говорит, дай, долбоёб, не, вы- не, выс- не выскакивайте там оттуда, блядь, с пизды, блядь. Bolýa aýt. Bolýa aýt, gowy ýerinem aýt, erbet ýerinem aýt. Hany Ýok, sen aýdaly. aýt da, sen, sen, ma- Aýtsyn sen maňa bolýa. sorag berdiň. Какие идеи? Agam meni tanan tanaýa meni uje ýutubda Nurmuhammet Annaýew diýip ýazsaň nawal wideolam gitde göräý meň aýdan zatlarym sagatlap meň maňa seňki gyzykly agam sen sen nähili pikir edýäň. Diş politika alyp gitýän ýeri narkotik aýyrdy. Uruş ýok. Narkotik edýär Ýuwaş ýaşuly. otursana eý, ýuwaş Narkotik. otursana Selim. Bölmäň, diňläň, bölmäň, Ýok diňläň. beýleki bir müçük goşulmaň bir müçük aýdyp Uruş bolsun ondan ýok. soň bellik edip aýdaýyň. Uruş ýok. Uruş ýok. Ha, siz ýalyklar ýok. He. Juraw günde çalyşýan. Adamlar gülýär. Başga? Indi ýalňyş Unum ýerini bar, aýdyndy. çöregim bar, şekerim bar. Ýalňyş ýerini aýt. Oreşka iýýäňmi Döwran? Oreşka. Oreşka sen belka bolsa iýip iýde oturyber. Oreşka iýseň kelläň işlär Döwran. Ýaşyň uly eken Dursana ýaşyň uly diňlesene zor diňle sen. otursana sakgal. Men Men oreşka bir iýýän adamyň Döwran. gürleşýä. Sen Смотри, adam sen sen erkek bol otur. adam Sen däl a erkek sen bol adam otur. bilen gürleşer ýaly. Sen Sen erkek adam bol däl. otur. Sen adam Oreşka bolanyň üçin Oreşka näme garşyňdaky türkmençe? adamlara Eý, sylamany türkmençe näme başarmaly. oreşka? Eý, Sen oreşka näme türkmençe? görýäňmi? Ot. Ýaş Eý. ýaşyň bar-a. Akyl ýaşda däldir, başda Orex ötse hot, Döwran şony orex ýatdan hot. çykarma. Eý, orex oreşka näme bolýar? Oreşka iýýän Allaha şükür. Kelläm Otur, hem otur, Oğlum otur. çaga Bir zoli. bir garaş. Sen Eý. nol Döwran. Bir Nol at hem otur, bir minut, bir minut, armatur makulatur. Bir minut, bir Talyp minut. bir çemon. Bir minut Döwran. garaş. Döwran. Adam bilen gürleşip otyr. Minus ýerinem aýda. Seret diňle. Minus. Sizi me Anna, Anna, Anna. 2 3 4 5 6 8 Nury, sany adam görýän, indi Nury, bir sany Nur srednýi diňle. ot görýän. Мы с тобой как мужики разговариваем, правильно? Bolýa, Нет, tak. ты, ты как Ты мужик не хочешь, ты, разговариваешь. по- ты хочешь понять мою ситуацию, правильно? Я Да, ты хочу понять рассказывай твою. про себя. Я понимаю, я, я уж так понимаю. Ýöne gapdal näme o näme kaçkaldakla sokulýar? Kaşkaldak ty sam. Bolýa sen aýt indi minus minus aýtsana minusa bolýa plusyny sanadyň sen ýaňy indi do minusynam sanasana bol minusyny men men prosta seniň e, aga ak gara gara diýip bilýän adammy ýa-da manipulýatormy e, aňyrdan gelen e, arenda Serediň tutan adammy şo manipulýa manipulýator näme bolýar? Manipulýator. Кто такой манипулятор? Ha? bilýäňmi gör. Ey, ýuwaş ol diýsene aşak Aýyr Nury, Ey gerek. taşakçy gümüň çeksene. Taşakçy bile. Ёб твою мать. Aýyrma. Ýok, Вот minus смотри, näme? вот смотри. Sizi gördüm şu Ullakan wagt, adam sizi utananok gördüm. be. Bir Gürleşýän Döwran. Döwran sen Siz çagalaň gara, barmy şagal Döwran? ýaly, şagal ýaly aýaga ýapyşýaňyz bilýäňmi? Çagaň barmy Şagal ýaly. Döwran? Sakgal, sakgal Дайте oturaý. тебе шанс Ýalap дали, oturan вот sakgal. человек как положено, как Ýala одеваться, ýaly sakgal. адекватно, Я не твою надо историю уже разговаривать. чуть-чуть услышал уже. Sen Döwran вообще salam gürleşmäni Sakgal aleýkum. ýuwaş ol. У тебя есть дети? Döwran, у тебя есть дети, Döwran? Да у меня Olsun, 25 детей, Если блядь. нету, если нету, я тебе резину подарю, чтобы ты не размножался, Дауран. Потому что от таких, как ты, никогда пользы не будет для нашего общества и для нашей Ýok, страны. ýok, seret Не Palyp, bu размножайся, Дауран. Я, я, я такой, такой, как твое общество, знаешь, где видел? Palyp seret bular У Wagner, тебя, у тебя Wagner, у Жеки bular, там, bana. где куда Bular суешь, я это специально общество FSB bilen видел. Oňa Bular общество специально aýtma, FSB bilen biz üçin Мое общество ýörete. хорошо живет, Ya, нормально. Какое твое Bir-birimiz общество? хорошо. Men bir adam Какое твое общество, Дауран? Ёб твою мать. Вот твой Bolýar, шакал. vatandaşlar, Шакал diýildi, шакал, шакалы. Bir Döwran, mut, Döwran, bir mut Sen sesini. E, военно шакал, служащий шакал diýip at ýat, saňa şakal diýip goýjak. Bir mut beýlekler Döwran, mikrofon. смотри. Я не Смотри, буду на тебя Дауран, смотреть, салам Э, алейкум. девчонка, Смотри, девчонка, слышь меня, юбку, Дауран. юбку, юбку Смотри, ниже слышь меня. спусти, юбку ниже Türkmenistanda спусти, korrupsiýa bar. Iş девушка, ýok. юбку ниже Açarçylyk bar. спусти, Ты я тебя не понимаешь? буду слушать. Aý Nurak gaýra şu gapdan da. Bolýar, aýyrjak oglanlar, bir mut rugsat beräýiň, Nury, gaýrat edäýiň, 2 mut. Нуры, Bazary нормально работаю. Я хочу тебе ответить на вопрос. Теперь минусы, минусы теперь. Any bol minuslaryny aýdyp ber ha. Шакал будет молчать? Sen Шакал başga разговаривает. Шакал будет молчать или я буду отвечать? Провоцировать. Ejeň şakal, Döwran. Провоцировать etjek шакал, провоцировать etjek Döwran, шакала. ejeň şakal, ejeň. Sen Э, döredilen на мать не ejeň ругайся, bar. на мать не ругайся. э. Zaýbal etdiň la ýo. Ýani Nury, ýok, şo adekvat. Bozup gapdala gelip Ol ol wara bir gezek, iki gezek, üç gezek, bäş gezek berlen şans bilmedi Nury. Saklama diýildimi, aýyr diýildimi, aýyr. Saklama bir mundan. Döwran, Döwran, русский, русский haram. Я твою мать ебал, запомни меня. Я в Москве найду я тебя, пидорас. Ey, tamam, lez, bayka eje, Ömer, bat ni Erkek, ana erkek. Oňa oturan adamlar Rus haramlaryň bara. Ýok, mat diýip, Ali düşünýäňmi? Äý, ejesini. Şondan soň Nura näçe gezek aýyr Men diýdi. gaýtam aýtdym Döwrana, eger-de çagaň ýok bolsa, rezin berjek, köpelme diýip, bilýäňmi? Ol sen aýtdyň. Iň gowrak şo. Başga wariant ýok watandaşlar. Şolar ýalaklaryň köpelmegi biziň jemgyýetimiz üçin uly howp. Men prosto Seret pluslar sanady, minus sanamaga gezek gelende gapdallakylara sataşdy, oňa sataşdy, ýöne şoňa jogap beresi gelmedi. Nury, We sen bir hökümet bolarda, bir ýurt bolarda, e, syýasat bolarda bu taýda kemçilik bolmazmy? Tim bolýa Türkmenistan ýaly dünýäň görkezijilerinde iň yzky durýan döwlet, tutan ýeriň eliňe gelip duran döwletde kemçilik bolmazmy? Narkotik aýyrdy diýdiň, nirden aýyrdy narkotigi? Nirden aýyrdy? Biz biz aýdyp berip otyrys narkotigiň bardygyny. Tabletka diýip bir bela Aýranok, getirdi. aýranok. Nurak aýranok, Serdar. Serdar Gurbangulyň özi ýerde oturyp şuň bolup gaýdýarlar. Uruş goh ýok diýdi. Uruş goh ýoguň ýokdugyny bilmek üçin Türkmenistanyň her bir metr kwadradyny aýlanyp çykdyňmy sen? Hä? Bu hojalyklaryň içinde nähili uruş gohlar bolýar? Bu prokuraturalarda adamlar şäher häkimliklerine üýşüp hakyny talap edişip ýörler. Bu uruş goh däl-de näme zatdy? Adalat Ýani. ministrligine, prezidentiň diwanyna hat ýazyp durlar. Ab hemme zat gül ýaly bolsa näme üçin adamlar şu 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 ýerlere ýüz tutup durlar? Ýa e, Visa Centeriň öňünde müňlerçe adam barýar her gün daşary ýurda çykjak bolup. Näme näme uruş ýok, goh ýok. Nirden ýok? Adamlar hakyny alyp bilenok, 200 dollaryny Visa Centerler alyp alyp saklap otyr, berenok, gaýtaranok. Ýalan sözleýän, ýalan. Prosto e, vidimo, что Россия tarapdan iberilen hakykatdan hem e, KGB-niň nemesi bolup bilersiň. Orsça gürletjek boldum, çünki bir azajyk şolaram diňlesin diýen ýaly. Vidimo Gördüň, türkmençe biler. gördüň, normal Ikinjiden adam däl. Srazu aýyrma. Hawa. Lan publikan. Ikinjiden Ýok, tvoý mat diýip otyr bütün publika, bara. biziň biziň TikTok Rossiýada işlänok näme üçin? Eger biz bular ýalak e, erbet zat edýän bolsak, ýene edýän bolsak, näme üçin bizi ina birimiz Amerikada, birimiz Gollandiýada? Näme Amerikan Gollandiýanyň adam hukuklary barada kanunlary ýokmy? Ýa jemgyýetçilik tertip-düzgüni barada kanunlar ýokmy? Näme üçin bizi bular kazyýete, kanuna çekenoklar, jogapkärçilige? A ýöne biziň efirlerimizi Rossiýada bloga salýarlar. Biziň efirlerimiz şu wagt Rossiýada görnenok. Siziňki bell-ä. Siz Türkmenistany Rossiýanyň arka howlusy edesiňiz gelýär. Düşnükli. Ony etdirmeýäs. Hawa, prezidentimiz dönük bolup biler, ine şu Gurbanguly dönük bolup biler. Ýöne biz halk däl biz, watan biziňki. Bermeýäs biz watanymyzy ne Putine, ne onuň itlerine. Aldyňmy jogabyňy? Tak şto watanymyzy söýýäsem, göreşersem, hawa, ýurduň hemme ýeri şu wagt korrupsiýa döndi. Gürrüňem şo barada gidip durdy. Meň pikirimçe korrupsiýada dowam edeliň. Çünki ýurdy nemä sokýan zadam şol watandaşlar. Kriz, krizise sokýan zat korrupsiýadyr, ýurdy krizise sokýan zat. Ýatdan çykarmaň watandaşlar. Krizise sokýan zat korrupsiýa adalatda-da ornaşdy, adalatda-da, kazyýetde-de satylyp dur şu wagt pula. Iki sanak dawaly dawaçy barsa boldy. Haýsynda pul bar bolsa şoň diýeni bolýar şu wagt. Bunlar beýdip näme Essalawmaleýkim gazanýarka Nury? watandaşlar. Salamaleýkim. Waleýkim assalam. Ay manipulýasiýa etjek Talyp bolýarlar da. Nury agam Nury agam Talyp salowmaleýkim ýagdaýlaryňyz gowumy işjeňiz sag amanja gezip ýörsüňizmi? Allaha şükür özüň gowumy? Nury aga efir siziňkimi? Hawa. Nury aga Talypjan gaýrat et Nury aga gaýrat et efiri dolandyr men kritik etjek men hökümetiň adamsy. Maňa näme problemaňyz bolsa Men öňki gezek gelenimde gaharly geldim i nerwçit edip geldimde bara hiç hili pikrimi jemläp konkretny gürläp bilmedim. Daway kritik edeliň näme problemaňyz bar Nury aga? Sen hökümediň adamsymy ýagny hökümediň işgärimi nähilek düşünmeli oňa? Näme üçin Nury aga siz efire çykyp şeýdip gürleýäňiz Nury aga? Hökümetiň işgäri men ýüzümi açyp bilemok sebäbi birden hökümet ýykylaýsa bilýäňizä özüňiz halk meni nähili iýjekdigini. Men şuny tanadym Nury aga. Bu Konstitusiýa spesialnyý boýunça dokladçik. Serdara Berdimuhamedowa i Gurbanguly Berdimuhamedowa. Men Malades Konstitusiýa Essalawmaleýkim boýunça Maksatjan. bize rugsat berlen gürleme. Men ýüzümi açyp bilemok. Konstitusiýa boýunça. Bolýa bir minut agam Maksatjan Nura bolýa salowmaleýkim. Nury aga Nury aga talyp Nury aga talyp siz bilen birje gürleşeýin kritik edeýin i men bara hökümet adamsy i men ýüzümi açyp bilemok sebäbi hökümet ýykylaýan ýagdaýynda meniň ýüzüm belli bolsa halk meni iýip içjegini men bilýän şoň üçinem men ýüzümi açyp bilemok Nury aga näme üçin efire çykyp şeýle gürleýäňiz maňa sorag beriň maňa Pretenziýaňyz bolsa maňa aýdyň hany men düşündireýin size nähilek näme üçin hökümet şeýle diktator döwletde i diktator režimde näme üçin sizler efire çykyp gürleýärsiňiz maňa bir sorag beriň menem size jogap bereýin Nur aga bir gürleşeli konkretnyý Birinji kritik agam edeli. Birjik men bir Häzir jogap Bir munt bererin. Nur aga bilen Men Nur aga bile Talyp bile gürleşeýin ýekeje munt Talyp Nur aga bile gürleşeýin birje onsoň siziň soraglaryňyzy aljak ýuwaş ýuwaşdan. Bir birden bir birden Hemme zat gül soraglaryňyzy ýaly. aljak. Hemme zat gül ýaly akdy welin biziň içimiz gysyp, edere iş tapman, indi futbola-da gitdik ýadadyk, basketbol oýnadyk ýadadyk, edere iş tapmadyk. Dawaý diýdik TikTok açalyda diýdik, şular ýalak bir zat edeli diýdik. Içimiz gysýardy, edere işimiz ýokdy. Hawa, bäş ýarym ýyl maşgalamyň aýra bolmagy zat olar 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 ýalandy, olar onýa zat ýokdy. Her kim gül ýaly ýaşap ýördi. Bizem şondan gitdik. Nury, ýok, wagty çekme, birje munt, Maksat, saňa bir sorag berjek. Sen aýtýaň, Aha, sorag ber. sen hökümet ýykylsa diýýäň. Ýykylsa. Aha. Znaçit, Aha. seň gorkyň bar-da ýykyljagyna ynamyň bar-da, dogrumy? Men ynamym bar şo ýykyljagyna ynamym bar sebäbi seret bärde uje 600 adam otyr o uje efirde men ýykyljagyna ynamym bar şoň üçinem men Znaçit, ýüzümi açyp bilemok. wot, znaçit, şu Talyp bilen Nuryň Edýän işiniň rezultaty şol. Şo Bular rezultatynyň bardygy çykmagynyň sebäpli men ýüzümi sebä açyp gorkup gorkup durun şo ýüzümi açmakdan gorkýan men. Dogry sen gork. Sebäbi Talyp Talyp bilen Nury uje halky özüne çekip otyr uje halk şolar tarapda. Onsoň men ýüzümi açyp bilemok sebäbi meňem özümiň bizneslerim bar onsoň üç dört sany aýalym bar onsoň olardan geçip bilemok men bilýäňmi. Maksat erkek oglan ekeniň sen. Maksat. Maksat. Bir bir Maksat. Aha diňlem bir birden aýdyň bir birden ýöne. Jogap berjek Birje bir birden soragym aýdyň. bar şoňa jogap beräýdä. Birje soragym bar şoňa jogap ber. Aýt. Özüň Halaçdan dämi seniň? Halaşdan men. Aha. Tamam boldy dur indi. Seniň bar dwaýurnyň çagasyny Çärjewdäki Derýa ýollar liseýine ýerleşdirjek bol. Imine ene şu sorag saňa. Dwaýurnyň çagasyny gitdi Çärjewdäki Derýa ýollar liseýine ýerleşdirjek bol. 250 dollar senden para isterler seň garyndaşyňdan. Ene şul Türkmenistanyň ýaşaýşy durmuşy. Git Halajyň Men obalarynda garyndaş gör. Gazam Indi ýok. men jogap bereýin. In, Ýaşaýana bolýa geç indi gör. men jogap Ýok obalarda. Indi men jogap bereýin-da, dur-da. Indi men jogap bereýin-da şoňa. Halajyň howaýollar liseýine ýerleşdirjek bolsam garyndaşym men e, tanyşlarym, Ýok, Halajyň kursdaşlarym, diňledim. dost-ýarlarym bilen gepleşerin-de ýerleşdirerin garyndaşymy. Ýene soragyň Sen barmy? ortaýda özüň sokma, özüň sokma, täk žuwoý özüni ugrat. Çärjewiň Derýa ýollar liseýine Eger ýerleşdirjek bol bir ýarym ýyllyk buhgalterine. 250 dollar para edýär ol. Eger Onuň özi kisäniň jüýüni Ho, töläp hawa, okaýar. hawa. Haw, hawa, şol töläp okamaly-da şony, hawa. Indi Onsoň şul Böyle bir tölemeli şony. Olar talyp olar keýp etmeli. Olar keýp etmeli olar. Molymlar zatlar keýp etmeli bir zadyň üstünden. Ýok, keýp etmeli diýen. Ine sen diýýäňä şu taýda. Talyp bilen Nura size näçe Aha. şu taýda efir açýaňyz diýen. Ine şolaryň ýüze çykarmagyna, korrupsiýany, parahorly, wzýatkalary ýokarda komitet prokurorlaryň götüni açmagyna, mugt berilýän dermanlary satýanlaryna çorny bazardan doldan 20 manatdan Şolar götüni Aý sen bir açmana zada baý gelip. Bolýa bir munt düş bir munt diňläý meni. Ol o zatlara sen düşünýäňmi? Olar götüni açsa olar normalny işläp bilenoga. Sen göz öňüňe getir-ä olar skriti arkaýyn hereket edip bilenoga bular götüni açsa. Nury bilen Talyp olaň götüni açsa arkaýyn olar hereket edip bilenoga. Arkaýyn olar üç-dört sany gyz saklap bilenok, meniň dost-ýarlarym şolar, men hökümediň adamsy, şolar arkaýyn gyz saklap bilenok, arkaýyn iýip-içip bilenok, arkaýyn kafeýe gidip bilenok-a, sen näme diýip otyrsyň, seni gepletmeli däl-a, seni ýa Nuryny, Talyby gepletmeli däl-a biz. Hemmäňizem Maksat, dur indi, bir Hemmäňizem oýnatgaý, ol sizi aldap otyr-ä, özüňiz oýnadyp otyrsyňyz-aý, ol hiç kimem däl-ow, tanaýan adamyny, hökümet işgärem-de zat däl. Oturyp hemmäňiz o bir ýumruk ýaly çaga ynanyp ot. Ýok. Goý how, birde Dost, Ýumruk. dost, biziň şu gün allanasymyz gelýär, dost, goýaýda. Sakaw. Maksat, indi sen aýda, näme üçin Bolýa. geldiň indi seň pikiriň näme barada? Pikiriňi üýtgäp goşulaýmak isleýän bolsaň, hoş geldiň aramyza. Hemmäňiziň arzyňyzy Sakawyň, diňlemäge geldim Maksat. sakawyň soňunam diňlemeli. Sakawyň Soň soňunam aýt, diňlemeli. Men siziň aýt-da, hemmäňiziň, soňuny aýdyň, hemmäňiziň arzuwyňyzam bilýän. Talybam Nur agada meni tanaýara şoň üçin men hemmäňiziň arzuwyňyzam nemäňizem bilýän maksadyňyzam bilýän wah janym doganjyklarym oýun Sen hiç etdim kimem ýöne men däl sen gara bir halaşda hökümet türkde işläp gidip pul neme edip ýören adam ne ýalan gepleýäň o hökümetde Eý işledim diýip adamlary deňişsin diýip aldap dur-a. otyrsyň aw näme edip ýöňaý. Deňişsin diýip otyr-a her kimiň arzyny diňlejek bolýar. Hälem bäri, aý. O ke özüni reklama edip otyr-ow, reklama edip otyr. Bir düşüniň-a, hemme kişi. Talyp, siz esas tema geçiň. Maksat jan sen diňle ara aramyzda goşul sen diňläber. Maksada sögmäň oglanlar haýyş. Ýo, sökmäň, gowy oglandyr. Maksat biziň oglanymyz. Gürleýşindenem bellidir oglan. Näme iki sözüň birini çaty bilenok-a. Aramyza azjyk Sen ondan girer ýaly Maksatdan sora, Iň Talypjan soň efir dolandyraý Talypjan bir birden gepledeli Talypdan. Iki sözi çatyp bilenok diýýär. Näme Gurbangulyň çatyp bilýärmi? Ataňa. Byt ýesli byt ne byt ýesli ne byt. Maksada aýt ert birinji gün paýok berilýär bir alty ýedi kile paýogyny alyp gelsin magazindan oçura dursun irräk gitsin irräk. Äý, paýok meň öýüme gelýär-ow. Seniň öýüňe paýok gelenok-da, sen gidip paýoga oçura durup paýok alýaň. Asuda ýurtda, dünýäde dördünji ýerde bolýan ýurtda paýok berilýär. Bir hili gulaga-da ýakymsyz gelýär. Bular dogrular aýtda kripto näme saňa ýakmadaýo maksadyň aýdanlary dogrular aýtda aýlyga edip bilem Düşünmedim. Daşyndan düzelt Men almasam diýdi. dogry Paýok aýtdy. Nur Meniň aga, aýdan Nur zadym aga näme? maňa paýok. Men hökümediň Nur aga işgäri. paýok Maňa gelenok arzyňy maňa. aýdyň diýdä, men ondan diýdim ki. Paýok hemme kişä Bolýar. Nur barýar. aga, Nur aga, Hökümediň Nur aga işgäri maňa aýdyp paýok, bilýär-ä bu zatlar. maňa paýok gelenok. Nur aga maňa paýok gelenok. Meň öýüme getirip gitýäler paýogymy. Özümiň paýogymy öýüme getirýäler. Original zatlardan öýüme Magsat, getirýäler meň. sen ýaman uly gürleýäň bir balaňy açyp pürsüňe seret dos seň pürsüň ýyrtyk. Seret. Bolýa-how bir nätdiňlaý bir. Kripto, kripto. Bolýa-la seni. Sen sen düşünmediň, seni alaýyn-da birazajyk. Sen neme, akyma düşünmediň sen şu wagt. Akyma düşünmedi. Akyma düşünmedi. Nur aga, Nur aga akyma düşünmedi. Bu Gurbanguly, Gurbanguly, Gurbanguly ýek ýek bu eden işlerine jogap berjekdir. Nesip bolsa Allajan. Bu hökümet ine şeý diýýä. Size arkaýyn daşary ýurtda işläp, daşary ýurtda işläp pul uradyň diýýä. Daşary ýurtda işläp pul uradyň diýýä bu hökümet aýdýa. Sizä daşary ýurtda işläp pul uradyň, bizem siziň aýallaňyzdan i siziň maşgalaňyzdan, ejeňizden, kakaňyzdan siziň uradan pullaňyzy eliňizden alaly diýýä. Işläberiň şo taýda. Daşary ýurtlarda işläň. Bizem bärde siziň aýallaňyzdan, çagalaňyzdan, ene-ataňyzdan siziň pullaňyzy alarys gaňyryp, gaňyryp. Işläň daşary ýurtda garaşyň ýene kim galdyrmaly haky halky halky kim galdyrmaly. Maksat sen. Kim galdyrmaly halky hany jogap ber hany. Hawa gara gara deriňiz Men galdyrýan men men galdyrjak men galdyrjak halky meniň bara meniň aýdan sözümi sözümi Üstüne bara iki esse goşup ýokardakylara aýtýalar men hiç zadam bokumy iýip bilemok şu taýda men boýnuma alyp otyryn-a şony men bokumy iýip bilemok ine men bara tejribämden size birja mysal gürrüň bereýin bir aýal maşgalanyň äri aýal maşgalanyň-a ejesiniň jaýyny äri öz adyna geçirip şony başga birine satyp gidýä hä aýalam gelip edara gelip Arz edýä aýaly. Aýaly gelip edara arz edýä welin, ýaňky, ýaňkynyň indi oglanlarym aýdýa meniň işdeş ýoldaşlarym men o işe goşulybam bilemok, hiç zat diýibem bilemok, men şoň üçin götüm gysyp otyryn, ýöne aýalyň arzyny diňlemeli ekeniňiz zat diýsem, ýaňky aýal gygyrdy ahyr. Men diýdi, efir neme wideo çekip diýdi internetde paýlaşjak siz meň aýdanymy, siz meniň arzymy kanagatlandyraňyzok diýip Şeýle diýdi welin, meniň işdeşlerim näme diýýär bilýäňmi? Olam birden Talyp bilen Nurynyň öňünden çyksyn diýýär, Hudaý saklasyn diýýär. Eý, meniň daže işdeşlerim gorkýar Talyp bilen Nurydan. Göz öňüňe getiräý onsoň. Halk uje arkadag edindi-ow, siz pikir etmäň-ow, halky aýaga galdyrmagyň wagty geldi. Nur aga, Talyp jan, halky aýaga galdyrmagyň wagty geldi uje. Boldy. Men bar adymam çalşyp gelerin ýa suratymam çalşyp gelerin ýa başga akkauntdan gelerin ýöne şu sesim bilen gelerin. Men öň aradada geldim welin azjyk bara sözlemi sepläp bilmedim sebäbi şeýle bir gaharly geldim şeýle bir tolgunyp geldim bilýäňmi. Men uzak gün Nurynyň bara öňki ýedi aý mundan öň dört aý mundan öň geçiren alty sagatlyk dokuz sagatlyk efirlerini uzak Iň soňuna çenli diňläp oturýan. I şonda men diňlänimde şeýle bir rahatlyk alýan-da, gämide gidip barýan ýaly bilýäňmi, Nuryň efirlerini diňläp. Ä Talybyň wi çykaran wideolaryny diňleýän-de, Talybyň çykaran wideolaryny, efirlerini diňleýän welin, o buşugyp, buşugyp, siýesiň gelip, siýesiň gelip, birden siýip bir keýp alýaň-a. Talybyň efirlerini, wideolaryny diňleýän welin şolar ýala keýp alýan-da bilýäňmi. Indi şol indi şolaryň bar men işgärlerimiň işgärlerimiň birden talyby talyp bilen Nuryň öňünden çykaýmasyn diýen sözüne şeýle bir ýürekden begenýän-dä meň işdeşlerimiň aýdýan gepi şol. Men şu wagt bar efire uje dokuzynjy gatdan goşulyp otyryn-a bile iň soňundan uje bärde kän bir ondarak internet tutup ýatanok men näçe wagtdan bäri gözleýän şu wagtam 540 46 adam boldy diňleýänler Allajan begenýän-dä meň sesimi eşidýänlere. Sen bize goşuldyň welin şu wagt edil Serdar Berdimuhamedow goşulan ýaly bolduk dareý begenjimizden bara. Hakykatdan. Allajana döneýin. Iki sany erkek Allajana maksat döneýin. bar. Birä sen dokuzynjy etažda otyrsyň. Birem Serdaga çykýan maksat düýnki nasly gürleýän bara. Hawa. Men şol, şol nassy gürleýänem men şol. Men şol. Şol-da men. Nur, Nur aga tanap otyr diýýän-ä, senem goşulan ekeniň. Men şol, şol wah. Ýa men giren adyňy aýtdym-a maksady Ynanaýyň. diýdim-ä. Ha, ynanaýyň bar-a, siziň efirleriňiz, Nur agaň efirini diňleýän bol, hap. Hamana men hüwdi diňleýän ýaly şeýle bir rahatlanýan, inim zadym, endam janym bara spokoýny ýerine gelýär. Talybyňkyny diňleýän bolup keýp alýan bilýäňmi? Talybyň o wideoly çeken wideolary bar ýegenleri barada, oň muň bara garyndaşlary barada e şolary ýüze çykarmak şeýle bir keýp berýärde bilýäňmi bu hökümeti aýyrmaly ýada bar ene şu hökümete goşulýarlaram bar Nury aga Talypjan bular bular biziňem şol goşulýarlaram aşakdan sögýänlerem biziň halkymyza dogry dämi Şolaram biziň halkymyz dogry dämi ýada bular bara bir bir ýer bermeli ýa bir Aşgabady ýörite şolar üçin bermelide bulardana azatlygymyzy almalow ýada tutuş bara bularam goşmalow öz aramyzalaý. Hawa. Menä köplenç diýýän a bir osturyp bereli size diýýän Ýada göçüňde ýada bularam bu arkadagyňyz söýýän sögünýänlerem. Ýaşaň şu taýda diýýän menä nikalaşyňdanym. Ýaşaň hemmäň bir biriňiz bilen diýýän. Ýöne bizi bir azara goýmaňow diýýän türkmen halkyny bir ýaka ýakamyzdan goýberiňow diýýän menä elimi. Indi Indi watandaşlar şu maksat maksat bir minut aýdaýynda şu taýda bar agzybirlik görkezmeli bara biri gelse biri hapa geplese bara barymyz bara Susdurmaly srazu birden. Jogap olara bara pul asmaly däl bara. Şony diýjek agzybir Düşündim bolmaly şu düşün. taýda agzybirçilik görkezmeli watandaşlar. Düşün Oglanlar. düşündim Daway men sag boluň. ýekeje bir zat Aha diňe öňe. ýekeje bir sorag bereýin baryňyza bir birden ýöne jogap beriň. Aýdan. Ine Bir biziň sorag ber halkymyz boldan soň limidiň dolýa. Bolýa. Bolýa. Daway. Bir ine biziň halkymyz ine biziň halkymyz ine Efirler çekýärler, wideolar çekýärler, Maryly, Marruh ýa-da şatyrlar ýa-da ahallylar, ýeňiller ýa-da näme diýýärler, umuman millet aýrym edýärler-ä. Ine şunuň şunuň sebäbi näme üçin millet aýrym etdiler bizde i region aýrym etdiler bizde. Millet aýrym i region aýrym etdiler bizde. Näme sebäpden we näme üçin näme sebäpden etdiler şony maňa jogap beräýiň şoňa. Parçala böl ýönet diýip biz ýo meniň meniň okan ylmymda maliýe ugry boýunça okan nemämde ýörite kommunalik diýip sapakda bir professor gürrüň berdi parçala böl ýönet diýip bir ýörite sistema bar ýagny bölýäň ýurduň içini regiona bölýäň tire taýpa bölýäň şonda ýurdy dolandyrmak aňsat bolýar We elbetde daşky duşmana-da aňsat bolýar ol bölmek. Ýöne baştutan diktator bolanda şoňa dolandyrmak aňsat bolýar, çünki halk agzybirleşip oňa garşy aýaga galanok. Ana şoň üçin ýörite teke, ýok ýomut, ýok çowdur, ýok nohur, ol bul bölýäň welin birek-birege aý ol tekelerden, aý ol nämeden diýip bölünýär-de. Bara soň agzybirlik bolanok. Agzybirlik bolmasa-da diktatorlyk oturýar, uzak oturýar. Şo uzak oturmak üçin ýörite edilýän watan dönükligi, halk duşmanlygy bi. Regionalny Agam bölekli bolduňmy bolşan. aýdyp. Hawa. Başga. Salowmaleýkum. Nury gaty salowmaleýkum aslan Nury gaty dogry diýdiň bul bara diňe biziň halkymyň arasynda däl türkmenizde bu özbeklerdedem kazaklardadam bar bular bara soýuz döwürden gelen bara rus haramlardan bilýäňmi şol Hawa zatlary şol hemme Ine zat men KGB edipdirler bara Hawa. Menem şuny Bolýa aýtjak sag bol boldum Talyp oglanlar. Daway Nury watandaşlar diňe öňe sag boluň. Sag bol sag bol. Menem şuny aýtjak boldum oglan. Oglanlar menem şuny aýtjak boldum sebäbi ine Maksat şul boldy Balkan edildi şeýh. welaýatymyzda bar. Ýadamadyňmy Maksat? Men aýdaýyn-a men käwagt Aýdyp goşulýan-a. Hmm. Aýt Ýene onda boldy bol. diýilýä ýaňy bir sorag berdiň boldy şeýham bir zat gürlesin ondan gitýä sen soň aýdyber arkaýyn otur. Bolýa bolýa. Ýo Şehlini düşdi Şehlini tanaýan öňem geldi bu Şehli Şehli. Firawna diňläli-la nämede bolsa bir pikir bile gelen. Şyhly sen şyhly däl sen şahly bolmaly. Aý şyh bolma şoň üçin diýýän men. Näme wideony Aly aýrypsyň hä? gowmy? Näme wideoňy aýrypsyň eý? Aýyr diýdiň-ä. Haýsy wideony? Şammy barada çeken wideoň. Näme taýak sokdularmy? Ýo hiç zadam etmediler. Hä aýrypsyň-a näme tüýküriň ýalaýaň hä? Hany ol Aýyramok-a. Erkek ýaly soňa durmaly-la. Hojagulyny Hojagulyny Gurbangulyň işden kowan wideosy bardy ogly Şammy bilen Osman barada näme üçin o wideony aýyrdyň? Ýöne. Äý şyhly şyhly artist sen şyhly. Hany Sen şyhly deme däl sen deme şahly. şyhlyny häzir. Şeýhlenem maksat ýaly aramyza He, geçirýär täze. Talyp. Bolýa Talyp gowumy? Gowy gowy. Aý, Diňe şu wagt Talyp bilen gürleşmek, Talyp seň bilen gürleşmek üçin geldim-laý. Hä, Biraz sorama. Çigit çigitlemeli däl dostum. Şeýhli normalny bol, podwoid etme meni. Goşul bize. Seret Talyp. Sen türk mekdep okadym diýdiň ha? Hem türk hem ors mekdepde. Türk. Fethullah Güleniň nä jenazasynda-da bardyň dämaý sen? Kimiňkide? Çal. Fethullah Gülen. Ýok, Fethullah Güleniňkide däl, zadyňka gitdim men. Nämedi şoň ady? Amerikanyň Jo Rogan bilýäňmi? Reagandymy şoň ady? Reagandymy? Reagan, Reagan. Reagan, owa, şoňka gatnaşdym men. Ýalňyş informasiýa. Ýok, Pensilwaniýada sen bardyň dämi o ýöne efirde, men efirde gördümmikän diýdim-la. Ýok, ýok, ýalňyşýaň sen. Şyhly, bokuňy iýjek bolmada näme nemäň bolsa aýtsana normal nurlaş. Şyhly osurasy geldi ýöne syçdy. Hatel pöwrüp no obosralsa diýýär Şyhly. Aý Şyhly, wideony aýyrmaly däl eken. Men sen normal oglanmyka diýip tanýardym ara. Aý dagam üç Şyhly, degendir ha sen Şyhly. bizden-ow aslynda ýöne seňem Senem gorkyň bar Şyhlyjan bilýän senem bizden aslynda ýöne Sebäbi Şyhyň üç palkadan biri bar şu wagt. Bizde üç palka ýanyp otyr. Şyhlyda bir palka bolany üçin Şyhly biziň tarapymyza geçip bilmeýär. Narjis, biz men bar bir garryja mama tanaýan gorky damaryndan tutýar şol Şyhlyňkydan tutduraýaly bolmasa gorky damaryndan. Wot şol E şoňa näme diýdiňiz düşünmedim-la internet kesilýär ha. Dogry. Arkadag. Käbir adamlara. Oýun oýun çyn çyn bir tema bar oglanlar. Efir saklaýalarda bular. Biz biz bara seret şu wagt näçe adam indi 500 adam töweregi otyrsa bizem hä köpelýäs ol ýöne ol Berdimuhamedow şular bizden çalt köpelýärler olar. E, şolary aýyryp bermeli o bir regionyna. Gurbanguly bir minut maksat. Öň Gurbanguly ýekedi. Soň geldi Serdary getirdi. O Kerimgulyna getirdi onuň ýaşy ýetenok diýip ol paka aňryk taýynyny ugratdylar. Indi Serdar geldi Serdaram ony diňlänok welin gyzyny getirdi. Bular bizden çalt Nargiz köpelýär. bir minut sözüňi bölýän näwel talyp nä haýsy nemäni aýyrypsyň diýen Hojagulyňkyny diýen. Hawa aýyrypsyň-a diýjän. Ol doňup duransoň men ony özüm aýyrdym ony o taý maňa ot ony hiç kim aýyrdanok-a. Erkek Täzeden bolsaň çekde goý şony täzeden goý. Ýok Hojagulyňkyny diýen. Aýyrypsyň-a aýyrypsyň näme o erkek bolla soňuna çenli dur-da näme aýyrýaň. Näme eken? Hemme zat görnüşi ýaly. E arada sen pon aýyr sen özüň aýyrtdy ýa Nurannaň özi diýip otyrdy arada. Aý ýalan sözlemesene o. Näme Nuranna näme işi bar seň kanalyň bilen? Ey şyhly. Düşündiňizmi men näme diýýän? Birazjyk galdyrjak bolduň welin arkadaňkyny galdyryp bilmän plejiňden tutup Ýo Nuranna özi diýip otyrdy arkadaňy sen arkadaga goýýaň diýip. Şyhly bor daway geçsene sen bilmediň geç. Talyp düşündiňmi meň temaň? Hawa hawa düşündim agam. Şoň üçin bar. Beý diýseňä ýalňyşaýmasaňaý dost. Ýok ýalňyşaýyn dogry edeýin ol seň işiň däl Şyhlyjan saňa sylandy söz berildi sylagyňy bil gaýrat et. Diwara rugsat berseňiz şu şyhla bir sorag berjekdäreý wyždanyny barlap görjekdäý wyždany nähilkä şyhly sen haýsy welaýatdan Aşgabatdan ýalyla şeýlemi özüň. Şyhly. Aşgabatly aşgabatly 100%. Aý internediňe döneýiniň sadakasy gitdigimiň jogap beräý Şyhly. Alo, Türkmenistan, 1956-njy ýyl. Alo. Hawa diýýän. Merhaba Türkmenistanda. Merhaba Türkmenistanda çykaý ýokarrak Şyhly. Aşgabatdan şeýlemi Şyhly? Indi seň göwnüňe jaýmy öz watandaşyňy, öz halkyňy Aşgabada salanoklar bolun şo göwnüňe jaýmy şu bolup ýören zatlar? Ýa bu welaýat ulaglary bilen ýa halkyň özüni salanoklar. Welaýatlar işläp ýör Aşgabatda. Welaýatly oglanlar işläp ýör Aşgabatda. Ýok, senem prekrasno bilýäň-ä, propiska berenok, jaý berenok, jaý satyn alyp Ýok, bilenok. welaýatdaky oglanlar işläp ýör Aşgabatda. Nura şyhla gerek men jogap beräýinda. Ne güne diýip salyp işleýärler gaçyp gizlenip. Bolsa maňada jogap bersinler şu şyhlar. Aýt. Aýt aýt. Şyhla Jerek men jogap beräýin-dä. Aha. Eger welaýatlar gelse bärde bunt tuzurjak şäherde onsoň her kim hakyny talap etjek ol bolmaýara bärde şäherdäki ýokary wezipeli adamlar hezil edip ýaşamaly arkaýyn dynjyny almaly arkaýyn keýp etmeli ýaşajyk gyzlar bolsa olary azajyk öýlerine çekip hezillik etmeli Ol welaýatdan gelseler bir giden problema döretýärler. O her hili maşynlar girip dursa bir giden adam kakjakmy olar kim bilýär naruşeniýe etjekmi belli däl-ä olar. Näme etjek musurlary salyp. Tutuş welaýatlar musur-a şäher üçin. Näme etjek olary salyp. Arkaýyn ýaşajak, arkaýyn gezjek, arkaýyn iýip-içip hezil edip ýaşajak. Näme problema gerek maňa. Indi şo wyždanlaryna wyždanlaryna oturýamyka şo zat? Ýagny E hawa oturýa. arkadagçylaryň arkadagçylaryň. Hawa oturýa. Hawa oturýa. Ölüň. Hawa ölüň ölüň halk halk aýaga galyp hereket edibilenok dämi? Ölüň. Ölüň içiňiz ýansyn. Ýaşap dur şol welaýatda. Aşgabat. Eşidýäňmi Maksat? Eşidýän. Maksat. Eşidýän bolsaň diňle. Aşgabadam şu bäş welaýatyň arkasyndan ýaşap dur. Pagta nirden barýar? Pagtanyň puly welaýatdan barýar. Bugdaýyň puly nirden barýar? Welaýatdan barýar. Maňa Sen gyzykly bolsaň diýip duran zadyň edil obalar oba, şäher şäher edip dursun-a. Özüň şu taýda zemlýansky edip dursun, diňläp düşünýän bolsaň. Essalamualeýkum. Ol gyzyklymy ol maňa? Öl içi. Näme edip bilýäň hana men seň seň eliň puluň puluň aldymda puluň aldym seň eliňden näme edip bilýäň ana puluň aldym seň eliňden sen gazandyň işlediň menem seň puluň alyp hezil edip ýaşadym näme edip bilýäň. Men samsyk dälä saňa gazanan pulumy berer ýanak. Halk berip otyr. Berip otyrsyňa şu wagt. Daşary ýurtlaryň gazanan puluny Senem halk dämi? alyp, gymmat-gymmat un almak bilen, azyk-haryt almak bilen, para bermek bilen işini bitirjek bolup para berýär. Dogry, neme talyp zat berýäň-ä. Edaralarda ýaňky ýaly wizowy sentrler pul alýar, adamlar köseýär ýa-da edaralara ýolbaşçylar gelip işden nizaşto kowýar. Obşem şon ýaly nedowolstwolary şol kowlan adamyň ýa pul alnyp aldanan adamyň obadaşlaryndan başlap, indi meň diýjek bolýanym, düýp manysy halky aktiwistleşdirmege öwrenişdirmegiň çäresini aýtjak bolýan-da. Şolar üýşüp, mysal üçin, diýeli meň garyndaşymy, meň oglumy işden kowdularmy, men bütin obamy üýşürýän-de, Ýörüň adamlar gideliň, mysal üçin neftebazaň işiginde baryp bir 50-100 adam bolup duralyň, şo taýda nedowolstwamyzy bildireliň. Düşünýäňmi? Ýa welaýat häkimlik, etrap häkimlik, ýa oba hyzmat, ýa ýaňky ýaly bolnisalaň işigine baryp 50-100 adam, 50-100 adam Her ýerde her ýerde şeýdip üýşmegi öwredip bolmazmyka halka? Şol peýda Kuwat agam Aşgabat Aşgabat şäher häkimliginde jaý üstünde adamlar üýşüp baryp nägileligini bildirip otyrlar şu Wot wagt. Aşgabatlylara Jaý agyr degýändir olar üýşer. Sebäbi Aşgabatlylar onýan zat heniz görenok. Ýöne şony her welaýatlarda şeýdip gara wagyz edip düşünýäňmi Nury? Şony her welaýatlarda wagyz edip kimiň şon ýaly agyrsyna hemmämiz deň goşulyşalyň adamlar goşulyşyň Sebäbi ol halkyň garşysy, hökümediň garşysyna gitmek däl, belli bir edaraň garşysyna gidip, garşysyna gidip şeýdip başlansa şu başlangyja ädim bolarmyka diýip pikir etýän men-ä. Wiý, gardaş men aýdaýyn saňa bir zat. Aýt. Sen mara şeýle üýşmeli diýýäň-ä, hä? Adamlar häkimlige şeýdip üýşýä welin, häkimlik postowoý çagyrýa, milisiýany çagyrýa, bu adamlar üýşdi, dargat diýýä, seni üýşürtmeýä olar. Men gördüm o zatlary. Üýş. Onda Üýşübem göräý sen, üýşübem. Lady Boss, häkimligiň öňüne üýşdürmeýänler nädip prezidentiň öňüne üýşsün onda? Ýa Müňlerçe halky bolsaň gorky bar. Seň üýşýän adamyňdan diňle, seň üýşýän halkyňdan, meselem, seň üýşýän raýatyňdan işgärkän düşünýäňmi? Bankda, hop, allyda näçinji ýylda o wiza karta pul salynýan döwri bar-a. 500 adam, 600 adam Oçura durýa. Men özüm oçur ýazdym. Bir, iki, üç diýip. Diňle men aýdaýyn. Men 500-600 sany adamy öýlän dörtden ertir sagat irden dokuza çenli oçura ýazýan. A näme edýä sagat 300, 500, 600 adama ýetýäň welin. Uçaskowoý gelip ýeke-ýekeden näçe sany Captiva gelip seni pytradýa. Ony seni üýşürtmeýär beýdip prostoý bank wiza kart üçin şeýtdi. O seň häkimligiňe-de seni üýşürtmeýär beýdip ýene başga ýerigem. A Bolýa seň Lady aýaga Boss. galýan halkyňdan Aýdyp diňle bolýa Lady Boss. seň aýaga diňle men aýdyp bolýan seň aýaga galýan halkyňdan ýöne köçede gezip ýören köçäň ahranalary ýola çykýan Ýol ýapylanda ýola çykýanlar, kaptiwalar, sende aýaga galandan kän olar. Aýdyp Ýok bolmaz kän Lady däl Boss. prosto ça biziň halkyň ýüreginde gorky bar. Gorkýada Poli hawa her kim gowy gorkýa gorky bar. Imенно Ýogsam olar kän däl-ow Halkyň agzybirlik sesi. bolsa. Men şu Hawa. gorkyny aýyrmak üçin şeýdip azajykdan başlalyň diýen. Onda Lady Bossuň aýdyşy ýaly häzir ol olaň sany biziňkiden kän diýip Ha häkimligiň öňüne üýşüp bilmeýän halk ertir köşgüň öňüne nädip üýşsün-ow? O häkimlige prezident prezidentlige saýlananda Altyn asyrda jaýy oçura berilýär diýlen alyp zdaniýaň daşyny tutuş zdaniýany ýapmadylarmy? Ýok Altyn asyr soragymyz zdaniýany ýapyp boz. adam geler ýaly etmediler on ýerinden milise dur gelen adamy bir birden ugratdylar. Onda sen bäş welaýatdan halky üýşürip köşgüň öňüne eltip bilermiň onda sen? Şo men iminle Öz şo özünden halkyň bolmaz bir sebäp çykmajagyny bolsa bolar. aýtýan-da. Wot, Nury. Öz özünden bolmaz belki ýöne bir Nury, sebäp dörese bolar. Nury men sebäbi ýaňkydan aýtýan. Näme sebäp boldy? Näme uçgunsyz ot çykmaz diýýär. Ilki uçguny döretmeli. Şo uçgunam her welaýatlardan her maýda Alla edaralardan görüp dur başlamaly. a Suw uçgunam dörär. edara, ýol edara, kolhozlardan, etraplardan başlansa halky birazajyk gözüni açmaly, şeýdip bir dowumlandyrmaly. Agamjan halkda häzir öň gorky bar bolsa gorky aýryldy. Arada mundan bir dört-bäş aý öň çagalaryna pul geçirmän sakladylar şo wagty halkyň aýaga galyp bolup sa bankyň öňünde dawa bolanyny görseňiz sen müň ýarym 2000 adama çenli üýşdi. Şo dawada şo günüň ertesi güni şo gün giçlik pul geçirip başladylar çagalaryna. Sen häzir öň gorky bardy häzir uje aýryldy. Halkada. Bolýa Häzir aýrylan halka bolsa bir sähel onda eýle-beýle näme bolsa üçin baryp durlar biri ydaralaryň aglaýada öňüne. şol ýeke çekýä derdini ýeke çekýä näme üçin şoňa iň bolmanda on ýigrimi adam Aý ýanyna goşulyp ýör seň hakyňy a talap etmäge biz gideli diýenoklar. Her Aý kim bizde häzir agamjan her kim näme öz diýeýin işini meň derdim Ýa meselem meň meselem goňşy men ýene biriniň Kim işini bilenok ýatan ýa adam gapdal goňşy. Eý beýdip bolanok edip bara özüňiz özüňizi gorkuzip Her kimde şo onda pikir barda. hiç kimem hiç bir adam bolanok siziň şunyň. Ýo diňle şumat biri ýatyr öýünde E gorky men ýok. ýatan adam üçin men adalat sorajak gel ertir adalat kabul bolaýanda ýatan adam senden öň barýa Ýatan adam üçin men gidip sorajak gel. Aýaga galýan ba bolsa menem şol Onda ýerden ol eşekde talap ýüküm ýok etjek. ýykylsa habarym bolýada onda Nury bilen Talybyňam näme türkmen halky bilen näme işi bar. Nuryň ýagdaýy erbet däl Talybyň ýagdaýy gowy. Türkmenistandan Agamjan artada häzir zatlar ýok. Näme häzir gerek onda olar halk üçin alada edip. Agamjan Olar häzir şu hakynda ikisiniň umytdan edýän düşmäň. işi Hemme zat şul gowy bolup şul gider. ikisiniň edýän şul ikisiniň edýän işi halky agzybirleşdirip aýaga galdyrjak bolýar. Şul Talyp bilen Nuryň maksady. Men näme diýýän Biz halkyň häzir urşuň diýemok sen a. häzir häzirki häzirki seň aýdyp duranyň prosto ydaralary bar diý ydaralara barmak üçin dälde häzir ydaralardan öňe ýokarrak ýere baryp hol aňyrdan düýpden gopar gaýtmaly. Kiçiräk ýere baryp bulaşmaly däl. Halkyň sesi. Düýbünden Meni diňle, goparmaly. birje munt bir zat aýdaý. Häzir ýokarrak ýere barýanyň bar-a, kellesini etegine alyp barýar. Ýokarrak ýere baran ýa aldy ýa-da öldi. Wsýo. O taýda almadymy? Aý agam. Dur bir munt diňle. Ol almadymy, boldy, ol ýitdi. Bu konkretno oň bar-a tohum tiýiji maşgalasy bilen ýanýar ol. Emma häkimiň garşysyna ýa edara ýolbaşçysynyň, bir firmaň garşysyna çykanyň ýa prokuroryň garşysyna çykan olar ýaly bolanok. Diňe öz nemesini Ýeňilen ýagdaýynda özi nakazaniýajyny alar, ýöne Ýok, ýalňyşýaň. O hemme edara bir, biri biriniň götüni ýapýar. Sen ýalňyşýaň. Häkimlige gelseň prokurorda tanşy bar. Bary göt çat bulaň. Sen ýalňyşýaň. Sen aşakdan başlasaňam şo bir zat, ýokardan başlasaňam şo bir zat ol. Sen nirden başlaý, ol hemmesi bir. Iň soňunda saňa näme diýýär, bar git köşge diýýär, häkime bar, häkim diýýär, bar git köşge, bizar etdiň köşge gitjek diýip, ýa bar git, arkaýyn gürleýär, prokuror näme diýýär, bar git köşge diýýär, bar prezidente aýt diýýär, aýtma diýenok olar, Eje dos, bar git saňa bir diýýär. sorag. Sen diýeli häkimlikde ýa bir edarada bir dawaň bar. Şoňa ýa on-ýigrimi adamyň goşulyp barmasyna islemezmiň sen? Men 50 bolubam baryp urşup gördüm häkimlikde düşünýäňmi? Men 50 sany diňle men seret häkimlikde seret men adamyň etmeýän zadyny etdim häkimlikde öňünde duran men kagyz ýok gapdalymda näçe adam bardy şo taýda oçura duranlaň hemmesi meň arkamda durup dogry diýýä şeýle şeýle diýende polisiýa jaň etseň polisiýa gelenok men urşup otyryn-a men žalba edip jaň edýän gel diýip Men häkimligiň öňündäki duran printer, kagyz, näm bolsa ýere oklap uruşdym-a, häkimiň işgäri maňa degip bilenok, milisiýa-da gelenok meň ýanyma. Bar git nirä derdiň bolsa aýt diýýä. Şolaram Sen bizar nirä o derdiň sistemadan. bolsa aýt Häkimem diýýä. ýok. Oň hemmesiniň göti Häkimem bir olaň. prokuroram bizar. Şularam Prokuroram sistema diňlemeýä şol. seni, köşgem diňlemeýä seni, kabminam diňlemeýä. Nämä Şoň çagyrýar? hemmesem Talyp halky nämä çagyrýar men onda düşünmedim-laý tema. Talyp, Agzybirlige. diňle, talyp hemme halky Agzybirlige. çagyrýar, müň sanak, 2000 sanak. Ýöne müň sany, 2000 sany adam aýaga galanok-da şumat. Her kim girip gürlemäne gorkýar. Girip gürlemäne gorkýar adam. Eý, bäş welaýatdan 2000 adam çykmaz. Maskara how, badyrlaý how, beýtmäň oňaý, badyrlaý. Çykar, çykar, gysynma, çykar, çykar. Nazarda berip dursalar onda Nur siz ynamyňyz Seret, barmy? mende başga sorag. Ýok, men başga sorag. Öňüňize, öňüňize men ýa Talyp birimiz düşsek nähili watandaşlar gelersiňizmi? Ýany biz biz Nury. öňüňize düşsek, biz barýanymyzy eşitseňiz Men mysal üçin bilet alyp Nur saňa barýanymyzy soragyna eşitseňiz. sorag bereýinmi? Soragyňa sorag Men bereýinmi? jogap beräýin şoňa Nur aga. Ber. Maksat. Mhm. Bir Nur sebäp aga sen döretsek. sen ine men biledim aldym barýan diýip bara ýörite Edil telegramdan hemme kişiniň nemelerini alýaň, ine men çykýan öňünden men çykýan diýen oglanlaryň sanyny alyp gelmeseň Nur aga, eger geläýen ýagdaýyňda, ýöne sen gelmeli däl o taýda. Geläýen ýagdaýyňda şolar Ýok, ýaly edip ýa men gelmeseň bolýan däldir, gelmesek konkretno anygyny alyp gelmeseň. Dostjan ol Koneçno gerek ýa däl. geljek Häzir bolsam men geljek diýerin, geljek ýaly bolsamam ony azat men bir etmeýän, ondan kiçiräjik arkaýyn boluň. Ýöne seret, kiçiräjik geljek diýip çeksem gelerin, ondan mesele ýok. Ýöne sizden meniň bilesim gelýän zat, şular ýalak bir sebäp dörände, Gelmeseňiz-ä janyňyz sag bolsun, ýöne özüňiz üçin gelýäňiz, gelseňizem-de ýöne şolar ýalak bir sebäp dörese, Bu halk soragyňa öz jogap hak-hukugy bereýinmi? üçin Hawa. Şu taýda diňläp oturan halk может meni ýigrener. Ýöne men öz hakyky zady aýdaýyn, öz düşünýän, meň hakyky diýip düşünýän zadymy aýtjak. Diýeli sen bardyň. Senem 15 gün aeroportda öňünden wideo çekdim. Ýok, Barjakdygymy diňle. aýtdym. Hawa, barjakdygyňy aýtdyň. Diýeli aeroportda-da saňa aý bir zat sorag eden boldular, zat etdiler, hiç zadyny degmediler, goýberdiler. Sen çykdyň aeroportdan, Aşgabatda çykdyň, öýüňe barýaň, nirä gitýäň? Barýaň. Dogrumy? Hä. Indi sen maňa aýt. Şonda seň ýanyňa gelip, Eý, Nur, geldiňmi-aý, Äý, biz seň bilen diýjek adam köpelermi ýa-da seň öňki tanyşlaň, daže seň klasdaşlaň, seň obadaşlaň, seň garyndaşlaň seň geleniňi, baranyňy bilýärler, daže köçede görýärler. Seň bilen salamlaşyp biljegine ynamyň barmy şolaň? Şolar senden Eý, şuň yzynda aňtalýan, yzarlanýan bolaýmasyn, bu ýöne beýdip goýberilmeli däl. Şolar Salamlaşarlar. Ynam bar. Salamlaşmazlar Nury, gaçarlar senden. Köçäň o Ynam bar. tarapyna Meň geçip. meň ýo meň dogan garyndaşyma salamlaşar. Meň dogan garyndaşym üçin a bar hökümediň politikasyny. Obadaşlaň garyndaşlaň ýaňky klas obadaşlaň daşky tanyşlar. Obadaşdanam beter meniň meniň bilen salamlaşjak, meniň bilen ýanymda durjak esasy meniň gollawçylarym isleýän men obadaşlarymy geç. Bor, Obadaşlaryň Nury. içinde A düşünjesi, dogry samsyk söz ana tupoý agam. adam bar Sag bolsa bol. Nury, ýa ol halk gyzykly Sag däl bol ol. agam. gorkar. Sag bol. Häzir Nuryň yzynda hökman Yndan kim bile salamlaşýa? Eý, baraýmaň Nury ýokdur häzir onuň eý, oň yzy yzarlanýandyr. Salamlaşan alyp durlar. Salamlaşan ýygnap durlarmyş diýip eýýäm Ýo meni meni tagam aeroportdan goýbermeýärler how siz indi on ýalak illýuziýa aýtmak gerek däl aeroportdan çykartmaýarlaram salamlatma salamlaşdyrmaýarlaram ol düşnükli hatda men saňa aýdaýynmy näme etjeklerini aeropordy waýennysyndan tut polisiýasyna çenli düzüp goýarlar ýagny halkyň indi şo taýda özi çykalga tapmagy gerek şo taýda halk özüniň çykalgasyny tapmagy gerek bir zat edip Ýagny. Men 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 ölümden gorkamok. Hawa, indi ölüme jany bermelem bolsa beräýjek diýip barýan tagam baranyma görä. Bolýa, Indi sen näme watandaşlardan muňamy? Müň şolar adamyň ýaly mertlik çykjagyna muňamy görkezseler, özüňde? çözülmejek zat ýok. Nury gelýär, Aý baýrak gelsene bolsa müň janyňyz adamyň sag bolsun. barja. Ýagny Ýok, mertleň Nury içki pikiriňi aýt. mertleň Bar mende bar ynam bar ýöne nähilek diýeýin. Tomaşa etmäge bararlar. Doly doly eşitmedikler barmyka diýýän intäk biziň sesimiziň çünki Türkmenistanyň Agam. blokadasy internedi blokada edip otyr eşitmedikler barmyka diýýän onam men käbir analizler edip aýdýanda özümçe a tak Men gözi häzir gözüm bir o ýetse men kiçiräjik bara obasynda ýaşaýan. Narjis Gözüm Aýdyber. ýetse bar-a, men Türkiýeden Ýewropa-da geljek däldim men. Şo taýdan ýörejekdim aslyna seretseň. Adamlar dernek açamda gelip goldaw berseler, men şo wagt biz çadyram satyn aldyk bilýäňizmi watandaşlar habaryňyz barmy şo zatdan? Biz çadyr aldyk näme etjek bolduk bilýäňizmi? Istanbuldan ýöriş yglan etjek bolduk Türkmenistana tarap ýöräp barmaly. Ýöräp. Goşulan goşulsyn, ol bir aýda bararys, 40 günde bararys, 50 günde bararys, ýöriş edip gitmeli. Bir 50 adam bilen, 100 adam bilen Aý ilki Nury ýola özüň çykýas. almaýaň-a Nury. Özüň Barýançak almaýaň. 3000 bolýasmy, 5000 bolýasmy, 50 müň bolýasmy, ony men bilemok. Şonuň ýaly planlarymyzam bardy ýagny. Çadyrynam satyn aldyk hatda. Çadyr. Gramotny pikir etmeli, näme etjek bolsaň gramotny pikir etmeli Nury. Ol Maslahat e agam mende menem maslahat edýän şo ertirki gün wah diýmezlik üçin şu wagt siz bilen maslahat edýän şo siz halk maslahaty şu. Men şoň üçin Her kim diňle. gelsin-de aýtsyn. Men şoň üçin ilki dowerýaý, no prowerýaý diýilýär orslarda. Dowerýaý, no prowerýaý. Ilki prowerýat etmek üçin ýaňky ýaly halk ýigrimiden, elliden, kyrkdan, otuzdan üýşüp çykyp Bir ýerik üýşüp bilýälermi? Bir ýerjige. Hot bir ýerjige şoňa üýşüp bilýälermi? Şony prowerýat etmek üçin Narkis sen ýurtdamy? Narkis sen ýurtdamy? Ýurtda bolsam men gürläp biljek. Ýurtda bolsaň men ýurtda-da meni diňläý men näme etmelidigini aýdyp bereýin. Aýt. Ýok, dur dur maksat aýtmankam indi aýtmankam başlama. Nury meň aýdanyma düşündiňmi? Düşünýän, hawa, ýöne käbir Halky habarlary biz trnirowka eşidip etdirmeli, ýetişemzok, halk seret. azajyk ýüregini öldürmeli, Hawa. diňe Maryda çykyp bilýän bar-a Türkmenistan boýunça men Türkmenistanda ýa Maryda çykyp bilýänler diňe Mary welaýatynyň bazarçylary çykyp bilýär, olaram bazarkomyň öňünden çykyp bilýärler diňe. Birem Täzeoba çykyp bilýär. Hawa, dogrumy Hawa. ýalňyş? Ýok. Men Hawa. aýtjak bolýanym Nury, şoň üçin halk şolar ýaly bir azajyk ýaňky türkmençeläňde şermendelige öwrenişdirmeli, halky bir zabastowka öwrenişdirmeli diýip diýýän men ýaňky aýtýan zadymy. Ol Dogan, ledi Seňem bos aýdaňda dogan, jany bar. dogan diňle. Jany Diňle bar. ýaňky, ýaňky, ýaňky 50 adam, ýaňky meselem çykýan 50 adam. Näme üçin biz 50 sanak bolup çykmaly? Biziň ellimizi alyp basdylar ýa ýygnadylar, biz näme edeli diýse sen näme edibilýäň onnoň? Ledi bos jan ýykdyň aý dogan. Onda müň adam üýşür da onda. Şo menem şo köpüň gürrüňini edýände. Sen 50 sany adam çykardyň da 50 onnoň. adam Ýo, Lady çykybilmedige Boss, müň adam men nirden çyksyn? düşündireýin. Men düşündireýin, seret Her Lady kim Boss. öz krugyna Bu görä diýýäni, barmaly diýýän. bu diýýäni seret, adamlar diýýä, e, Men mikrofonyňy ýapaýda düşündim. Maksatjan. Men düşündim ýöne şu wagt men 50 sanak bolup çykdym da ne men Türkmenistanda. Men 50 adam bolup çykdym. Alyp bir zat etdiler-de. Diňläýdä Ondan soň Lady Boss, men seň aýtjak bolýanyňa düşündim, seret. Adamlar häzir häzir hökümedi çalyşmak üçin aýaga galmak edenok. Häzir adamlar özüniň hak-hukugyny talap etmek üçin çykýar. Kimsi jaý meselesi üçin çykýar, kimsi daşary ýurda çykjak bolýar, kimsi başga bir problemasy bar. Garaz şolar şon ýaly meseleli adamlar hak-hukugyny talap edip opyt gazansynlar diýýär, birazajyk diýýär. Bir çagyrylyp polisiýa bilen ömründe Itagam bir gezek Nur aga, polisiýa. Itagam Nur aga günde 50 adam, 100 adam problema däl, milisede, häkimlikde gyzyl-gyrlym etini iýýär. Olar Ana uje opyt bar eken-dä onda No, znaçt olar zatda. itagam 50 adam, o 100 Bar adam bar. etini iýýär. Ol Bar bar. adamlar. Opyt bar bolsa onda onam ederler. Seret Ondan da arkaýyn boluň adamlar. Ýok, Nuraly nirde bar-aý, agyrrak nirde bir bar? dawa Bar Olar how. otura duran sesini Bar çykarman how goýun agam. ýaljak Dawa bolup kän o goşgy narsis. ugrady. Dawa kän ýöne biz Ýa how sen eşdemzok. näme Biz bilýäň eşdemzok. agam? Biz içinde Ýurduň özümiz içinde görýäs dawa how. kän. Aý bolýa, halkyň sesi, Lady Boss, siz bar bolsa size on gün wagyt gaýrat ediňde şolar ýaly heriňiz bir iki sany wideo ugradyň onda şolar ýaly iki sanyjak wideo on günde iki Wideo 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 ugradyň. alyp bolanok ýöne şo baý ýöne. Ýok Düşündiňmi? aý. Neme, eşitýäňmi dogan, sen şeý diýdiň ýaňylaý. Wideo Sen ugradyň erkek watandaşlar bolup şoňa bir diýip. munçuk Nur aga şuny aýdaýyn. Ýaňy biri saňa diýdi sen Türkmenistandamy diýdi. Sen diýdiň ýok men Türkmenistanda bolsam şeýdip gürläp bilerinmi diýdiň. Men Türkmenistanyň içinde gürledim birinjiden-ä, ikinjidenem gidilýän ýer bolsa gitdimem, uruşdymam, adamam bardy, men gören zadymy gürleýän. Men ony saňa lişni wideo alyp sud etmek meň borjum däl. Ýöne men Lady gören Boss. zadymy aýdýan. Lady Boss, seň çekeniňi hemmekşem başyndan geçirdi, ýöne her kim agyrýan ýerine wäk diýmäge duhy çatanok. Düşünýäňmi meň aýtjak Ýok, sen zadym? ýöne, sen prosto şumat Näme näme üçin sen diýjek bolduň, prosto Dur. sen Diýýänem erkek bar. bolubam, sen Näme üçin erkek men bolubam, 50 adam üýşsün diýemde sen dogry aýtýaň 50 adam şo taý çyksa gowy bolar diýeňokda halkyň motiwasiýasyny basýaň. Beý diýme 50 adam çykdymy 50-sinem ýygnarlar diýeň. Bolýa näme üçin? 50-sinem Ha, men ýygnasalar. gynanýan, men Dur. gynanýan şo 50 adama Men sen şo 50 adam üçin bäş her diňle her seň 50 bäş üçin. million seň bäş million adamyň adalatyny 50 adam sorap, ertir şu 50 adamyň kösenjegine gynanýan. Sebäbi men 50 adam gördüm, köşgüň şol öňüne ýaly gitsin 40 diýen. adam, Wa, 50 ertir adam bolsun üýşüp saňa. baranda, kimi dälihana äkitdiler, kimi bir ýerde oturtdylar. Men gören zadyma gynanýan. Sen daşary ýurtda bolmaly, şu 50 adamyň içine bol, sen girde gel Türkmenistana. Lady Sen Boss. men baraýyn-a diýeňok 50 adamyň içinde. Sen meň näme diýýänime wapşe düşüneňoga. Men düşünip otyryn Bolýa seň dost näme başga diýýäniňe. tema geçeýli Sen boldy boldy Ýok başga başga tema tema Nur aga. geçmäli imенно şu Sen temada ýurduň oturalım. içinde gürläp Bize başga bileňok gybat dili gerek Bu däl. temada biljek däl. onnoň sen. Ýöp twoýu. Ýok ol ol 50 adamyň bara seret neme Lady Boss o 50 adam köşke barmak bilen beýleki hakyň talap etmegiň arasynda ýer bilen gök ýaly tapawut bar. Häzir biziň diýýänimiz näme üçin o 50 adamyny basmaly ýa dälihana dykmalaý olar jaý meselesi üçin barsa ýa-da özüniň hak hukugy üçin barýara olar. Olaryň Ýo, Nury olaryň aga. öz derdi. Ýaňky Nury, ýaňky 50 Agyr adamyň jenaýat. hersi üçin ýene iki adam çyksa 100 adam bolýar ýene-de, dogry dälmi? Ýa un diýip çykýar, ýa kän-ä täze oba näme üçin o Baýramalyň täze obasy postoýanno demir ýolam ýapýar, çärjew ýolam Bar ýol, ýapýar. a uly ýolam ýapýarlar Baryp hawa. gör, uly ýolam ýapýar. Hiç zadam edibilenoklar şonara, şolara hiçsinem men ýany bir 20 ýyl türmä basylany ýok, zady ýok. Goýberenokmy? Ýene barýarlar. Goýber diýip barýarlar şu Diýmek, sapara. seret, bir etrapda 50 adam şolar ýaly edip biljek bolsa, bütin Türkmenistanda halkyň häzir köşgüň öňüne çykjak iki million adamam edibilýärler şonda. Ýöne şu 50 adam, 50 Agamjan. adam şeýdip her ýerden ot ýakyp, ot ýakyp özüni görkeziberse, halkda motiwasiýa döreýär. Hä, dawaý, sebäbi men bilýän, diňe welaýatlaryň özünde häzir pylan etrap aýaga galypdyr, dawaý bizem şeýdeliň, pylan etrap köçä çykypdyr, dawaý bizem şeýdeliň diýýänler kän-ä. Dogrumy Seniň ýalňyşmy? häzir habaryň barmy, Aşgabat şäher häkimliginde 500-den gowrak adam, 500-den gowrak adam jaý üçin goh galmagal edip ýörler. Habaryň barmy? Ony sebäbi aşgabatlylar etdi. Aşgabatlylar olar ýaly zat nirde gördüler? Heniz görenoklar. Aşgabatlylar sen häzir ýöne Aşgabatda köp jaý etraplara salyndy we paýlasaňam köp jaýlar boş ýatyr. Olaram bilýärler şony. Şoň üçinem dawaý bize Aşgabadyň jaý ber halkyny diýýär. baram Bir giden jaý bar bu taýda diýýär. Näme üçin bize ýetenok diýip halk Aşgabat şäher häkimligine näme üçin nobatymyz berlenok diýip barýarlar. Ýagny edip durlar. Ýöne sen şu wagt TikTokda göreňok şony. Ýutubda-da göreňok, hiç ýerde-de göreňok. Senem şony ýokmuka diýip hasaplaýaň. Şu Aslynda welin häzirki bar aýaga bilip dur galynanyň taýda. şo baş Nur şondan aga şo men başy. diňläň hany men oglanlar oglanlar Narkis men diňläý. Ony edipdir, bir muny edipdir diýip oturmaly däldi, bir hereket etmeli. Bolýa Mark Narkis men diňläň bir munt. Oglanlar şu işgärlerem garaşýa. Her welaýatdan bir 300, 400, 500 haçýa bir adama köşgüň öňüne ýygnanyp, bize gerek däl şul diýmäne işgärlerem garaşýandyr men size aýdaýyn şony. Ola hakykat. Ol belli zatlar. Işgärlerem şoňa işgärlerem şoňa garaşýandyr siziň öňüňizde durjak adam ýog-ow. Welaýatdan 500 dälde bara 5000, 10 müň adam, 50 müň adam çykmaly her welaýatdan. Näme üçin 500? 50 müň Çykýa ol. Çykýa ol. Nur aga diňle meni. Ol nemäniň welaýat ara awtobuslar bardyr, etrap Etrap, welaýat ara, welaýat, Aşgabat ara awtobuslar bar, şony halk öz bähbidine ulanyp bilýändir. Şoň woditeline dawaý köşge sür diýseň, halk halkyň aýdanyny edip şoň woditelleri köşge sürmelidir hökman. O çupa-çupsyň daş töweregine üýşjek halka işgärlerem garaşýandyr, halkyň öňünde hiç kim durup biljek däldir. Durup biljek adam bolsa işgärleň içindedem halkyň arkasynda durýan adamlar bardyr unutmaň. Işgärleň içinde, işgärleň içinde, işgärleň içinde agzyňy ýum halkyň öňünde durjak bolma senem halkyň oglusyň diýip aýdyp biljek biri-birine dost-ýarlaryna aýdyp biljek oglanlar halkyň oglanlary bardyr. Hiç hilek çekinmäňem gorkmagam gerekgä bu zatdan. Maksat dogry Men aýdýar. şonuň üçin bara her hilek Her kim adam her hilek öz bul jogapkärçiligi bul öz şatyr boýnuna bir almaly diýýär. ma hany hany marylylar hany marylylar nirde siz zat diýip çekýän wideolary bardyr men şolaryň aşagyna ýazýan şolaryň aşagyna halk tutuş Türkmenistan bolmaly marylam bolmaly däl aşgabatlam bolmaly däl diýip şolaryň aşagyna komantary kommentariýa ýazýan men E şolar bara, şolar ýalak etdirmek üçin bara men pikir edýän, meniň öz pikirim bu. Häzir Balkan welaýatynda nebiti gazyp agtaryş işlerinde Rossiýanyň Rossiýanyň raýatlaram işleýär, şolaryň kompaniýalaram işleýär. Şolar alyp gidýär, i şolaram bara şu taýdaky biziň kukulkalarymyzy ýumduryp oturan şularmyka diýip pikir edýän men. Ine öz pikirim ol. Aň aňsat aňsat bul açyklamany hiç kim ýapanok. Siz ony dogry düşüniň. Ýöne biz kimem bolanda gyzykly däl biz halk bolmaly. Eger halk aýaga galyp gön çupa çupusa gelse her welaýatdan hiç hilek zat ýok 500 adam bolaýsyn her welaýatdan 500 adam gelenindede hiç kim öňünde durup bilenok şo 500 adamyň bize prezident gerek diýip duranda hiç kim öňünde durup bilenok şoňla. Siz oňa ynanyberiň arkaýyn hiç hili gorkmada gerekge bärde hiç hili güýjem ulanylmaýar hiç hili harbam gelmeýär harbylaryňam sebäbi harbylaryňam hemmesi biziň halkymyz biziň ogullarymyz dogry düşüniň biziň esgerjiklerimiz biziň ogullarymyz biziň dost ýarlarymyz harbylaram harbylaryň özlerem kösenýär dogry düşüniň sebäbi Esgerlere iýip bolar ýaly et berenoklar men sebäbi men barlap görna etiň hilini mysal üçin primer prostoý primer harby talyplar bar harby talyplara normalny eşigem berenoklar normalny iýmitem berenoklar harby talyplar birinji oçur aýaga galjaklardyr o taýda 4000 sany harby talyp bar siz pikir etmäň o taýda komitet howpsuzlyk Howpsuzlyk institutyň, bir munt gaýratly diňle, Howpsuzlyk institutynyň talyplary bardyr, olaram şeýle. O Serhet institutynyň talyplary, Polisiýanyň institutynyň talyplary, Magtymguly uniwersitet bar gapdalynda-la, olaryňam talyplaryna bar-a güni ýokdur çäreden ýaňa eýläk-beýläk gatnap. Garaz, her kim bar-a galmalymy, galmaly, biz barymyz halkmy, halk. Ony bar-a bir aý öňünden efir etmeli-le, e, efirem etmeli, i, Wideo çekmeli konkretnyý saz goýup konkretnyý golos goýup pylan aýyň pylançasyna sagat pylançada köşgüň öňüne çupa çupus kruga üýşmeli tutuş halk diýip tutuş halk bolanda hemme degişli harbym polisiýam howpsuzlygam hemmeyem halk tutuş degişli şoňa halk diýlende özbegem ermenem türkmenem hemme kişi degişli men maryly men Lebaply ol bolanok. Hemme halkmy halk biz Türkmenistanmy Türkmenistan wsyo. I onsoň hemme aktiwistler bar şu men özüm oppozisionermi aktiwist diýip tanatýan Allamyrat Rahymowa çenli şony reklama etmeli. Ene halk pylançasyny aýaga galýar şony biz gazanmaly Nury Talypjan siz dogry düşüniň olar bilen araňyza konflikt goýmaň haýyş sizden şolara-da çekdirmän başaryň ganygyzmalyk etmäň. Direlişmi ol gawno bolsun ýöne direlişmi şoda halk pylançasyny aýaga galýandyr diýip şolaryňam ýörite podpisçiklary bar şolaryňam türkmenistança içinde diňleýänleri bar şolarlaý o kuran kerim okap şolary Ynsap diňleýänler bar özlerinde, şoň üçin ynsap özlerinde, özlerki özleri o bilýär. ynsap Güýç, men güýç, düşünýän güýç bilen ynsap özlerinde. agzybirlik gerekdigini bilýärler-ä, ynsap özlerinde, etmeselerem hasabyny soraň watandaşlar ýany, etmeselerem soň. Ynsap Näme üçin özlerinde etmeli? bolsa-da, Nury agam jan, janym agam, ynsap özlerinde bolsa-da şolaryň, şolara çekdirtmeli, şolara şony reklama etdirtmeli bolýas. Wariant ýok başga sebäbi olaram olaryňam yzynda podpisçikleri bar. Ine sen Narkis senem öz öz ornuňda şol wideony reklama etmeli ine halk pylançasyna galýar ine talybam etmeli halkyň sesi senem etmeli menem etýän şony oturan ýerimden men Türkmenistanyň içinde bolsamam özümi polny guýa oklaýanam men şony edýän repost edýän laýk edýän polny ýenede Men ýüzümi alman ýere seretdirip kamerany gürleýän bolyn men gürleýän şo wideola. Sebäbi sebäbi ondan soň halk bir üýşensoň ine şol maksat mendim diýip men öňe çykýan. Ýöne ondan bärde men öňe çykyp bilemok, sebäbi, sebäbi öňe çykyp bilemok, sebäbi bärde onuň güjüjekleri bar. Ol güjüjekler götüni, guýrujagyny azajyk ýamyzyna ýygnaýar ol. Bir halk çupa-çupsa, her welaýatdan 500 adamjyk gelse, o güjüjekler guýrujagyny ýamyzjygyna ýygnaýar. Olar hiç hili gürläbem bilmeýär. Gürlemän otur diýip bolýar. Ol aşakdan sögüp ýazýanlara-da men jogap beresim gelýär. Siz sögüp ýazanyňyzda-da, siziň biznesiňiz, siziň edýän korrupsiýaňyz zadyňyz elimizden gidermikä diýip pikir etmäň. Şol korrupsiýaň deň derejesinde, şol biznesiň deň derejesinde size pul gelip durjakdyr. Halk demokratiýa bolanynda. Size şol pul gelip durjakdyr. Siz arkaýynjak daşary ýurtlara gezelenç edip, arkaýynjak öz pullaryňyzy sowup, arkaýynjak kimler bilen ýatyp turasyňyz gelýän bolsa gijelerine-laý, hindiler bilenmi, eýranlylar bilenmi, ýewropalylar bilenmi ýa türkmenlermi, her kimiň öz islegi boljakdyr. Biziň ýurdumyz dünýewi döwlet. Biziň ýurdumyzda dine uýmagyň erkinligi bar. Biziň ýurdumyzda hristianam bolýar, islamam bolýar, hemme zat bolýar. Hiç hili problema ýokdur. Aýdyň. Bir munt häzir bara şu wagt seň diýýän zatlaň dogry 100% göni olar gaçýa ýöreýä köpüsi ýöne korrupsionerler zatlar aşakdaky sögünýänler-ä bara olar ol mesele olarda pul däl agam wlast esasy mesele sen pul Pul olara demokratiýa bolsa o pul olara gelmeýär. Aý olar gazanjak puly Olaň gaýgy etýän zady olaň gaýgy etýän zady wlast bilýäňmi? Ne giden güjükleri prosto mugt oýnap ýörler. Wlasty almaly biz olardan. Ol ýa olar ýa olar gülmeli ýa-da biz gülmeli. Ýani şo bar gaýgylary şo aşakdaky sögünýänler emeleň. Aýtjak bolýanlary. Aşakda biri Talybyň çykyşlaryny wideosyny Altyn asyrdan goýbermeli diýýär. Şony hakykatdan häzir şoňa bir normalnyý haker bolýarmy şony ýaly tapyp talyp talybyň Nuryň siziň wideolaryňyz bara nýužel şol türkmen telewideniýesiniň içine goýberdip bolmazaý neme edip arasynda ýaňky ýaly edip sokduryp bolmazaý. Aý hakerler Bolanok ol. Oturan bolsa etsinler. Etsinler ýani biz. Şu wagt şu wagt ol bolanok ol. Ýok. Ol bol ol mümkin däl şu wagt. Ofisial diýemok hot şo taýda bir üç muntjygyny halka görüp görkezip biler ýaly diňledip biler ýaly edip bilseler da üç munt bir munt iki mundun düşünýäňmi. Men indi men şu sözüňe Ony jogap görýän bereýin. ýok Ony a. bara bir günläp ony bir günläp goýberer ýalam edip bolýar. Haçanda ol telewişka bar, Köpetdagyň çür tepesinde ýerleşip duran telewişkany biz basyp alsak, oňam goragyny bara men bilýän oň goragynyň nähilidigini. O telewişkanyň goragyny men bilýän, oň daşynda Nahan bäş oglum uly uly klub bar. diýseň düýe diýdiň o Maksatjan. Tal neme Nury meni çykar men ýataýyn. Eý, özüňiz çykaýyň-a, girmäni bilýän bolsaňyz, çykmany bilýänsiňiz aho. Nazada basyp çyksaň çykyp bolýandyr. Nazada nädip çykylýan? Çykardym ana. Serediň Maksat dogry watandaşlar. aýdýaň. Nura. Nura. Birinji swýazy Ol ele edil geçirmeli bolýas. Hawa, muňa muňa baradyr adamlar bize goldaw berjek hökümetdenem adam tapylar, Polisiýadanam adam tapylar. Ýeter ki, ýeter ki, halkyň aglaba bölegi şular ýalak bir gün bellenilsemi, sagat bellenilsemi ýa bir uçgun döräp galynsamy, ýeter ki, halk köpçüligi gyrada durmasyn, goşulsyn. Galan zat yzy dowam edip gitýär ol jorap sökülen ýalak bolup. Ýöne esasy güýç, güýç seret, Şo bize A goldaw menä berjek barsam adamlar. bara naýomnigam tutjak bara şu. Bize goldaw berjek adamlar Talyp gel-de diňläli watandaşlar. Talyby. Güýjüni Men, halkdan men bir alýanlar, agyz ýatdan aýdaýyn çykarma, onsoň men sizden goýjak bir alýanlar. Şonuň goýjak üçin bir halkyň köpçülik bilen massowy ýagdaýda protest edip aýaga galan gününde organlaram, olaram sizden güýç alýar, şulary arestowat etjeklerem sizden güýç alýar watandaşlar. Ol bu zatlar çözülýär. Esasy halkyň aglaba böleginiň köçede massowy ýagdaýda bolmagy gerek. Aý, gorksaň, çekinseň, gyra çekilseň, onsoň meýdana çykanja azajyk adama ýük münýär-de, bar ýüki şolar götermeli bolýar. Şony etmäň esasy. Massa, Men bir massa pul, gepläýin pul onsoň gerek, goýjak. pul, pul. Massa pul berseň pakryşka-da ýakar. 500 dollar ber Aşgabatda on pokryşka ýaksynlar 500 dollar berseň on pokryşka ýaksynlar 500 dollar pul ber. Indi biz biz baramyzsoň oňa uje bir gerek galanok ýöne häzir Ýok pul berseň men aýtjak bolýan bir daş ýük daşy agdarjak bolsaňam pul gerekdä sen dagy agdarjak bolýaň pul pul bilen dagy agdaryp bolanokda daşy agdaryp daşy agdarmaly. Men bir zat aýdaýyn Indi ozaňa watan Agam. meselesinde wolontýorlyk gerek bu taýda watandaşlar birazajygam hökman Pul pul berip etmeli däl-ä bu watan a Ýok pul pul watan pul Nur agam pul bir glawny min pul kolodada-da kartda-da karol glawny däl tuz glawny tuzam pul. Bolýa agam bir min häzir häzirki men indi daşary ýurda çykanyma üç-dört aý bolupdyr. Men gaýtmakamam hemme halkyň umydy siziň ikiňizden. Sen siz iki bolup halkyň agzybir agyzlaryny birleşdirdiňiz sizler häzir. Häli bu günem sizden umyt edýän halk meselem prezidentden umyt edýän bir million halk bolsa sizden 5 million halk umyt edip otyr. O-da sizler ýaňky aýaga galyp özüňiziň barmagyňyz gerek däl. Dek üýşdi diýseňiz ýetik-dä. Dek üýşdüle, üýşeli palany diýseňiz ýetik halka. Umyt oturan Indi men ýaman aýdaýyn, kän-ow. indi men aýdaýyn, Watandaşlar men ol men Nur siz aga, bilen Nur aga, Nur aga bilýäs. Ýöne bar-a şul aktiwistler bar beýleki ol özüne pizde aktiwist men diýip hondan bärsi bolup ýörenlere-de şert goýmaly ýöne-laý. Şert goýmaly, egerde bar-a şul plan şular ýalak reklama edip özüňem Türkmenistana barmasaň onda soňundan gaty görme diýip olara-da şert goýmaly ýöne. Seret biz bize ýetersow adamlar ýagny biziň maksadymyz halky birikdirmek dämi agzybirleşdirmek dämi ýagny näme mysal üçin Şolar etmedi-dä. A onsoň olar etmedilaý diýip oturjakmysyňyz? Ýagny onda Gurbangulynyň, Serdaryň berýän zulmuna razy bolup ýaşajakmysyňyz ýagny? Ýa Her kim tamam jogapkärçiligi işte öz biz boýnuna çekmeli-de. men Plan eder diýip seret garaşmaly dälmi? içiňizde men size aýdaýyn şu ýolda içiňizde iň köp belkem tejribesi bolanyň biri men. 5 ýyl kaçdy şu ýolda we Şeýle kän synaglar etdik, birikdirjek bolduk. Aý, ýalbaryp gördük, bir geçirimli bolaýyň diýip gördük. Hiç hili, absolýutno, çüýlerini çykarýarlar, gylyçlaryny çykarýarlar diňe. Biz nädeli watandaşlar, birikdirip bolanok. Onuň ynsabyna goýaýmasak, Şo gün, şo gün ynsabyna ýatsa eder, ýatmasa-da etmez-dä näme, soňam hasabyny sorarsyňyz-da özüňiz. Biz nädeli adamlar, Hawa birikdirjek ýa bolýas-da olara-da agzaýarlar. Birikdirjek bolýas Wah toplaýarlar. oňa-da düş Oňa-da düşünýäs Nur aga ýöne olara-da şert goýmaly diýjek bolýanym. Eger-de şeýle-şeýle etmeseň soň Oňa ýurtdan gaty görme halkdan soň gaty görme şeýle şeýle nemäň bardyr diýip duýdurmaly diýjek bolýan prosto olara Ony duýdurmaň efiri dedi köre aýtmak köre bilen. mälim zat a ol. Olam Ýagny bize tak tak hiç kimiň podderžkasyna-da gerek däl bize hiç kimiň kömegem gerek däl. Inşallah bizi halk şu wagt şunça wagtyň içinde tanady bilýär kimiň kimdigini. Hiç kimden olar etse özi üçin edýär her kim. Şu ýolda hiç kim ýani obeşny bir zat ýok asa onuň. Her kim özi üçin edýärä dogry dälmi? Ýani ertir tutulyp ölsegem daže başymyza bir zat gelse-de biz biz özümiz bilýärdik şu zadyň şu ýaly gutarjagyny. Ýagny prosta göz öňüňe alyp çykýaň hemme zady. Näme gerek oňa muňa aýdyp etjek adam edýä. Päsgel döretmeseler bolýar. Päsgel döretmeseler bolýar. Hawa, päsgel döredip gaýtam tersine agitasiýa edip, ana biz arada köşge barmaly diýip çagyryş etdik welin, bar gaýtam Talyba, Nuryň efirine barmaň diýip ugradylar-a. Näme gürrüň etjek-ow bu taýda. Barma olaň efirine diýip gürläp başladylar-a. Aý Nury aga Talypjan häzir şu üçekden gaýdyp ölsemem öläýmeli how men birden ajalym şu üçekden aşak ýeten bolsa men öläýmeli şunda maňa gyzykly ýeri ýok oň ölüminiňem ýa zorlanmagyňam maňa gyzykly ýeri ýok men durjakdygymy men özüm bilýän-dä sebäbi egerde şo taýyk bir halkyň ýygnananyny görsem men hökman şolaň öňünde boljakdygymy bilýän men şol diýip Ondan şondan diýýän eger olaram bar şul efiri neme wideo çekip wideony paýlaşsa eger wideony paýlaşsa Şonda hemme kişä ýetjek diýenlaraý şolaý. Zulum bamy git diýä Palestinýa git diýipsiň täze oba daşdaka. Zulum ba bolansoň edip ýörüs bizä. Bilemok sen uklap ýören bolsaň. Dünýeden habaryň ýok bolsa. Biz-ä şo taýda zulum bar diýip şu zatlary edip ýörüs. Adam Dünýäniň sany, dördünji adam baý sany. ýurdy. Iman, imanly diýen bolýanlar-da özüne bar-a bilädi. Oglanlar, 400-500 bolýa welin göni bir ýerden sükoklanýar gelýäler-ä. Kiber howpsuzlyk gullugy gije-gündiz hop bize garşy işleýärler däl. Malatçy kiber howpsuzlyk. Watandaşlar Indi birem şo barada aýyň aýdaýyn men Talypjan, Talypjan şo barada Nur Arada Nurjan bir minut şo barada aýdaýyn siz ine şu gelýänler barada aýdaýyn men ikiňizden ýadadym dogrymy aýdaýyn her baýramçylyk bolsun her ýa oduh gün bolsun usulenýow zaýbal boldumow men ýa ýa galdyryň aýaga Ýa galdyryň aýaga ýa siz ýatyňow men bizar boldumow usileniýe usileniýe ýöne bilet. Maksat sen Türkmenistanyň içindemi? Hawa. Men içinde bolmasam bar a wah. Daşynda bolsam näme etjegimi bilýänlaý men. Aralarda müňe zady ýetýärdi adamlar. Näme üçin efiriň nemesi düşdi bilýäňizmi? Rossiýany blokladylar watandaşlar. Rossiýada absolýutno Türkmenistanyň TikTogy ýok. Rossiýadanam gaty kän adamlar illeşenimiz maňa ýazýar. Birki sanysyna liçnyý Gollandiýada açylan bir TikTok akkaundy berip gördüm-ow şoňa. Öz nomeryma registrasiýa edilen ony. Şonda-da meni görübilemok diýýär, meni görübilenok. To ýest Nura men Rossiýa şu wagt Rossiýadan girip otyryn. Rossiýa polnyý çyrasyny söndürdiler diýýär. Eý şu TikTogy çalşyp durmalymy nämemi şonuň nemesi bar. Rossiýada nädip Bäriniň girýän bolsaňyz öwrediňow illeşlerede nädip girýän bolsaňyz girip bilenoklar-ow Rossiýadakylar. Hmm. Ýok gabat gelenä neme edýän menem geçirýän özüm. Açýa Rossiýada. Ba biz Rossiýadan pälwan. Eý pälwan senä düýn öňňün gelen pälwan näme aýaw meň efirime gelen. Men özüm Rossiýadam şu wagt. Eý Rossiýadakylar nädip girýäňiz al onuň ýörite bir nemesi barmy? Eý bir üýtgeşigräk özä bara play marketden alanyňa diňe beýleki görkezýär özüniňkini. Hä play marketden almaly. Şu wagt bir zat aýdyp berjek. Ýok Telegramdan zatdan bir zat edip alýarlar oglanlar. Türkmençe gürleýädim welin, ýaňy daýza geçdi iki sanap türkmençe. Eý türkmenistanlymy sen zatmy diýip garryja daýzalar eken. Hawa hawa zat diýip. Aý bir görýäňmi dünýe nähili kiçikä? Nätdiň? Tanamadylarmy Ýok, Talyp seni? Aleykselam. Men baýramçylykda zatda näme üçin usileniýe bolýaka diýsem, asyl siz üçin eken al. Ýa aýaga galyň-ow, ýa-da siz özüňiz ýatyň-ow, gaýra siz bir zat edeliň-ow. Ýa eýläk, ýa beýläk edeliň-ow muny. Usileniýe bolup, baý çagalar görüp bolanok-aý, oglanlar gaýrat ediň-ow. Aýt Dogryny dogry aýdaýyn-ow, ildeşlere ana. kömekleşsinler bize. Usileniýe bular Bize bize tarap bolanlar kömekleşsinler. Äý, Ol usileniýany. Ýo äý o Maksat kyn däl-ä äý o Türkmenistanda pahyrlar, ýaşamak. äý o Aşgabada o gidip o pahyr. işläýmeli-ä ho. Äý o pahyrlar guýrugyny ýamyzyna dykýa-ho, aýaga galsaňyz-ow, ýa o o olar bilä seň öňüňde durjak adamlar ýok-ho bärde-ow, nämäň gorkusy bar-aý. Köplük O bilen warryk san bilen wurruk edip, almaly-da o. warryk wurruk edip, warryk wurruk edip aşakdan ýazyp ýa seň efiriňe gelip warryk wurruk ejeňi sike, bajyňy sikeýin diýen o zatlar hiç o zatlar diňe dilde-ho, kiçi dilden bärde-o, ýürejigi isläp dur-ho oglanlaň o näme etmelidigini. Olaram zaýbal boldy. Siz bara size sögübem zaýbal boldy. Olaram laý düşüniň bir zada. Olaram size sögüp, siziň efirleriňizi bulaşdyryp, siziň efirleriňiziň wagtyny saklabam olar zaýbal boldy. Siz düşüniň bir zada. Häzir olar gidip ýatmaly wagtyna olar siziň efiriňizde otyrsa seredok bu 443 adam otyr. Şolaň ýarsy dagy MHM-iň işgärleri, oglanlarymyz, dogry düşüniň, oglanlar size-de gynanýan, näme edeýin, eşidip oturan meni. Hawa, Usulenýa, musulenýa da, şu talyp bilen, hawa, şony aýdýan, talyp bilen Nury aýaga galjak bolýar, usulenýa. Häý, Oglanlar-da peşgalaýdy. Bulara, bulara zat etdik Nury aga. Balana siýdirdik. Biz bilen nädip göreşjegini bilenoklar uje. Hemme metod ulandylar. Wiza çek, çyk, çyksa bagtlary ýatýandygyny bilýärler hemmesi. Uje ol bir Talyp ýöne bular. Uje, uje bir ýeňiş. Düýnem maňa biri jaň etdi. Eý diýýär, Talyp jigim diýýär, ynanaý diýýär, Allah şaýadyň diýýär. Şu wideo çykmakdan şeýle bir gorkýarlar ol ýa. Meň adym bir tutmasa bolýar diýýär diýýär. Eý Eý, Allah. men özüm şaýada, men özüm Men dileg otyryn-a etýän-ow. işdeşlerimiň arasynda. Men dileg etýän. Talyp jan. Duraýda Maksat jan, bir gürläýin-ä brat. Näme Red Bull içdiňmi? Bolýa bolýa. Gürledmäne bereňok a o. Gan gaýnaýa gan. Daroga goýberdiňmi näme? Gaýnaýa gaýnaýa. Diýjek Baralin, bolýan baralin içip otyryn a efirde. Bolýa diýjek bolýan zadym bar-a. Ol aýdyp berýän adamlaram bilýäňmi ol hökümetde zat işläp ýören oglanlar-ow, eý gorkýarlar-ow diýýär indi konkretno balany syýyp otyrlar-ow diýýär. Menem aý gowy diýdim. Men mydama dileýän adamlar şu Agam bize wideo gerek bolsa informasiýa men goýberäýin. bize informasiýa berýän, şol maglumatlary paýlaşýan Türkmenistanyň içindäki doganlardan Allah razy bolsun şolardan. Size-de şolar üçin doga dileg etmegiňizi haýyş edýän watandaşlar şolar üçin. Sebäbi şol adamlar siziň gelejegiňiz üçin Çagalaryňyz üçin hyzmat edýärler. Gaýrat ediň, doga dileg ediň şol adamlar üçin. Inşallah hemme zat gowy boljakdyr. Başarmajak başar edip bolmaýan zady Allah Tagala bendesiniň aklyna we ýüregine salmaz, şony biliň. Men şony ynanýan. Amin. Talyp agam negden patyşalar ölüp gitdi-ow goşunyň öňüni sürüp ilki bilen özi urşa giren. Bular nämaý? Şul Firawun bar-a, Firawun, şu ýeke özi, bütin hemme zalymlar şu wagtkylar bar-a dünýede näçe sany zalym bar, hemmesini goşsaňam bir Firawun edenok. Şony Allatagala suwda nädip gark etdi, hä? Talyp şu şu dollar znakly bara hellen bir saat aşakdan ýazyp ýazyp gally ýokary bir zat aýtjak bolýar şony diňläň. Aýdýan aýtma dollar. Salam Talyp aga. Waleýkim esselam. Gowy dost, gowy. Gowumysyňyz? Gowumy jan saglygyň? Menem daşary ýurda çykdym ýaňy ýakynda. Indi daşary ýurda çykandan soňra Bir maglumat bar şony bir wideo etip goýup berip bilersiňmi Talyp aga. Näme maglumat dost şu taýda aýdaý bolmasa şu taýda aýdýan zatlaryň ýerine barýar arkaýyn bol. Näme Men Daşoguzdan Öre Fnadel diýeni bar. Hünädeliň işgäri. Aha. Halka, halka ýaman azar köp berýär. Özüniň restorany bar, hiç kim gepläp bilmeýär. Adyny, familiýasyny aýtda. Täçakaýew Öre. Paçakaýew Öle. Öre. Öle. Nomeri barmy jaň edeli şu wagt ýatan ýerinden turguzaýyn. Ýok nomeri ýok. Nomeri bolsa öwrenip gel jaň edeli gije ýagny efirde ýat. Biz biz ýatamyzok o näme üçin ýatmaly dost. Hünädeliň başlygy a. Hünädeliň başlygy. Derňew bölüminiň başlygy. Öň Köneürgenç etrap derňew bölüminiň başlygy boldy. Ýurduň hemme ýeri bro. Daşoguzda-da şunýalak, Lebapda-da şunýalak, Marda-da şunýaly. Haýsyda bir wezipäni eýeleýän ýokary ýolbaşçylar öz wezipesinden hyýanatçylykly peýdalanyp halky kösäp ýörler. Hawa. Nury agam o kotelnini bilýäňmi? Belendiň gapdalyndaky kotelniň düýbi. Ogluna ýerenden soňam. Şonda her alty aýdan kotelna işe girýärler-ä. Şonda baryp bir aýlygyňy tölemeli. Şonda kime berýänsiň öýtýäň wzýatkaň? Korrupsiýaň başlygyna berip gaýtýarlar. Edil ady familiýasyny-a bilemok men oňon. Kamera ýokdur-a, telefonyň öçükdir-ä diýip, boldy puluňy ber derrew ýöre diýip. Näme Dişçiden diýýäň? tanaýan oglandan her gezek girende Dollar şoňa baş berýärler-de. Ýok la hemme ýerde-de, hemme edarada, hemme işe girjek bolsaň balaý, ony indi öwrenişdiklaý Ýok, oňa ýöne. ol-a şo indi korrupsiýaň başlygy bolup wzýatka şoňa berip gaýtýarlar-da. Talyp aga siz bilen Özem nädip bar-a şu. habarlaşyp bolar agam? Telegramdan goşup bilersiň dost telegramdan. Mekdebe Telegram garawul boljak bir ýyllyk Talyp görmeli. kiber Korrupsiýa. howpsuzlyga jaň etjekmi dežurny nomera diýýä. Aý görüp otyryn. Başga näme etýä öri? Edýän işleri köp ogul ogluny öýerdi. Nalogyň üsti bilen hemme produktalaryny göterdi. Aladalaryny dyny beripdir-ä tüweleme. Hawa. Türmä gitse-de bolýar. Fermasy bar. Fermasynda-da diňe. Ýolbaşçy edaralary hemme zadyny göterip berýär. Öre doňuz diýerler. Wobşem çişipdir-dä. Daşoguzyň halkam sadajada halky bar-da, ýuwaşja sesini çykarmaýar. Özi restoran açyp otyr, hiç kim baryp gepläp bilmeýär Daşoguz Mary tarapda Köneürgenjinde. Birazajyk halk sesini çykarýar ýöne Lebapda. Nur aga şu milletparazlyk ýa eýle beýle etmek islämok ýöne opşuman şuny Aşgabada barýaňda Doýmaýan adam-a. köp Doýmaýar hiç agram zatdan. bölegi daşoguzlylar işläp ýör. Aşgabatlylar indi maryly diýýäň olyna nemeräk görýär. Ýöne daşoguzlyny birhili pes basgançak ýaly görýärler o gaty erbet Gün nemeli ezmek owarlar. Gün ezmek bilen bolýarlar. Özem şulaň taktikasy-da Galiba telegramdan nädip ýewreýleň habarlaşyp bolar? taktikasy-da şulaň edýän zady. Nomeriňiz. Uzakdan meň telegramymy ýazaýyňda gaýrat ediň watandaşlar. Brooklyn homie. Görýäňmi şo organ işgärlerem welaýatdan saýlaýarlar ýöne hakyky. Ýagny maryly marylylardan çekinse çekinýändirem çünki marylylarda däli ganlygam bar-da. Gördüňmi? Lebapdan çekinse çekinýändir. Hawa gördüm agam. Gaty ýuwaş özüňizi alyp barýaňyz. Daşoguz welaýaty. Gaýrat ediň birazjyk mujik bolalyňow. Çekinmäňow organdan ondan mundan. Gaty ýuwaş alyp barýaňyz özüňizi. Balkan sesiňiz çykanok hiç hili. Aý dokmäderäk welaýat da ol azajyk. Aý ine osnownoý Çärjew, Mary, Daşoguz, Aşgabada gidip işleýär, Balkanlar aňsat näme baryp otaýda. Aý Balkanyň Meniň işine nämesi bara seret. dokmädow. Aý indi barda Balkanyňam näme bolsa bir on ýalak Aý agram Balkan bir barýan Esenguly ýok. etrege bir Esenguly etrege bir görüňow suwam ýok hiç zadam ýogow o taýda bagam ýok daže bara tozap ýatan çölow daňdan sagat dörtde barsaň ýalyn öwüsýärow göz öňüňe getirow nädip o taý gowy ýaşaýaw dokmädow. Ýaşaýyş ýok o taýda baryp Bekdaşam ýaşap şo bir gör bolyn. şo taýda bir gün. Bekdaşam şo zat bolyn ýöne kän onýalak Aşgabada baryp işlänoklarda. Nädip gününi görýärler-aý onsoň o taý? Ýaňky Etrek o taýlar nädip gününi görýär? Mal-gara saklaýarmy? Ýa suwam-a ýok diýýäň. Hä olar şonda onda munda işleýärler şol gaz neme nebitde zatda işleýänleri bar 15 günlük gidip 15 günlük boş işleýänleri bar şonda şolaryň aýlyklaryna i enwalitni pullary bar a köpüsi enwalitna çykýarlarla o 60 million 50 million berip bar sag adamlar hem enwalitna çykýar adam şoň hasabyna ýaşaýarlar ýurduň bar a 60 prosent enwalit şu wagt edil statistika hasabat alyp göräý lýuboý ýerinden. Men sto prosent garantiýa berip biljek 60 prosent enwalitdygyny. Sepa abi hoş geldiňiz gözüňiz aýdyn kawuşdyňyz sonunda Allah kawuşdurdy nihaýet maksadymyza ýetdik. Inşallah beni de kavuşturur. Vallahi inşallah bak Sefa Bey burada şimdi Laşin abla var. E, kocası Türkiye'de, kendisi Türkmenistan'da. Kavuşamıyor. Sorunlar bitmiyor bizde. Sorma. Hani Sefa Bey'i alayın bir mut. Sefa Bey gelin. E, biriňiz düşäýiň var-a gürlemeýänler. Men çykaýaryn. Ýagşy sag-aman turuň. Laçyn abla gitmeseýdiň Allaha sen ýa emanet sen. boluň. Bolýa bolýa. Selamünaleyküm, hayırlı yayınlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Talip Aga, Nuri abi. Nasılsınız? İyi misiniz abi? Ne var ne yok? İyiyiz Allah'a şükür. Nuri abi çok sağ ol, Allah razı olsun. Biz Maşallah. kavuştuk, Biz de gerisi sevindik. kavuşamayanların derdine yani. İnşallah herkes kavuşur. İnşallah inşallah. Vallahi herkes Aleykümselam. gözü yaşlı. Sizin kavuşmanızı, videonuzu izlemiş. Yorumlarda herkes yazdı yani duygulandım. Ben e, ağlayarak e, izledim diye Evet, yazanlar. gel kızım gel. Evet Herkes Allah sevindi. razı olsun. Geçen de katılmıştım teşekkür etmek için. Siz yoktunuz. Ee, Ha. Talip abiye, size de Nuri abi Allah razı olsun. Çok teşekkür ederiz. Yani iyi dilekler edenler için. Dua edenler için, yardımcı olanlar herkes herkese çok teşekkür ediyor, ediyoruz. Allah razı olsun. Allah ne muradınız varsa versin. Diğer arkadaşlara da Allah yardımcıları olsun. İnşallah e, ge- çık- çıkmak isteyenlere herkese yolu yolu açık olur inşallah. Amin. Abla gözün aydın. Sağ olun Allah razı olsun. Vatandaşlar Allah göreşmesem razı çörek ýok. Aynı Göreşmeli sorunları ýana. Basmadylar, Teşekkür öldürmediler. ederiz. Şey değil. Allah razı olsun. Gördüňiz dämi Sizden Allah razı olsun. Size sapak bolsun şul. Gorkmaň o oturup aglaşyp otyrsyňyz gorkup. Aý eýderler, beýderler. Hiç de adam bolanok, öldürenoklaram, atanoklaram. Boldy bu bular. Media söweşinde ýeňdik biz. Şonuň üçin arkaýyn çykyp aýdyberiň watandaşlar. Elhamdülillah çok şükür. Kızımın ismi neydi? Sena. Sena. Sena, Sena nasılsın Sena? İyi misin? İyiyim. Nasıl bu- ka- babana kavuştun mu? Kavuştum. Maşallah. Maşallah. Çok Allah'a teşekkür emanet. ederim. Rica ederiz. Allah razı olsun. Amin. Tamam. Şu an burada Aa, görüyorsun iki adamına teşekkürler söyle. Evet. Teşekkür Evet ederim. söyle. Yani. Hem ısrar etme o. Biz sevap vatandaşlar. Herkese Bizde bir şey yok. teşekkür ederiz. Bizde bir şey yok. Eyvallah. Sağ ol herkes. Herkesten Allah razı olsun. Evet. Tamam. İnşallah diğer kavuşamayanlar kavuşur. İnşallah, Başka bir inşallah, sürü inşallah, inşallah. Allah herkese kavuştursun ne diyelim abi. Biz Amin, amin. kavuştuk. Allah herkese Allah razı olsun. Amin amin. Üzerine kurban Sen de olayım. razı olsun. Teşekkür ederim Sena. Amin. Çagajyklaryň doga dile kabul bolýandyr. Ya bu günäsizdir. Eyvallah. Allah. Millet Aynen melek. öyle. Aynen. Biz Çok alkyş alýas. teşekkür ederiz. Sağ ol. Biz alkyş doga dileg alýas halkdan. Ýüzlerçe, müňlerçe adam bize alkyş aýdýar, doga etýär. Günde bize doga etýärler, günde jaň etýärler. Siz bolsa haramzadalar halkyň gargynjyny alýaňyz. Utanyň o, utanyň. Nädip ýaşaýaňyz o sizler? Valla va, vallahi ben bir şey söyleyeyim mi? Şu an kendime mesela 1000 euroluk bir eşya al- alıp sevin, sevineceğimden bak bu şu anki olay daha çok sevindiriyor bizi. Yani biz, biz huzuru parada, makamda, şöhrette aramıyoruz. Bak böyle insanların duasında arıyoruz. Sevincinde ar- arıyoruz. Bunlar sevinince biz de seviniyoruz. Aynen öyle Allah. e, yani sen birine bir, bir yardım edersin Allah sana 10 kere daha fazla yardım eder. Daha güzel şeyler yaşarsın yani. Önemli olan insanlık yani yardımcı olmak, elinden gelen her şeyi yapmak. Bir dua bile yani ne kadar insana iyi geliyor. Yani bence korkmayın, böyle seslenin, şey yapın. Yani aynı durumda olanlar çok var, yazıyorlar bize. Yani seslenin, katılın, konuşun, anlatın. Laçın abla gibi. O Laçın abla da bize yazmıştı. Aynen abi aynen. Teşekkür ederim sağ olasın. Yani Allah razı olsun sizden, hepinizden. Nuri abi bu Temmuz ayı bize çok iyi geldi abi. Allah kavuşamayanlara da nasip etsin. Aynen Te- Temmuz ayında bu arada ben de kavuştum vatandaşlar. Benim de ailem geldi bu Hollanda'ya yanıma Ha geldiler. gözüm Sizin de aydın. gözünüz aydın. Gözün Ne aydın abi. Ogla- oglanlar, oglanlar diňläň ine şul ablanyň i Allah çagajygyň bir daha aýdýan yaşatmasın aýd kimseye. şu Amin. çagajygyň şu ablaň aýdýanlaram mara seret o, hasyl bolýandyr şularam şaýatdyr hiç kim öňünde durup bilmejegine halkyň dogry dämi abla hiç kim halkyň öňünde durup bilenok dogry dämi abla Aynen öyle. Yani Yani Ynanaýyň oglanlar, bir zaman bir hiç şey kim, hiç kim yapamazlar. halkyň öňünde durup bilmeýär, hiç kim. Hemmämiz üýşeliň diýýär, şoň üçin agzy birje bolup, her her yeter ki welaýatdan siz 400, olun. 300 adam üýşse-de ýetik, Aşgabat tutuş aýaga galýar. Şeýle adamlaryň gelenini görse Aşgabat tutuş aýaga galýar. Men Ama sto herkes prosent korkuyor, garantiýa berýän. korkuyor, herkes korkuyor. Bir de e, sizin de daha Ab önce az önce dediğiniz yani hele ki böyle yerde çalışan insanlar hiç yapmazlar çünkü korkarlar. Bazılarının işine abla sen gelmez, para kazanıyorlar bu şekilde, e, rüşvetle şeyle. Ama şey e, Abla sen şaýat bolduňmy şoňa abla şaýat bolduňmy halkyň öňünde durup biljege güýjüň ýokdugyna şaýat bolduňmy abla Türkmenistanda. Oldum oldum ama yani dediğim gibi korkuyorlar başkaları yani herkes aynı değil sonuçta korkuyorlar. Hele ki böyle bir yerde çalışanlar şey yapanlar yani onların bazılarının işine gelmez. Onlar öyle iyi yaşıyorlar şey yapıyorlar keyfi yerinde. Aa, Bazıları korkuyorlar yani. İlla ki çalışanlar da vardır yani istemeyen böyle şey devam etsin. Ya inşallah inşallah bir e, kökten kökten çö- çözüm bulunur İnşallah. çünkü şimdi yarın Lakin ablayı çıkartacağız. Bu sefer bir başka kadın daha çıkacak. İnşallah Diyecek inşallah. benim de Ben kocam var. ailemi de Sonra bir çıkartmak tane daha istiyorum çıkacak. çünkü Yani benim bu ailemi de tutuyorlar. Onları da bırakmıyorlar. Annem Hmm. Aa, bu arada evet 76 sizin anneniz yaşında tutuyor mu kadın tutuyorlar? Rusya'da doğmuş. Yani Hı. e, abim, ablam, yeğenlerim onlar da çıkamıyor. Onlar da çıkmak istiyor. Yıllardır uğraşıyorlar. Ya on, aynı şekilde onlar da her yeri yazdılar ama bir fayda yok. Bana sadece dediler sen kendini şey yaptın. En son bana izin verdiklerinde kendini şey yaptın. Herkes ilk başta dediğin gibi herkes kendi kendisi için hesap verir dedin ya dedi. Abim için konuştu. En büyük abim için. Hmm. Ee, öyle dediği zaman yok dedim ben sonuna kadar e, annem o benim, ailem o, onlar benim. Ben onlar için de sonuna kadar savaşacağım dedim. Yani kendini kurtardın, sesini çıkarma git dedi yani. Ha. Bak bak bak. Evet ya bu bu bu, bu çözüm geçici çözüm arkadaşlar. Yani bu şimdi şimdi Laçin'in e, ablanın çözüm e, probleması var. Son yeni bir yeri var. Ya bunlar İnşallah. Çok var. e, Türkmenistan'da böyle bir problema çok ki çıkamayan insanlar var, bir sürü gelemeyen insanlar var. E, yani dolayısıyla gerçekten artık değişim şart. Mer Sertsa Ay 13 bu ay keremiz kaldım. 13 vatandaşlar. ay, 13 ay. Bir ben Yani bilirim bir de artık Allah. Sertsa Ne çektik. bu keremiz. Da. Bulmaz. Zaten abla sen de video çekip atay da bu nemelere. Hatta bara Talin kanalındaki video şu idinka. Ee, mi görmänler lan burası. Gör gör Talin Atacak kanalında yüzü atacak bile. o. Hı hı. Şimdi YouTube'a da da koysam herkes görsün. Yo adam bak gaýtjak ýurduna islän wagty, hä? Näme üçin haramzadalar pul alýar? Näme üçin biz arkaýyn gidip gelip bilemzok ýurda? Jaň etmeli, pul bermeli, çykmaly. Näme üçin şeýdip telewizora çykyp, arz edip, näçe ýeri jalyp edip ondan çykmalymykak ýurtdan? Lady Boss ýaňy aýtdym-a, näme Hiç edip kim bilýäň diýdim-ä. seredenok. Hawa men şeýtjek diýdim. Ine men hökümediň adyndan gepledim-ä Lady Boss. Näme edip bilýäň, ine men şeýtjek. Pul alyp onsoň çykarjak-da seni, näme edip bilýäň. Pul bermeseň men çykarjak ýaly seni. Her dürli bahana tapjak diýdim-ä Lady Boss. Ine şeýle edýär hökümet. Şeýle edýär. Halk näme edip bilýäň diýýär. Meň pikirimçe Ýok, muny ol bara näme däl-le bilýäňmi, şumat her kim agzyny ýumýa pul berip çykýa. Puly bermeli däl. Men-ä dogrymy aýtsam bir gezegem pul berip göremok şo haramzadalara. Ýöne pul bermeli däl. Näçe adama ýüzüne durup bolýa kimiň alanyny, näçe alanyny arkaýyn gürläp bolýa haramzadalara pul alýanyny. Bermeseň işiň ýöränok. Şo Ony sen edip ýöränok bilýäň, däl. Lady Boss. Ýalňyş pikir şo. Ony Bermeseň ýöränok däl. Laçyn, Laçyn Bermediňle pul men bermän yzyma çykda. gaýtdym. Meni yzyma goýberdi. Ine Arza ony ýazdym, goraşdym, men çykdym ýurt daşyna. Ol pul bermeseň Ana ony sen ýöränok däl. edip bilýäň, Lady Adamlarda Boss. beýnisinde bar şo pikir. Sen berýäň pul, ol berýär pul, ýene biri berýär. Olar öwrenen düşünýäňmi? Pul bermeli däl haramzadalara. Beýle halkyň arkasynda durýan bolsa hökümet näme üçin alýada deport basýa başga ýurtlar basanoga deport ilki ştraf töledýä döretsin şon ýalak şert ýeňillikleri adam ýurdundan Türkmenistana barsam yzyma goýbermez diýip adamlar gaçak galýa näçe adamlar pasportsyz gezip ýör näme üçin şu zatlary eşitýä şunça adam gürleýä şu prezident meselem şu zatlary eşidip pasporty uzaltsa Hytaýda konsulstwolar adamlara raýatlara kömek etse adamlar nalaç şu taýda gidýä her kim öz ýurduna waý boldy etjegimi aldym. Hökümede Aý biz indi giden adamda zyýan gelmez. beremzog-a şumat. Hökümede aslynda hökümet bize jaý bermeli. Meň çagam on bir ýaşynda. O çaga 40 günlük wagty men oçura durdum jaýa. Ýene ýedi ýyldan 18 ýaşaýa. Äre baryp, olam eli çagaly 18 ýaşynda. Ýedi-sekiz ýyldan soň olam oçura durmalymy jaýa? Olar garantiýa berenok saňa haçan jaý berjegini. 20 ýyllap oçura duranlar jaý alyp bilenok. Gör. Ha 20 ýyl oçura duranlar Problema jaý kän, alyp bilenok. Watan. Şo häkimlik barsaň diňlänok. Häkimlik dostawka iýip oturýa. Häkimligiň içindäki adamlaň geýinişini bilýäňmi? Meselem, islendik bir edaraň adamlarynyň geýnişi aýlyk alýan adamyň geýnişi däl. Iň soňky öýmeli, pommahly. Indi men aýalyň näme geýýäniniň bahasyny bilýän, erkeňkini bilmesemem. Elleri dyrnakly, kirpikli bir aýlyk alsaň, Dyrnaga, kirpige günde bir pommah gül ýüpek geýmäne o ýetmeýä aýlyk. Bir gül ýüpegi iň arzan dikdireňde 300 manada dikdirýäň. Özi oň 800 manat. O berýän aýlygym 3000 manat ýog-a. Berýän aýlygy 3000 manat ýok. Köçelerde ýaşadyg-a adam biz köçede ýaşadyk. Kwartirant girjek bolsaň çagaň bar diýip kwartira-da alanoklar. Oteller oteller propiskaň Aşgabat diýip alanok adamlar neme işlemeli ýurt daşyna gelýäň ölüp gelýäň bärdede paswordyň dolsa kömek etsene posolstwo näme edýä posolstwa pul berseň hemme zat edýä. O beýtmelidälä adamlary adam ýalak girip çykarsa şu adamlaň hiçisi galmaýa ýurtda beýdip ýurtdanam adam gelmeýä her kim gidýärem gelýärem. O diňe pul alyp, pul alyp, o gün biri efirde diýýä, et geçirýä, ony geçirýä diýýä. Geçirermi, tamožny puluňy alýa, geçirýä. Haýsy bir ýüküňe pul berjek, haýsy bir eşigiňe pul berjek sen. O beýtmelidälä adamlary. Çagalar gitmäne gorkýa. Çagalar bir pikir edip görsün ýurt Çaga gözünde gorky galan şo ýurtda. Düýşünde görende waý ýüregim ýaryldy tursam düýşüm eken diýýä. Hany Ladibot Ladibos bir munt diňle şu taýda aşakdan ýazypdyrlar milletparazlyk agzalalyk hökümediň halka bolan ýaragydyr agzybir bolalyň halk oýanyň halk diýä. Hakyky şol milletparazlyk Agzalalyk hökümediň halka bolan ýaragy şol başga hiç zat däl biz maryly han marylylar laýk basyň diýip ol neme çykarypdyra ol döwletmi nämemi ol o jaý gurluşyk edýän döwletmi nämemi çykarypdyra iň gowy adamlar nirde maryda maryda diýip iň gowy gyzlar nirde maryda maryda diýip şolar ýalak zatlar bolmaly däl biziň aramyzdalaý ine şular şular bozýa bizi ine şular bozýa region arasynda. Oň ýaly pitneleri birleşjeýin hökümediň adamlary etdirýär ony. Agzybir bolmasyn diýip. Iň gowy adamlar mardan diýip beýlekiler hamana gowy adam däl manyny berdirýäňda gyýtak ýol bilen Ýok emma agzybir boljak adam aýaga galjak adam olar ýalak wideoda hiç zada seretmeýär kösenýän adam bir aýdymdan kän Meselem ine çykyp bilmeýän adam derdine derman tapmaýan adam bir aýdymlyk däl ýa olar bilen sögüşdirip bilmeýär Meselem Indi güni bara şon gowudan indi ýo şo diňle barada. indi seret güni gowudan güni erbet kösenýän adam kän. Näme üçin suda barýaň Kösen. sud diňlänok ýo näme üçin suda barýaň sud diňlänok prokuror o ýaňy diýärä biri prokuratura barmaly Ýok häkimlige be barmaly bardym diýýä ben olaň prokuratura hiç kim hemmesem diňlänok-a. Ynha, seret bir zat aýtjak, şu 450 adam bar. Hany, şular ýaly problemasy, daşary ýurda çykyp bilmeýän gelin-gyzlar bar bolsaňyz, ýene öýlen, Türkiýede ýoldaşy bar, zat bar, nika, aýla jüzdany bolup eliňizde, maşgala birikmek üçin wiza berlip, çykybilmeýänleriňiz bar bolsa, näme üçin jemlenşeňzok? Tapyň şu laçyny, laçyna ýazyşyňda, tapyşyňda, hany, baryň migrasiýa, üýşüň. Näme üçin Ýok, baraňzok? mig neme aýal dogan migrasiýa näme diýip jogap berýär çykjak neme çykman goýbermeýäniniň Biz esasy näme? näme diýýär bilýäňmi? Biz saňa hiç zat edip bilemizok, elimden gelen hiç zat ýok diýýär. Ýo, onýa dille diýmeli däl, hatda näme berýär hatda? Hä, hatda en ýakyn migrasiýadan jogabyny alabilirsin. Ýüz tutabilirsin migrasiýana. O ýüz tutýaň, maňa hatda jogap ber diýmelidä, hatda bir zat aýt. Meselem, olaň hiç hilek hatda Hiç saňa. kim diňlänok-a çykaryp kowýalar. Ýok Oň muňa neme kowmana haky diýýär. ýok. Sen Seret. şo taýda seret milise çagyrýaň. Sen şo taýda barýaň köşge barýaň. Seň ýanyňa ahranankylar gelýär. Polibom sen meseläňi çözäýmeli şolar. Indi men bara hökümet işgäri hökmünde maslahat bereýin Nur aga bir jaman hökümet işgäri hökmünde men maslahat bereýin sen şerraý balaň kelläňe geýäňde eddil bara wideo çekip bara ýüzüň at familiýaňy ähli halka ýaýradaryn düşündiňmi diýip şolar ýalak duhly aýtmaly düşündiňmi neme doganjan Wideo çekip tutuş tiktokda imo druzla druzýa druzýada instagramda ýutubda paýlaşaryn diýmeli. Da täze Telefon girip снаружи başladym. оставляешь, не разрешают туда TikTok. заходить с телефоном. Э, сумки оставляешь на, снаружи и на прием, когда заходишь. Не пускают с телефонами, с сумками, все снаружи оставляешь. Men seň adyňy ýazyp alyp galdym diýmeli. Meň adym, men seň adyňy belledim, at familiýaňy belledim diýmeli-le. Seň at familiýaňy belledim, men aýratyn oturypjyk öýümde oturyp wideo çekerin hem tutuş hemme Ona ýazjam medialarda de, paýlaşaryn ona diýmeli. berjem de, aýnan adyny Ana, soýadyny wo, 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 ona ona berjem de. ýazjam de. Birleşen Nirä Milletler düşünmedim. Guramasyndan ýazjak diýmeli. Bar-a ofisi Aşgabatda BMG-niň ofisi bar-a. Hä. Muňa-da ýaz bar-da. Barsa Haýsy sora döwlete kömek gitjek bolýan Amerikaň posolstwosyna bar. Onuň binasyna bar. Bardym türkler seredip dur ama şeý diýýä biz türkmen migrasiýa ýüz tutýas ondan näme habar gelse jogap berýä jogabyny aýdýas diýýäler boldy. Ýok BMG başga ol BMG. Hä ýok ol. Migrasiýa migrasiýaň şo taýda siz bara aeroporda baranyňyzda migrasiýa gullugy sizi yzyna gaýtaran bolsa Hawa. iň soňunda migrasiýa pasportda yzyna gaýtaran bolsa sizi men Hawa. näçe adama gabat geldim şonda siz şerraý balaňyz kelläňize geýmeli şo taýda näme üçin goýbereňok eger men goýbermeseň hemme dokumentimem düzüw bolsa eger meni goýbermeseň Men hökman bir ýerik arz ederin prokuratura kazyýete Aýtdym, hormatly aýtdym. prezidentimize arz ederin. Ondan soň, ondan soň meniň ähli çykdaýjylarym seniň boýnuňa bolar düşündiňmi diýip. Häzirem seň Seret. at familiýaňy belleýän-de medialarda Maksat saňa kim paýlaşýan indi öwretdi meni bu zatlary? Seret aýtdym maňa aýtda ikinji gün dördünji gün başlygyň priýomyna gir diýýä. Başlyga gidýäň başlyk ýok o taýda hiç. Men özüm öwredýän bu zatlary. Sen öwretýäňmi? Sen nirini gutardyň? Näme Aziz? Öwretse Ýo, bir bolanok. mutjyk dur, ýekeje mut hemmäňi diňledim şu bada çeni. 50 gezegem ýazdym. Maksat sen kim öwretdi saňa bu zatlary? Interesnymy saňa ol? Hawa. Gurbanguly öwretdi ine şu bara şu ine şu. Şul Bilýän öwretdi. dur bir mut Nury, Nury ýekeje mutjyk dursana. Ýo sen sen Aha. meň efirime gelip bara sen sülçi ýaly sorag bermesene ow sen kim ow sen ow. Oho diýýän zatlary o bir Men ýerden sorag okalýan zatlar soragyna bir jogabam mut berip sen bilýän käbir onuň Nur aga. hemme kişide Ýok bar diýýän zat bir ýalanmy mut. näme ýalanmy näme obidnym degýär. Hawa näme Maňamy? bir ýeriňe batdym o diýe öw aýdýan zatlar Hawa. ow. Näme Ýaramaz. Hiç hakyky kimem bolsa hiç ýerine näme basanok. Sen awutýarmy bir zat okap aýtmasaň şu zatlary nirde dogry aýdyp aýdybilýäň? Oňa dogan dogry zat okamak Kanun etmek bilmek gerek däl. jenaýatmy Näme ýa üçin ol Türkmenistanda? adamlar adamlar näme üçin şo zatlara Hiç kimem mejbur däl ol edýärler? normal Kanun graždanmy? esasynda näme üçin çykaranoklar? Wiza berlip durka eliňde dokumentiň bilediň barka nämäň Wizany esasynda biz saklaýarlar? beremizok türk türkler berýär diýýär. Hakykady aýtmak üçin watan Ýok, habarlaryna wiza türk çykan berenok ýaly wiza aňyrdan Dubaý ýa Germaniýa. Eýran berip otyra näme üçin? Näme üçin Eýrana Aziz adam eşitdiňmi? saýlap getirýärler? Ýok, Näme? Eýrana Aziz näme üçin eşitdiňmi maňa kim aýdýanyny? adamlary Halk aýdýar getirenok maňa diýip halk. geçen geçip ýör. Maksat sen Aziz özüň maňa halk öwredýär. Maňa diňleme. halk öwredýär bu zatlary. Aziz gördüňdämi eşitdiňdämi aldyňmy jogabyňy? Ine tutuş halk gürläp oturandyr meň adymdan meni gepledýänem däldirler. Aziz eşitdiňmi maňa sorag berseň halkdan alýaň jogabyňy. Eýwallah. Halkdan alýanmy? Ýo şuma dogan sen nämäň esasynda sorag berýäň sen näme üçin Bar ýöresene adam bolup addyhaý bratan addyhaý. Dymmaly gezek siziňki halk gürlemeli indi. Besdir halky dymdyryp bildiňiz. Indi siz dymyň birazjyk. Ýok ýöne bul aýal doganyňam diýýän dogry şu migrasiýa gezekde galanda. Hiç kim gaty bir arzyňy diňläp seni hiç kim kabul edenok ýöne gaty Aý pasportymy açyp haramzada. seredenok hiç kim pasportymy evlilik cüzdanymı hiç kim açan yok pasportymda iki sany wiza aldym biriniň wagty geçdi alty aý ikinji wizam maýyň birinde aldym şony açyp hiç kim seredenok Aşgabada çenli Aýal gitdim özüm. doganjyklarym, aýal doganjyklarym meniň ýürejiklerim. Evet. Azajyk dogumlyja bolmasaňyz, dogumlyja bolmasaňyz aça Erkek çan bu dogan, wagt. erkek Alyp Aga bileniň saňa bir özüňki, zat alyp aýdaýynmy? On Erkek bir dogan şo ýyldan taýda bäri alyp bileniň daşary ýurtda özüňki şu talyp wagt. özüň asaňda-da bar etmejek bolsa edenok ony. Hawa, Bir daşary metr ýurtda ýüp on bir alyp ýyldan aşa bäri taýda. bolup Sen bäre sen gelensoň diýýäň-ä näme edeli? dogumly bol diýýäň milisede bir gije Köpetdag etrapda oturylýan ýerde iki çagam hersini bir gapdalyma alyp Bir tanşyma jaň edip, şu çagalara iýer ýaly nahar getir diýip getirdik. Şoň içinde iýdiremde-de, saňa hiç kim hiç zat edenok, milisiýa seň ýüzüňe-de seredenok. Seň barmana gapyň ýok, nirä gitmeli? Hä, ondan beter dogumly boljak bolsaň näme etmeli? Köşgüň öňünde oturyp gördük, milisede ýatyp durduk, köçede skameýkada ýatdyk. Mundan beter nädip dogumly bolmaly men şony bilemok. Zato doganjygym senden ýadadylar dämi? Şonça Doganjygym senden ýadadylar Üç, dämi? bir ýyldan bäri hat ugradan ýadadylar. Ha Mendenem wo ýadadylar. wo sen ýadatmalyda özüňden Üç şolar. aý, üç, üç gezek aeroporda gitdim, Sen yzyma özüňden gaýtdym. ýa sen özüňden ýadadyňsoň sen iň soňunda ýekeje özüň haýsy gapydan çykjagyňy bilýäňmi? Bilýän. Ýo, men bul oglana Hiç zadam edip bilenoklar. Hiç zat etmezlermi Hiç. goýaýda. Meselem seret, welaýatdan gelende bir Kanundan çykma. Kanundan çykma hiç zadam edip Kanundan bilenoklar. çykyp çykmaz ýalak. Bir gelneje döwletnama almak üçin Lebapdan gelen kolýaskaly otyr, inwalid kolýaskada sen pikir et. Şol ýönekeý bir miliseden bir zat sorady, ýanyndaky gelenem näme diýdi, Aý owo-da siz diýdi, Taşisan, ýaşisan diýdi, siz diňe pul bermeli-dä diýdi welin, ýaňky milise näme etdi, kap, Kaptiwany çagyryp, gelen poýezdinde yzyna mündür diýip, şol kolýaskalyny göz öňüne getir, siltäp-siltäp ýükläp yzyna ugratdylar. Kim näme edebilýär, inwalid-ä ol. Näçe dogumly bolaý seň dogumlylygyňa zat, o Türkmenistanda kanun ýokmy, ýok kanun. Şony boýnuňa almaly. Ýokmy, ýok kanun. Sen dogumly bir Ýok. metr ýüp Mundan al, ýok. ot, üstüňe benzin guýda, otlasaňam seni hiç kim hiç zat etmeýär. Bar et diýýär. Bar git-de öl diýýär. Lady Boss men wara başda efire gelenimde aýtdym men edenimi etjek halk näme edip bilýäň diýip. Kanun ýok. Men näme men edesim gelenini etjek diýdim-ä men. Hökümetiň adamsy hökmünde men aýtdym. Men aýtdym şony. Näme edip bilýäň halk men edenimi etjek. Hawa o islänimi etjek. Seni islesem daşary ýurda çykarjak, islesem çykarjak gel. Näme edip bilýäň halk diýip aýtdym. Şonda halkyň agzybirleşmegini, agzybirlige çagyryp diýdim şo sözlerlaý. Başga men Maksadym ýok. Agzybirlige çagyrjak bolýan. Eger şo taýda şol enwalidiň arkasynda azajyk bolsa adam duran bolsalar, näme üçin beýtýäň-ow enwalidi diýen bolsa, şo taýda azajyk işgärler çekinýär bilýäňmi? Sanak adam bolup uruşdymam. Ýekeje özüm daže sögüşdimem seň ejeň şunýala kolýaskada bolanda näme edibilýäň diýip. Ondan kelläňe gyňa jora diýip men agzyma gelen zadam diýdim. Olar hiç zat düzedenok düşünýäň bir zady. Olar nämä seredýä? Sen peşehoddan geçmeseň seň puluňy almana seredýä, çilim çekseň çilimiňe seredýä. Aý brawo. Ol bolgusyz zatlara seredýäler pul gelýän ýerine. Şo wagtlar haçan boldy şo wagtlar Lady Boss haçan boldy şo wagtlar? Geçen ýyl şunýaly wagtlar boldy. Indi indi geçen ýyl şunýaly wagtlar bolan bolsa indi oň üstünden bir ýyl geçdi şumat bara sähel men wideo çekjek diýse Nuryp bile Talybyň bilen öňünden çykmaýadyr diýip gorkýalar bilýäňmi şony? Indi gorkýarlar. Ony bileňoga sen. Hawa indi gorkýarlar indi şoň üçin men indi şu doganjygymada şony aýdýan şony aýdýan men efir çekjek. Kamerany açyp ýazan hatlamy görkezip içiňizde hökümetde erkek ba bolsa Gelsin meň şu duran ýerime diýibem çagyrdym men. Ne bir adam jaň edip bildi, ne-de bir adam gelibildi. Prosto ýalan gorkuzdylar. Men ertir sen Çoganlyda jaýlanýaň, ertir sen ölýäň, ertir sen pylan edýäň. Hiç zat edibilmediler. Gelibem bilmediler. Ýöne üç aýdan soň yzarlapdyrlar, derňäpdirler. Gürläbersin, giribersin, haýsy ýurtda bolsa taparys diýip. Nura jaň et diýsene şoň. Nomerini ýazýarlar aşakdan talyp jaň etseň diýip. Bärde bolsaň ses ber. Nesip bolsa adamlar ýagny bir söz bara agzy bire taňry bir. Agzy alany gaňry bir. Şoň üçin agzala bolsak bizi gaňryp iýerler adamlar. Agzybir bolsagam biz hökmany suratda ýeňiş biz bilen bolar. Bu bu Agam halkyň men-ä kynçylygy. ýadamadym menden ýadasalar ýadasynlar. Ýadança Ýok siz pul gitjek. berseňiz puluňyza geçirip bilýärler şu wagt epor diýenleride aýyna 5000 dollar alyp Näme geçirip üçin pul otyrlar. berjek men? Nury aga Näme ýekeje üçin zat pul? aýdaýyn agamjan. Ýurtdan şu wagt bar ene size serediň aşakdan ýazarlar şol aeroportda migrasiýa bolanok diýip bar prezident näme prezidente aýt arzyňy diýip näçe adamy yzyna gaýtarýalar diýä biz daşary ýurda çykmaly däl-ow ýurtdan çykmaýyň haýyş sizden ýurduň içinde galmaly biz-ow. Ýurduň daşynda galanymyzyň peýdasy ýok. Ýurduň içinde galmaly biz. Çykmak wariant däl, çykmak çykalga däl-ow bul-ow. Agam men çykjak Ýurtdan a çykyp gaçmak ýoldaşym ýanyna çykalga däl. gitjek. Ýoldaşyň ýanyna Ýok indi gitmek maksat üçin biz. halky ýurdy düzetmeli ilki. Hökümedi aýyrmaly. Ýok Bu ol hökümet şeýle. hökümet däl-ä bi. Menä meň pikirimçe meň pikirimçe bu sapar Laçynyň men öz analizimi aýtjak. Laçyn saňa bu sapar Türkmenistanyň migrasiýa gullugy kömek etmez. Men saňa aýdaýyn näderden aýdaýyn. Men öz analizim. Umytdan düşme ýöne belki ýalňyşybam biler. Näme diýip etmez diýip çaklaýan. Çünki birinji bilen aýtjagyma Sen birazjyk ýuwaş, sada bir gelne meňzeş. Gaty bir goh, galmagal, sesiňi batly çykaryp goh etjek bir obşi ol bir naturada bolýan zatda. Ýagny gygyryp gohlaşyp dawa edýän aýal maşgalalar bolýandyr bilýäňmi? Onýalak bir genetikaňda ýok bolany üçin biraz şoň üçin şonýalak diýdim. Ikinji bular Zara gyzymyza kömek etdiler. Ine bu taýda Sefa beýiň aýalyna kömek etdiler. Indi şular şo Bize ýüz tutsalar, bize ýüz tutsalar hamana biziň diýenimizi edip çykarýamyşlar ýalak nimänem beresleri gelenoklar bulaň özleri şu elinden gelen nemesini edýäler. Şoň üçin seniň edip biljek zadyň distwitelno Seniň ýoldaşyň daşary edil Sefa beýiňki ýaly Sefa beý bilen habarlaşyň Show TV mi nämemi ýoldaşyňyz görüşmeli bir esasy siziň Türkiýeden biram has dogumly we cesur hereketler etmeli bolýaňyz bilemok seret Birinji Zara gyz çykdy. Ondan öň başga birine kömek etdikmi ýadyma düşenok. Hawa, Enejan diýip biri çykdy, Zara çykdy. Seret Gitdigiçe şimdi kynlaşdyrýarlar ýöne E bularam. düşündim, Seret indi Sefa beýiňki düşündim. has kynrak çykdy. Seňki ondanam kynrak bolar. Sen şoň üçin özüňi uruwiniňi galdyr. Düşündim, düşündim. Çykasyň TikToka gelse. ben şimdi birinji gezek e, ilk, ha, ilk defa giriyorum o yüzden. Canly ýaýyn falan ýok. Dogry aýtýaň sen şol eşiňedem diýip türkde bolsa türküň nemelerine ýaýynlaryna çykyp. Siz her ýerden ýapyşyp ýatmalylaray karoçi hakyňyzy alýançaňyz durmajakdygyňyzy hökümet bilmeli. Ýagny seniň Maksadyňa ýetýänçäň durmajakdygyňy bilmeli. Şolar ýalam Nury birazjyk aga. däl. Durjak gel. Nury aga ine aşakdan ýazýalar seret men şu wagt aýtdymda ýurtdan çykmaň diýip aýdanyma gahary gelýäler sebäbi ýurtdan halk çykmasa olar üçin kyn bolýar ýurtdan halk çykyp azajyk halk azalsa halky dolandyrmak aňsatda gorkuzmak bilýäňmi halk ýurtdan çykmasa daşary ýurtdaky Adamlar biziň raýatlarymyz biziň halkymyz özbek türkmen ermeni kimem bolsa biziň milletimiz biziň raýatlarymyz ýurda girse eý bular hudaý bar eý gorkýalar eý bular eý halkyň ýygnanmagyndan gork 500 adamyň ýygnanmagyndan gorkýalar o talyp aýdýar a dogry aýdýar şular hakyky şu sebäbi bar a meniň o oturan gapdalymdaky oturan işdeşlerim aýdýar o birden talyp bilen Nuryň efirinden bir çykaýmasyn o bular diýip Şulaň bir öňünden çykaýmasyn-ow şulaň wideolary diýýär-ow. Äý siz birje wideo çyksaňyz birdenem bularyň öňünden çykaýsa bilýäňiz-ow tutuş Birleşen Milletler Guramasyna tutuş dünýä ýaýratýar-ow bular-ow wideony. Ony olar Meniň gorkýar sebäbi sähel familiýasynyň çykmagyna gorkýarlar Nury aga dogry dälmi? Hakyky Hawa şol men seret özüm biram şaýat-da muňa. Maksat ýene-de Maksat bir dogry zady aýtýaň men %100 garantiýa berýän seň şu diýýän gorkuly gorkuly meseläň sözleriňe men %100 garantiýa berýän. Sebäbi özüm men gördüm. Adamlar biram ýene bir zat aýtjak. Serediň. Men şu ýola çykmakam 5 ýyl öň menem siz ýalak ýüzümi ýapyp. Owa, ýadyňyza düşýän bolsa içiňizde men başky başdaky wideolaryma serediň odikolon durýardy öňünde, kameraň öňünde. Şatlyk Şehiýew bilen de suwuň gyrasyndaky eden efirimde-de ýüzüňi aç-da bol erkek bolsaň diýip paşyrdap gelip, men ýüzümi açýan-ow diýdim, sen kim-aý diýdim, açýan-ow arkaýyn bol diýdim. Açdymam. Senden gorksam sen ýaly bolaýyn diýdim. Prosto şo wagtlar kimlige garaşýardym. Kimligim gelsin ondan soň açjak diýip ýördüm. Soň kimlik geldem açdymam. To ýest biz şu güne yhlas bilen ýetdik watandaşlar. Biz bizi şo döwürler bize-de ugražat edenem boldy. Eý muny gorkanogumlaý, eý bul öküziň ýüregini iýdimikä, atyň ýüregini iýdimikä, bu agentmika diýenem boldy. Biz şu güne gelýänçäk bir giden problemalardan geçdik. Tak şto size-de aýtjagym indi şu wagt talyba Nuryň öňünden çykmasyn diýip çekiner ýagdaýa gelen bolsak, belli bir mertliklerden, batyrlyklardan geçip gelýäň. Sizem bir zatlara ýetjek bolsaňyz, watandaşlar, öňüňizdäki päsgelçilikler bardyr heriňiziň öňünde, kiçiräk-kiçiräk, şony ýeňmeli bolýaňyz. Gynansagam, gorksaňyzam, eýläk ýatsaňyzam, beýläk ýatsaňyzam, bolmasa-da, ine, biz şu güne gelip bilmeýärdik. Sizem sizem belli bir ýerik gelip bilmeýäňiz adamlar. Şoň üçin Men bir zat diýjekdim. Gorkyňyzy aýyryň. Däliganly boluň birazjyk. Bu watan üçin, halk üçin, geljekki nesil üçin ediljek zatlar bu. Rugsat berseňizem efiri ýapjak oglanlar watandaşlar aýtjak zadyňyz neme bolsa jemleseňiz. Geçen ýylka seredeňinden şumat has özgerişlik gowy-da halkyň garaýşy gaty uly. Abiler size herkese hayırlı geceler. Nuri abi, Talip abi, Maksat, User User herkese hayırlı geceler. Hepinizden Allah razı olsun. Hepiniz tek tek yardımcı oldunuz. Sag boluň Allah'a abi. emanet Nur olun. aga. Nur aga efiriňe e, neme Teşekkür liçkaňa ederiz ýazjak. herkese. Çok yardımcı oldunuz. Hepiniz hakkınızı helal edin. Allah'a emanet olun. Sag boluň. Nur aga Ýapma da efiriňi liçka agam efiriňi ýapma. efiri efiriňi ýapsaňa men gynanaryn Nur aga ýöne liçkaňa ýazjak ertir bolýamy ýa haçan boş bolsaň bir Habarlaşaly bir kritik edeli oturyp men hökümet adamsy Bolýar. bolaýyn İyi senem geceler aktiwist bol teşekkür bir ederiz. kritik edeli oturyp. Bolýar. Nur agam, Teşekkür efir ederiz ýaparsyň Sena. ol howpsuz howpsuzlygyňkylar bara ýatar ýatyrmada dik oturtsana şolary. Agam, Irkilip otursynda. Şu wagt agam dördüň ýary şu aga, wagt dördüň bara ýaryna çenli. Şu wagt Nur aga şu wagt Şu Aý şu wagt Nur aga efir ýapmasaň hemme kişi dik otyraý göz öňüňe getiraý ynanaýagam. Usulenýada otyr efir ýapmasaň. Sen efir ýap ýapsaňam arkaýyn dynç alýarlar. Sen şoňa razymy? E şunça ýo dur şunça gürrüň etdik nuželi o diňläp oturanlaram biziň tarapa geçmedikära ýüreginde azajyk e şu dogram aýdýaraý şula diýen ýeri ýomyka ýüreginiň içinde. Ýok sebäbi dogry aýdýan ýeri ýok se sebäbi olar bar aňyna şeýle bir guýulýar 5 ýyllap Ow dury düşüniň 5 ýyllap biziň aňymyza guýýalar 5 ýyllap biziň aňymyza guýýalar biz haky kak obyçno robot ýaly berlen komandany ýerine ýetirmeli i wsýo başga hiç hili kellämize zat almaly däl düşündiňizmi? Hä olar ýaly tema bar dogry dogry. Hiç hili kellämize hiç hilek zat almaly däl diňe biz berlen komandany ýerine ýetiräýmeli bize başga wariant ýok çykalga ýok bize hiç Aý hili robot ugur ýol dälsiň-a ýok bize. netijede. Netijede robot dälsiň-a how ýagny bir bir Netij çyzykdan çykyp a özüňem hawa. pikir edýänsiň. Nury Maksat. Hawa hawa. Maksat. Hawa. Ine biz özi pikir edýän Maksat. adamlar götüni guýrujagyny ýamyzyna dykýa adam hawa dogruja dogrujasyny boýnuna alýa ine men boýnuma alyp durun ine men Maksat. boýnuma alyp durun men ýaly kän ýene aýdaý agam. Maksat. Aýdaý aýt. Sen waýenny bolup işläpsiň öýdýän. Talyba gelýärler käwagt. Talyp. Abi teşekkür Talyp. ederim iyi yayınlar. Talyp diýip oturýarlar. Artık Laçyn yola genç. çıktım yoldan Laçyn devam. genç. Birje munt Tamam dur Laçyn tamam. genç. Geri çekilmem. Teşekkür Laçyn ederim iyi genç. yayınlar. Kolay Ara, gelsin. a- aramyzda aramyzda aýal gyzlaram bolsun watandaşlar ýany sizede köp Laçyn sag genç boluň gidenok şükürler dämi? bolsun. Maksat. İnşallah. Amin. Diňleýän diňleýän diňleýän. Narkis diňleýän. Maksat, Laçyn genje bir maslahat berjek, ikiňiziň araňyzda bolmaly zat. Sen Laçyn genç bilen bir habarlaş, kyn görmede. Şo maşgala, şo doganymyza sen özüň ýuridisk taýdan, indi öz ugruňdan-da, dogry sen samoswansy bolsaňam, kim bolsaňam, özüň etýäňmi ýa bir başarjaň, ýürekli adwokat ýaly bir öňüne düşüp, ine Lady Boss ýaly Ýalňyş düşünmesin indi türkmençeläňde gönümel aýdaňda şermenderäk bir kanuny bilýän indi ýaňy Nury aýtda Laçyn genç birazajyk passiwrak hereket etýä diýip. Şoň üçin şoň öňünde şoň hakyny talap edip berer ýaly bir adam kömek et Maksat Laçyn doganymyza. Düşündirip bildimmi? Men narkist Hawa. Narkist men özüm men şoň öňünde özüm durjak. Ýöne maňa gelip diýmeseler men özüm gelip saňa şular ýaly kömek gerekmi diýip bilemokda sebäbi olam ters düşünjek ters düşünjek zat etjek. Ters düşünmez. Maňa aýt maňa maňa gelsin men mesele däl men kömek etjek sen şeýt men oň ýollaryny öwret men mesele däl ýollaryny öwredýän. Nuryň üsti bilen nomeriňizi ikiňizem Nura beriň Nuryň üsti bilen Nura ortada notarius ýaly dursun Nury ikiňizi tapyşdyrsyn. Ondan öňünde ýok, hakyky-da. Soň öňüne düşüp. Nury. Tagam liçkasyna ýazýan Nurynyň men, tagam. Nury agaň liçkasyna ýazýan men, Ýok, diýjek bolýan Laçyn doganymyzyň öňüne düşüp, sebäbi köp adam bar-a, ýaňky diýşi ýaly özi kanuny bilmänsoň azajyk çekinýär, gorkýar. Şoň öňünde durup dogumly çykyş edip biler ýaly sen kömek et şo doganymyza. Ana seň edip Biljek ullakan kömegiň şol. Laçyn birazjyk dogumly bolmasaň saňa aňsat Nury, gögermezler ýöne. dogry dämi aýtýan zadym Nury? Hawa, pikirlen Dogry dogry özüňem. dogry. Ýaňky meň diýýänim bolýa, Maslahat al. 50-ýigrimi adam Diňe bolmasa iki-üç sany bolumda diňe çykyp baryp talap edip. Ýok. Diňe ondan näme Lady Bossdanam alyp biler, Maksatdanam Hawa, alyp Lady biler. Bossdan alsyn. Tapawudy ýok, Hawa. ýaňky diýşim ýaly bir çykyp Hakykatdan şermendelik bilen ýaňy diýdä ýaňy maksadyň özi aýdyp otyra balaňy boýnuňa orap barda diýýärä şoňky ýaly şermendelik etmeli ýerinde-de etmeli bolsa etsin bir hakykatdan hakyny talap etsin hakoň oň haky hakykatdan onuň haky Laçyn bular ýaly ýuwaş bolsaň hakyňy alybilmersiň men saňa aýdaýyn sen meniň gör uje görşüme görä bir bir ýuwaş bir maşgaladan sakin olar ýalak bir nemäň ýokda olar ýaly bir ýapyň ýok şoň üçin sen şo tarapyňy ösdürmeli bolýaň birazajyk. Oňa bara Nur aga diňeje şu laçyna öz öz aýal dogany ejesi kim bar bolsa şolar wideo düşüp ýanlaryna baryp internede bu aýal bu gelneje ýala goýsa ana şonda öz hossarlary bilen özi alyp çykmasa öňüne maksat düşendede meselem men düşemdede Sen kim sen nä bäşman dallyňmy diýip ertir seň üstüňden gaýdýa olar. Men Lady olar Boss, arkasynda gizlin duraýyň siz, arkasynda gizlin duruň, itekläň. Maslahat beriň. Hökman Ýok öňüne maslahat çykmak gerek däl ýok oňa. maslahat berip Maslahat bolar berip ýöne küskür diýjek bermeli ony. bolýanym Men aşnamlar ederin ony, men ederin. Aşnamlar şu özli-özünden şunýalak şeýdip özleri gürlemese özi Bendäm bendäme sebäp diýilýär. Bir adam bir adama kömek etse iki bolýaňyz. Ikiňiz heriňiz bir adama kömek etseňiz dört bolýaňyz. Şeýdip köpelmeli bizem. Ýöne men Laçynyňam ýa-da ýene bir ýene beýlekiniňem Nur aga Burmut Laçynyňam ýene beýlekiniňem ýurtdan çykyp gitmegini islämok. Sebäbi olam biziň halkymyz, Aý olam bir ho adam. Laçynyň Ýene maşgalasy bir adam, aňyrda. ýene iki adam. Men oňa Laçynyň düşünýän. maşgalasy türkde. Düşünýän men oňa. Düşünýän. Eger ýok men hiç zada goşuljakkan men gitmegimi isleýän, men maşgalama gowuşmagymy isleýän diýip aýtsa onda kömek ederis. Oňa näme Maksat. ýolunyň skryt ýollarynyň bardygyny men hökman aýdaryn Maksat oňa. şu taýda biziň maksadymyz biziň maksadymyz Laçynyň ýeňmegi. Laçyn ýeňse Laçynda motiwasiýa döreýär. Laçyn ýaly ýene müňlerçe adam ol hökman daşary ýurda gitmek däl Türkmenistanyň öz içindede hakyny alyp bilmän kösenip ýörenler kän şolara motiwasiýa bolsun diýip diýýän men düşünýäňmi? Ondan soň şolar Düşündim, düşündim. ýuwaşjadan ýaňky ýaly hakykatdan şu taýdan peýda tapýanyna göz ýetirip, ine ýaňky doganlarymyzyň gelip Taňryýalkasyn diýip oturyşlary ýaly, Laçyn doganam ertir çykar, Taňryýalkasynyna uly kömek etdiňiz diýse, galan adamlara, halka motiwasiýa bolýar-a. Hawa, ol düşündim Men oňa. aýtjak bolýan zadym bar, müň takallan bir hereket diýjek bolýan. Bolýa watandaşlar, menem ýuwaşlykdan efir ýapaýyn. Laçyn sen düşündiň karoç aýdyljak bolýany. Biz psihologiýa boýunça hereket Ýapmaý agam edýäs. efiri. Psihologiýada şony trebut edýär. Ýapmaý diýýäň aga oglanlar, ýagny biz ertir däl birigüne çenli gürleşip otursagam gürleşmekdenem zyýada iş hereket arka Maksat tarapda sen açaý biz gireli reska seňkä. Men podpisçigim ýetenoga men açjak ony. Meni gollanoklara hiç kim meni. Sen aç dogan biz girýäs reska. Nur dynjyny alsyn. Äý ýig Podpisatda ediň şu maksady. Menem göreýin. Ýigrenýäler-a meni o serýozny. Beýleki Nol bolup durandyr seret ýigrenýäler-a meni o. Bolýa boram han sag. Sen açaýyn açyp bolsa. Lady Boss aç häzir dogan seňkä girýäs reska. Boldy boldy. Bolýa. Lady Boss'yň näçe adamsy bar? Munda mende dada beýlekinde Lady Boss'da kän ho. Beýlekiňde açýaňmy? Hä. Beýlekiňde aç. Beýlekiňde aç. Beýlekisi Nirden açjaň Nuraý? Diňläň, beýlekiňi maňa ugrat. Ýutuba goý ony ýöne şuny. Şul efiri ýutuba goý onuň Nura. Bolýa goýjak. Nura häzir saňa telegramdan aýlajakdyryn. Bolýa seret Lady Boss, beýlekiňden aç, menem şu akkaunt bilen baraýynda myhman bolaýyn watandaşlar, onsoň meň myhman bolup oturan ýerimden görersiňiz, eger oň akkaundyny bilmeýän bolsaňyz. Wot, wot, malades. Biziň oturan ýerimizden görersiňiz dänim gelersiňiz. Bolýa. Boldy häzir açaýyn. Bolýa dawaý janyňyz sag Nura bolsun gelneje watandaşlar rugsat berenok şoň üçin Lady Bosslara myhmançylyga gitýäs. Eý gije bir bolup barýara watandaş. Nura häzir aýlajak saňa. Bolýa. Bolýa sag aman otur. Dawaý. Sag boluň janyňyz sag bolsun watandaşlar saglykda görşeliň. Sag boluň janyňyz sag bolsun. Mhm.